Esselamu Aleyküm vatandaşlar. Olmaya delanız. Gidecek şey. Men bir dostlarıma uğradayın. Son ağam bana gelen ok diyorlar. Men video paylaşan. Efiri paylaşan. Men hem cündür kayırlen açıkan bolsa gelen ok. Men hayran galen şoňa. Nem üçün şeyle oluyor kaşo. Olmasın näli görüş. Tuğuluma. Accountlan atlarım tuğuluminni. Birinin adı görüş. Birinin adı Haramlı. Birinin adı arkada. Siyaset. Ova. Niklen adam. O hele bir video gördünüz mü yani? Ne dayıktırıyor? Ne mani? Pek hayar oynaptır bir Amerikan ulular. Kuday taklasın o. Gözümün anmadım o palaten söylen. Şu yalagaç olup para. Gördünüz mü şunu? Oğlum 7'ye de kaçıp yap ya o palaten söylen var ha. Kuday taklasın. Nira var ya o bizim nememiz. Hayran kaldım be. Ödem Türk masanın içinde. Eklenç etmek için balak sıpırmalan mol yani kenarında hangarda. Yağda iş olur ya kıyın demek. Telpek koydum diyer ha. Telpek koydum. Ağam sana diyerler ha. Mergen ul yüzün soğun var ya rav diye. Hava. Yüzün soğunum var ya. Sonra moda adından aylanayın diye. Ay yaşayın. O pistolet diye çıkan ver diye mertlik kalmat diye o internet çıkan ver namus kalmat diysen ol yani son uğursan ol ya. Gördüm yalan aç. Ne mesajlar yapıyorlar. Kazanç olmazsan diye. Görmedim silkasını oklap koyayım kıyın görmesek diye. Şu hatamın nimetinde paylaştım ha. Neymiş şoň adı? İstoryasında. Balak öňem sıpya ýöne TikTok'a çıkan okdy diye. Balak öňem sıpya ýöne TikTok'a çıkan okdy diye. Indi TikTok'a çıkıp baş ol var ha. Konkretni yalanaç yaptıraşan yani yalanaç diýende vatandaşlar. Tursuwam ýok o. Öyle mullo kana olan o bilem okulun 30 yaş 40 vardır oğlun var ha. Türk masanın iş yerleri bir lider laf görmekde başka da atlara da seyredin o. Gülüyerek atıda vatanımızda da balak çıkarmalı oldular o yağda yaman kıynaşıptır var ha. Yağda katı kıynaşıptır. O televizyonda ösyas güllüyas yalnız olayım başka da atlar güllüyen yalla bilem okulun. Balak aşağı bollu eymen şu aç kim giymeleyeceğin o komentarı kaydına şu bunlara. Ya. Yani diye aşağı bollutumda o ödem yanına biri var kömekçi diye. Kaptanına gülüp eplep yıkılıp yatıyor o geplem. Ay kutaycan. Ay gülmölü de vurvalı gülmölü mü ağlamalı mı yani? Nur sana soğuk görürsün ya hakkını halal ettin bu mu diye. Neden taptağın haybolar yaptık kırları? Soğuk görürsün ya diye hakkını halal ettim halal bas para tok terem soğuk. Salam o yapak olmaya derler. Bas hakkım halal olsun. İçinde kim kalmasın. TikTok'ta olalım.
500 sana vardır sevip yani. Senin 500 barıncı olacak keninde näme o. Bas halal olsun. Tir uçaska oylor pek hayar şetti. Ay vatandaşlar. Ay dünya pulunu verseler yetmerin oğullar yal hareket diye. Uragan gelenne onam kırışatı gidiptir diye. Uragan gelenne kırışatı gidiptir onkom diye. Ay bol ya. Ova. Mobilyacı. Ova. Soğudun ana için rahatladı mı? Like basaring da onlar köprak adam lo şefir go Hudaya şükür sen go Hudaya şükür menem go. Olacak. Neme diyecekler? O. Neme gördüm? TikTok'ta. Kurban olayı. Nira varttıray Rusya'nın bir yerine. Barptır. Şu haber niye day? Yani neme de çıkıp da olayım. Yok bunlar yok. Aynı ondan çıksa neme dayanmadan. Ol kurban oluyor. Karşılaştıkları heniden prezident yallıyor. Heniden yo alma neme azamçık açık koyuyor. Ruhu dalla onundan. Ruhu dalla ne? Hakkın halal etti onundan siparişleri etti. Türkmenistan'ın içinden olmana söv deyip yara organ işyerleri da min karşıma protif gidip tutuş kanalım yapıp Türkmenistan'ın televizyonisi, radyo televizyon komitesi, milli hopsuzluğu, politsiyası bile görüşüyorlar da bana. Şu patpisatsa olmasın, mon videosunu görmesin, görsen adam sevip bir adam rahat deyip olur, ettir otur. Şu günümüz halat edip bilen olsanız var ya, vatandaşlar sevmeğinde de razı veriyor yani. Sevmeğin onun için de yani o. Öz günümüz halat edin, bilen yani Türk'ün, halkın bir başı cem olup, bir iş etmeyene ayağa kalan vakti, sizin nerede duracağınızı bilen. Hayır tarafta duracağınızı bilen. Yani hazır olur ecide ganima bilen ha. Şoň üçin olardan her dada garaşyp bolýar we olaryň ýanyna söwün kişi bolun, adeden kişi bolun. Çünki ýeken çaňa çykmaýar daha. Men size häzir ýekelikde awa sizi çağıran wagty gidiş, görüş diýsen o bolmaýar da. Oňa düşünýän. Men özüm ýekelikde kämem gidişdim, görüşdim, ol başga tema. Özüm görüşdim ben. Ýeke kabinete girwem gördüm, beýgerşiwem gördüm, diýişiwem gördüm ýöne. Sizlere hani men mertlik görkezýän, sizem görkezin diýip neme çekradym ýok taray. Конечно, şonda da mertlik görkezip bilýäniňiz ol başga ojo aýratyn hormat ýöne. Söwüňizde sizi at puskal edýän bolsalar, söwüňiz ýany ýok, näme ony bolmanam cibillere gep düşünürilmeýäniz bar. Olar cibil men size aýdyn. Ýakyn wagtda netip bolsa görýän bolun. Şu cibillerem şu sapak almandır. Şu yakın wagtda suutnamasy bilen ýurdun içinden suutnamasy bilen sesleri bilen zapisleri bilen ýurdun içinden bolýan edenetdiriň ýene birini görkezjek watandaşlar, ýene birini. Olukman men soňun syna otur näme diýerler hani göreli, hani näme diýerler ka, näme bolýar ka diýip. Syna otur ýöne bilýänler öýdändir belki. Ay şuna şu nuru soňky döwür şonu ýydan akkolyn daway şonu kösäliň diýip çyk şu atjak. Azajykdan şey dip dişläp oturlar men bilýän ony. Ýöne ýakyn wagtda edişime teretdi. O. Ona hilsen ýurdun prezidenti bolýan ay, ona hilsen ýurdun başçysyny bolýan ay. Öz wezipeli çynowniklaryň edenetdiliklerini bilmeýän bolsaň, görmeýän bolsaň, sen onu kontrol göwa sen näçin ýurdun başçysyny bolýan? Näçin diktaturany gurýan? O. Bir de var Türkmenlere var men size aýdym başkanlyk sistematy bolmaýar o bide. Biziň Türkmenlere başkanlyk sistema ýani prezident sistemi bolan o bide. Bütün wlaslar bir adama bermek absolut ýalňyş watandaşlar.
Esasen bizim ýaly Türkü döwletlere diýen, Nitoko Türkmenistana, Türkü döwletleriň hiç ne de bolan oşo. Derrew diktatura bolşy oturýarlar bara. Bizim respublikalara hökmani suratda parlament respublika bolmaly. Bolmasa bara derrew honnon berse bolýar bido. İkun efire çıkıp tan alanmadan derrew ütköýäs. İkun efire çıkıp tan alsak ya bir iş edip tan alsak injik götüren Türkmenlerde ýaman gowy söz bar o. İnjik götürmelýär. Bizim köpüýümizin injigimizi götüren o watanaşlar hakykatdan. Yani bir yokorak wezipede edarada işletegem injik götüren o. Ay bir gariplikden çıkıp birden baýatagam injik götüren o. Hakykatdan götüren o. Parlament gerek o bize var. Yurdun içinde yurt dolanlar sistemasyna balans bolmaly o hökmani suratda. Esasen men öz yurdum üçin aýdýan bize hökman bolmaly şo. Bir adama wezipen ähli nemeler berilmeliler. Kim bolsa bolaýsyn şu agdy bilen guş tutaýsyn. Men şoňa şu 43 ýaşymda göz ýetirdim. Türkmenistana hiç haşanam bir adamynyň tutuş wezipeni eýle oturmagy ýalňyş. Balans hökman bolmaly. Aslına teresen Ýewropalaryň perişte däl o. Ýöne şularda şu balans bolan soň şu näme geçenler ütkä bilen ok. Şu balans saklaýarlar şular. Ay men prezident o ya ay men halk maslahatynyň başlygy o diýip özüni başga hile alyp bar bilen ok şoň üçin. Bize hökman gerek balans. Bize balans yok. Türkiye gelmek bile injik götüren ok diye. Türkmenistanyň içinden efir açandan kam götüren ok gördük. Ay bir ansa deklenç bolýandyr da. Valla ondan şu TikTok açıp şuna çenni men gazanjadyk görem okdum da dünkü efirimde bir-iki çırak yol var tokladı. Kim oklaryny bilemok. Bir oklady o. Sadece olay kime oklaryny bolsa var. Onu insermandan kim oklaryny. $24 barada bolupdyr. Erkekçe şonu allym da wara şu TikTok'umdan allym PayPal hasabyma geçirdim şonu. Birinci sapar TikTok'da näçe ýylyň dowamında 3 ýylyň dowamında sagatlap oturup birinci sapar TikTok'dan gelen şu bir sanak sowut nemesini allym da PayPal'ıma geçirdim. Şonum hedel edip sowjokdy. Hedel edip iýje o watandaşlar men size aýdaýyn. O soňky döwürler bir sagat diýip atşan efir bolyn wara. Bir sagat diýip atşan bolyn. Näçe 6 sagat, 7 sagat bolup gidýär o efirler. Gözüňize getirip biriniň bir günlük mesaýy ol. 6-7 sagat efir gidýär. O 8 sagatdan bir günlük bir ýerde işlet. Onu 8 sagat häzir men şu taýda işlesem, nerden teresen 90-100 euro pul gazanýan şu taýda da. 8 saat. $24,000 bolýan eken. Onum hedil edip PayPal hasabymy çatdym da PayPal hasabyma da zyňdym. Iýjek şonam bara. Gidip bara marojnojuk aljak, o dönerjik iýjek güni iýjek şo pul bara şu sapar. Türkmenistan hökümetem içi ýan aý bara. O bizi balak çıkarmamızda da gop kaplançyk ýolborçyk oklaýarlar. Aslına teresen şu lefire etme, şu lefire edin vatandaşlar, değerler edin. Sana hükümeti var ha, hükümeti değerler edin vatandaşlar. Değerler hep anar ucuna geçerler ödlerim. Ova. Görýän mine her temalar, go tema geliverse aşaktan var ha, sevip başlaýandyrlar. Sevýänler o vatandaşlar, hiç sal oturmaň o 3-4 sal moderatörüm bolyn. Meydana çıkıp granjyraňa berip çykýar. O bolýa etmeň on ýaly. Näme diýjek? Ýa-ni şo video gawat geldi. Gurbanuly Berdimuhammedowyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanulynyň nämägideni gördüm. Tatarstan Respublikasyndan näme mawtumulyň öňünde näme edilýän prezident garşylanýaly diýipdirler. Edil prezident garşylanýaly diýipdir. Bir daha aýtsa Türkmenistanyň içinde hökümet işgärleri. Şu Gurbanulyň soňa minni geljek halk maslahatynyň başy kim bolaýsyn? Ali Weli Murat Ataş o
durdy tapar diyor. Kim bol aytın? Şonam edir şu prezident gel garşylaňa onnik tapar bolýarmy? Gurban bolun üçin näl? Innik halk maslahatynyň başçygym kim bolsa, halk maslahatynyň başçygy gördük. Bular ýaly başçyk görmedik aýbara. Hemme zadyň arasynda, hemme zadyň arasynda. Mine hayran olara. Вообще de prezident kim ay elementarny soraw bermeli hökümet nemelerine. Yaranlaryna diýenine. Yallakalarına diýeň, ýal-ýalsyna diýeň. Prezident kim o biziň ýurdumyzda? Vatandaşlar, вообще iň elementarny soraw olaýşy. Bir ýurdun prezidenti belli däl. Başga ýurdunkylar belli, Türkmenistanyň prezidenti kim belli däl. O iki kelleli prezident bolmaýar vatandaşlar. Ya odur ya budur wara. Men düşünemek. O eýlekem baran ýerine prezident ýaly garşylanýar. Ol daşar ýurtlarda prezidentliň duşuny da o gatnaşyp gör. Bir gün gitse ol Joker prezidentimiz gatnaşýar pastaýan. Joker prezidentimiz. Men diýene Serdar Berdimuhammedow prezident, Gurban Uly Joker prezident. Äti ýaşdaky prezident. Ham bolar bir iki tane kowuşun bolar. Birini pastaýana geýip bermersiň, soň eýlekini geýersiň. Şon ýaly. Bar bu kowuşda gidaýsan ay bugun diýen ýaly. Olam kowuş ýöne bugun gel bu kowuşa gideýin ay diýen ýaly bir hili Joker prezidentimiz. O nähili bolýar aýo? Prezidentden ýygyna prezident barmalyra. Halk maslahatynyň prezident ýaly garşylap, öňüne ansambl goýup, öňüne tans etdirip, ondan iňärkisi dünkü Mustafa Ceceli bilen Mustafa Sandalyň konserdi. Türkmenistanyň prezidenti dälki sen näme üçin seni garşylaýar, seni dowlanyň gutlap berýärler wapşe? Sen biz abiýazynmy sen dowlanyň gutlamana? Her sene $100,000 berip iki sanak tanymal zywizdan çağırıp olar da bir akyl ýokken olar ne düşündik? Jennifer Lopez Gurban Ulynyň öňkü sapar dowlanyna gelenne ýadyma şonok şu bir sapar gelle 2018-de gellimi 17-de gellimi. Şondan soň ötünç soramaly boldy. Why men bilemokdum. O ýurdun olar ýalakdygyny, bular ýalakdygyny bilemokdum diýip menejeri açyklama etmeli boldy dünýä. Mustafa Sandal bilen Cecel bilýänler öýdýän şolaň diktatordygyny, adam hukuklaryny bozýanlygyny, onsony bilýänler öýdýänmi? Şu arada da bir gitke video çekecek. Bunun boyurun belki onu Mustafa Cecel bilen Mustafa Sandalyň Gurban Ulynyň dowlanyna gelmegi. Şular ýaly adam hukuklaryny bozýan biriniň diktatoryň dowlanyny gutlap nemetmegini men ýadygaryp video çekecek hökmany uratdy. Ýödüm türk dilinde netip bolsa. Birak belki Türk menejerleri ol bol TikTok'ta öňünden çykar danym eşiterler. Mustafa Sandalam şol, Ceceltem şol ýöne. Näde prezident dälsen halk maslahatynyň başlygy sen. Şonuň biram şu soraw bada. Şu akyl kim berýär karay? Öňden gelip oturan bir propaganda wada. Arkadaly Serdar, öňe arkadagymyz diýädiler. Öňe arkadagymyz diýädiler. Berýär. Arkadaly nälik söýýärdir. Hajar kadaly Serdarymyz diýip şu wagtky diýilýän nime bar, opşy şu wagtky diýilýän açan kime urajak? Yani bir hili ni hormatly Serdarymyz diýjek bolýan arkadaly seni gara geçdiň beýlek geçdiň senin ditäden. Bu nemäň içinde bile ýatlanar ýaly etmeli kime urajak şoňa? Hala orada da Gurban Ulylar gowy diýip dur. Aýyo götünde gaýraty bolsa gelsin ýöne bara. men geçenki yani ma'wal sal ýokary. Galkynışda geçenki sapar men bir daha üns berdim. Geçenki efirden üns berdim. Gelýärler dänim spesial gülýärler. Sert bir öz aramyzda da ad düşü gurunlar edip bilýär. Şu her kim özüniň bilýän zatlaryny aýdyşdyryp, bu efir edip bilýär bolun gelip manipulasiýa edýärler biriň efiri bilýärmi? Sorawmyza da jogap beren oklar soň bir ýerleşdirmiz moderatorym amma olam öz pikirlerini aýtdylar. Şular ýalak diýdi, sen diýdi, özüňi diýdi, gaterbet.
şolun manipulasiýasyna gidýän diýdi. Aha, Toys Nurada öyle. efiri diýdi, provokasiýa diýerler-de diýdi, sen aýtjaklardyň aýtdyrdan oklar diýdi. Şoň üçin diýdi, goý diýdi ýüzüni açyp çykyş etsinler diýdi. Özleri diýdi. Men ona şowat aýtdym ha, gelip temany bozmaň diýdim. Temany ýütgetmäne çalışýarlar. Ýön değiştirjek bolýarlar. Onda da aýtdym men iPhone näme trend ýoluň atsaty bar ha. Olam olara Karasat hoş geldin. Karasat alsana yukarıya. Murmut ben Nurada geçen hoş ay geldin. haberler. ol farşy harasada. Nurgeder hoş geldiňiz. Merhaba. Başta kim onun o serseni ara men bilene menen saň önceden saňa geplemek birinjidenim men ýurtdan şikayet edemek şikayet etjek bolsaňyz ýurtdaşyna çykmaň da ýurdun içinde. Gün ayrı bular ýalyjyňyz keýni. Yo. Gün Evet, spesik sen aýro. Nurgeder ýurdun içinde şikayet edebilýärmi? Özüň. Men şikayatim bolsa şikayet etdiýenem diňledýänem näme şey Bilejyňyz keýni şikayet bolmaýar. Diňe Yo, berip mayda gayrat bile gelişmeýär. Adam her-herde öz hukugyny gorap bilýär. Biz dogry düzgün çykmany bilmeýäňizde de ýurdu ýamanlaýaňyzlar. Yok, Sen yukarıdakiler Bir sözlemde de bir giden ýalňyş çykýar da şu wagtda. Bir sözlemde men doğanım ýurdu ýamanlaýan ýok, hökümeti ýamanlaýan we berdi. Ýurdu hiç ýamanlaýan ýok, hökümeti ýamanlaýan. Sen ondan amma wara dogry düzgün kanunumuzy ulanyp bilmen, özümiziň arzymyzy ýetirip bilmän üçin günäkär bolar. Kayı kup gören ha bula yana. Näme? Ya azda mayda gayrat ýene sözüň çykarmar bolýar. Men hiç kime de erwet söýmek. Men şo taýda işledimim, ýaşadymam. Tabii dogry o taýda bir zadym ýetmäj, amma şikayet edip gelem, amma şikayet edersen sen arzyňy dinlejegen bar, başga zat etjegen bar. Ýöne hökümet her kim bar öz arkasyndan öz wezipesine dayanan üçin böyle bolýar. Aslında şo zady bilýän bar, bilmeýän bar. Ardyny dinlejek bamy dowur. Donam disti içine Türkmenistan'da bir ýerik bardan ardyny dinlejek bamy. Bir gezekde dinlenen ok. O ýokary gitýänçe sen onu azap görüp ýetýän. Bir gezekde Yok, gitýänçe dowul boljak dat bolsa näme meselen biriniň hassa maşgalaty bar, derro ýurt dışyna çykmaly bir ay içinde. Yok, korkwaryança 5 ay gerek. Adam öllü gitdi de. Onun näme peýdaty bar? Tabii ki o suçumda bolup görmedi ýöne bilemok. Ama yo, suçu sen ne däl ýöne şu wagt dewap daşy vilayatdan o taraplarına git. Mardan Tawtawadan koşup taraplarına git. Näçe hasla adamlar bar. Meselem Kerki, Dostluk däne taraplarına gidýän maňa gatykän adam ýa-da. Galkynyş agam men daşar ýurda çykaray. Beren pulun çıkaran pulun 2 hissesini verecek. Men ne öz sağlığıma seredi bilen, ne ecem kalkamazsa olara seredi bilen ip ýadýarlar. Ne olong sen ne eldan verecek? Men bir gezek hökümete gidip ard ederim bolmasa. Maýa her jogap berýär. Belli bir ýere çen ýani. Belli bir ýere çen güýjüň ýetende tam mejbur hökümete tarap garşy gitmeli bolar. Hökümete garşy gel, hökümetin diýen daşlarına garşy bir. Ecin ärim alındy. Ya ecin äri bilen gezdim. Dilime baksana bolýan. Bak şoňa samsyk. Teret men näme diýip hasaplaýan. Şu pikirini aýdan üçin söwüşýän bolsak, şahsyna mertebesine ýetýän bolsak, bara distrikçinde ejidleýänligimiz görkezýär. Olaram şeýle, birem şeýle. İki tarap üçin hem şeýle. Ýöne doğruları ýöne boýun almazlygyňyz. Dur bir minut. Onu her gelenen şey dinle oturacak mı onu? Onu ne emetse onu? Yo, ömür geçip var ya, o bular dinle. Ömür geçip var ya. Bilýän derde, ömrüm geçip var ya. Biz agzy birlik bilen galmalyn ha men Öçüden o bir saniye o bular ýetjeňi näme çykyp ýatyr o bular. Bolýar ha ona 28-nji ýylyň 29-nji ýylyň Gurban ulyň dowulanyny Agzylyk bilen öz hakkynda talep etmeli baralyn aýyrda blog et bolýan gowda şolo dinlemeler obrata. Yo oňa özi gitdi tagam, özi gitdi ýöne. Dowlanyň ninja dat boldy. Nurdiňle. Yo näde ora Tacikistan bir dost olancan etdi. Dedi şuna galkyn suura dülýän maýaşkawada pul kyn ölmesen uratdyryp berýär $50 diýdi. Bolýa uradyn dostum dedim, uratdym. Aňarda pul berýän olancan edi. Bu ýaşlygyňda olanyň şähere girbilem, gaýrat şoňa aýtmaryna berbiljek. Alo. Hani şu maýa, aşakda durýan maýa. Hani diýär 29-njy nimede diýär dowlanyň belletjek geldiň diýär. Dost mazar aýdy ber. Alo. Bir şey de efirde. Korkujundan şäher ýapyp goýup durar o.
Ya. Yaşa gel. Nara oynaydı yanarak gelin. Türk'ü olin. Men ne sen yerim berjek diye kime bilir diye de görýän mi? Selamun Ola aleyküm. yankı ýaly gelýän Wa bar aleykümselam, yankı hoş gurlak geldiniz. giden. Yankı Hoş gurlak giden aleyküm gansy selam. bar ha. Şoň bilen Doğru bir dedi. tepde şol. Ajdar doğray diýalay bar. Ajdarynky doğray şuma daýdyl doğruly. Yo ýöne gelýär gurlak gidýär çykyp gidýär bolýar askermen. Gellimi şöyle gurladım çıkar edeceğim Awa, fikeyni vapça görmesin. Zar olsun dokunun fikeyler. Awa, Yani boş şimdi değil. Allah aralarına pikirini aydıp belki arada galyalar ha hükmet mi o Kalkınışsan bol dinle kalkınış dinletine bırak dinle kalkınış. Düzülürçü vakt bollo ne haçana çeni beytçagay ömürü geçip bar ya düzülmez bolsun şo gelen gerek gel o. Uje ne çil ve şey gelýän o dinle siktir edin o bollu всё. Kançyta bugün ayıp. Bolu joşy kararlara almaly aslında biz. Bolu bir hili strogoy, bir hili bolu has. Yo ya ne doğru mu o da Radikal kararlar Diýen de Ajdar. Aňyrda diýe arz şikaýetiň dinleýän ba diýe ýankyda yan arz şikaýetiň diýen bolsa dogunyň fikirin aňyrda dinlesin de arz şikaýet dinleýän ba mat. Ya dinleyen badiyim odur dinleyenler yani yok kork ketýän çaň wagtal ýa diýär. Diýen Wagt alyp dogunyň fikirin Ajdar aýtmadym onu 3 ay 5 ay 10 ay adam ölen soň nahy dinleýän näme gerek? Bolca iş bolandan soň görjön Ondan soň mezar ýatan boş söýüşnä dinleýän näme manysy bar? Bir zat aýtjak o da kiyo. Seret her wagt täze zatlar gele görýän täze. Olar gidýär din jalýak başgalara getirýärler. Ejem fikrim biz ýalakyn oýnap otyra gelip. Diýerler fikir diýip çykaryp goýber o göni. Yo aslında gidin açmasa dinlemelem diýär o bir şu hökümet ýaranlary bar ha. Men şu şefaatçylaryny gördüm önni. Diýär bilen ejem Nura yüz açamıyor. Yo adama gezek versene o. Demesen arkasında hökümet dura ha. Hökümet dura ulan. Nämeden gorpýar ki gelýüdi bilen gelip aýtsyna. Tron hasaplar gerek gäle biz o. Yankı gurlayan kime adama gerek berdiýän? Ben gurladım men. Kime diýen onu? Ortada bir nokot. Ha siktirde garaşlar o oçur. Ben siktirde garaşay haram telefon. Ejeng agzyna sikeyniň nokot. Ejeng kunti bir normal bir haram. Sos noktayı bana biraz karışta oçur. Karışta nokot. Adama gezek veren ağa ejeng sikeyniň. Bu pire gelen prosto söýülýän normal bolar şaşuly. Bok ýene normal siktirler ağa bir agzyň düzüp açlar. Ay bay ejeng kantemini bolýan var da o. Ne pire gelen normal bolar salamlaşam. Çıkarıp gördüm la yok o. Ey nokot koyup gelipdir o. Ejeng at. Bu harpam ýalmana gaýrat ýa. Harpam oýulmaýandyr o. Nokot bilen Neme o? Adam ýaly öğrendiýän bolýarda adam ýaly ýaşamany öğrendiýsene şoňa Nury. Adam ýaly. Ya kod adı nokotdur. Yol belli ho aňardan uradylýar. Provokatorlar. Max alar mısın diýä on. Bilen öýdün görürsin. Max gel. Oğlunlar aslında teristen oyunumunu alıp görmelem derler biz düşünşýänler olup çık efir soğumaly aslında. Öz aýtjak sözlemedi bir-birimize söz berip çık. Misal üçin bir tema aýdyranda şo tema boýunça Gelli Max deliller pikirleri bilen çık. Demetmeli mi kak diýär. Efir şey edip tamamlamaly. Yani çünkü iki tane provokatça gelýänlere sonra öýärler dollar wamy diýär dolar Türkmenistan'a ruhsat berilýär. Hawa bankda badiýe bolluň näme gep düşünürjek o. Ol bolmady ýa 7 ýaşyndaky çaga da bilýär şoň ýokdy. Nura onların gatazyýa kakasy bir latlar işşändir bir latlar döredindir bilýärmi? Garamaýak däller ýurtdaşyna şaýat görmedik daraýam. Näme diýip onu hiç ilgirlik bolmaýan onlara. Конечно, gata doğru aýdýaň da şoň üçin wara olaň provokasiýasyna, manipulasiýasyna gidip oturmaly ala biz o. Awa onların gejesi bilen kakasy bar bir latlar edendir bolmasa. Nuri. Ali Nuri. Aýdyr. Eyle böyle gurladım brata gözüňe ejeme şekeýin o bolan o goýsunyň aýyr göni. Nokot bir işleyen yerimizde edecek. Ejeng men wara näme diýet
özüme bir yatacak ya olun sizem yatıracak geldi o. Bam soru. Şuna salan sizlere de olur değil mi? Siz sallığınız da şunu halkayı bizi şunu siz sallığınız da ayıcın. Inni görün de o neticesini näme ejizleýäňiz o. Nur son nokody bella koyup her can yayın açaňda şoňa dürtüp dursana gellip. Yo onu özü tagamyny sessiz alındy şu wagt moderatorlam onu da. O profil ütközüp gelip oturýarlar. Ha bular o profil açyp täze. Şuma Max sol geldim o. Yok bilemok Max belki şodur bilemok. O da oğlum değerler yani. Her kim var onu da. Ali Merdan men. Ha Ali Merdan ha. Goğum Ali Merdan. Evet benim kapalı. Forum dost. Ona tudaş kuran. Ona doğru. Yani biz şunun provokasiyasına gitmeliler. Çünkü yine şunu biz bir aramızda bir gel ya danim. Yok gülýäli ýurdumyz wa. Näme daşarda oturup näme etýäňiz? Şowur sözler ya asuda asmanymyz wa. Owa. Onun plan ütküçük diýen sözler hem ýoksa galip 3-4 san sözler mi wa? Ve şoň esasında da biz şolara gep düşünürjek. Düşünmän üçin başak düşün. Asuda asman şu an Dubay'da da var. Emmerde de var asuda asman. Asuda asman Afganistan'da da var Nura. Hemmerde asuda asman yok. Asuda ola hemmerde. Owa. Aşağıda bolýan Şon diýen men ýa asuda asman ola Türkiýede onu surça edip sement beton taşap malo taşamazdyklaýdy o. 20 miň 30 miň ýer üçin. Конечно, on zaman bara. Sen ölüňde senin kıyamatın gopýa, dünýäde kıyamat gopdy näme gopmady näme, asuda boldy näme kıyamat geldi. Ýa-ni 2 ýyl çağlar öldük. Menin kojolugymda men aýraçylyk çekýän bolsam, men kynçylyk çekýän bolsam, asuda asman boldy näme, bolmady näme. Bärde ölsen kim seni aşyrmaly, kim seni getirmeli, kim seni etragyny eritmeli, mara kim seni eritjek o. Etdiler. O davaları gaad edip durman şöyle orteklip var mesela hepde de burun bellemeli bilýänmi? Öňüňizde hepde ediljek gaatlar atıyorum sen gidýän Gallandyýa da pasolswa durmadan ýazyp dur ya durmadan bir ýer şikayet et durmadan her kim öz ýurduny näme edip bolar şu hökümete garşy bara. Belleýän şona meýdanda diýenlere meýdanda çıkmawaky geldi. Meýdanda Ýewropada bolar da Türkiýede şu wagt ana näme çykyp bolan nokta bratok. Türkiýede bolan Türkiýany bilýän. Şuma anan marsın şu wagt Milasda ýa Bodruma ýakynna bir 5 kilometr 3 kilometr çyksak çykar çykmada çykmaz bratok. Beýmillap bolan ana ýagmy. Göni gitdiňmi 90'a bir gul boldy. Tutda bir gul bolýar. Nuri. Aýtma sana bir gul bolýan daşar. Öz ýurdumyzda da gul etdiler ha biz o öz ýurdumyzda da gul abi. Kalkınşa bir sürü goşak goýany Nuri. Ayda gul bolýan ta kalan ýa zadyň ýok Nura. Azdaryn şundan bırak gelaýda ha beýtmäýdi azdar. Yo 770. Durmuşumuz kul bolan Nura aňarda gul bolanda kalan ýa zadyň ýok. Hem dogry. Kalkınış. Dinleyen dostum. Dinleyen. Yani bu hat bitek yazma rahat diýdiň ha. Awa. Aýro dostum o pikirin aýro. O şo pikir bilen adamlar gurak gelýär o ýaryp iller ýa-da do. Diňe ol mysal mesele hökümine görkezdim men onu. Yo, hem edilecek orta masraflı Spartak meydana çıkmalı yani. Hat bitek bilen hiç atıyordun yani. Hani şu miting çıksanlar desem bir tesiri olur yani hat bitek yarıp arda karışıp ama vaktini dinledin. Mesele hükümünde görkezdim onu. Hat petek o şu bu diye artık meydana çıkmalı. Mesele bir iş düzmöllü dedi. Şu misal üçün Türkiye'de bolmaz, käbir Ýewropa döwletlerinde men Gallandya'da Türkmenistanyň ilçihanasy yok. Germaniýada we Frankfurtda we Berlinde we Awstriýada bar. Awstriýada we şu haýsy ýurtlarda baý bolsa şolar edip bolýar. Şoňa ýakynlar edip bilýär onum. Yani Fransadan bir turup şoňa gidip bilmeýär daha. Fransada da badämy, Fransada da bar Türkmenistanyň ilçihanasy. Fransada var, Italyada da var, İspanya'da da var. Var orada bak. Ana şu taýda diýjek koýam Türkiýede bada bayağı var. Ankara'da, İstanbul'da da vardır da ýöne çıkma mümkinçiligi ýok. Nura bilýärmi? Bilýän onu bilýän. Türkiýanyň durumy başga da. Russiýa bilen Türkiýanyň durumy kaçaklandyk ýakatyp goýar olsa no. Şonu diýjek bolýanlar, şuma birlikde bir ýyl pasportymyz. Yo 77. Yo 77. Awam. US rapor. Tamam ha.
Max aýtdyň utardy bırak. Hani pikirini sözünü bölmäýdi, Max gayrat et aýdyp durdy günne gözel birler. Herkim pikirini aýtsyn. Doğru hem Nura şu an hemme işi bilýär tanýar ýani Russiýanyň Türkiýanyň durumy. Türkiýanyň hasama aram. Bir taraplar bolýar diýär, Moskwa tarap bolýar diýär, İstanbul, Ankara tarap. 777. Maýan, Nuri. Bodrumda nerdesin sen? Erwet Nura. Ýagdaýlar gaterwet. Tamam, hadi sonra konuşuruz. Nuri. Kaydettik ya. Kaydaştım Nuri. Bolya tamam. Gözüm kapatıyorum ama. Tamam. Doğru söylüyor her zaman. Ondan yazıyorsun ne? Maya borlaşı yadanlar. Maya mı kim? Şu Türkmenistan hükümetinin içinden şu adet için bir de yüzünü açıp eceğin haramin. Hava. Ay şu hükümetim gollayan. Ana men plan vazifede işleyen teret vazifede işlemeyen adamına gelip olorun aklacak olmana gerek yok. Çünkü ben o adamlarla gidiş gördüm. Sonuna çenli gidişen on ay men işlem o sorular bana verme deyip başlayan. Çünkü işlemede kalkın. Şu taraftanım vazifeli adamım gelen o. Doğrudan bir de hemen plan vazifede plan edarada işleyen, ne ombudsmanını işleyen, ya plan adalet ministerliğini işleyen, ya plan edaran kömekçisi, juristi, maslahatçısı deyip özlerini tanıdıp yüzünü açıp çık oturup gelayana yok. Doğrudan buların son ben buların dinlemeli diyalog edildiğinde. Vatandaşlar şu sözümü attan ben öňüm ýadym demokratça bolmaly, demokratça hormat goýmak üçin etdim bu zatlary. Ýöne inni bularyň içinden bir sanjak mert gaýratly bolup hökümetiň adyndan gelip bilýän bolmany üçin inden beýle ýüzüni açyp Türkmenistanyň hökümetiniň adyndan işleýän ýerini, zadyny, inha plany diýip gelip bilmejek bolsaňyz milli howpsuzlyk inisiýetiň provokasiýasyna gelmeýär. Boy nemäň uğraşsaň urudy ber şahlaňy yanki alacak diýenler heýjanyny dinlämem, jogap beremok çykaryp goýar ýani. Heýäwini soň menden soramaň, näme üçin etýän, şoňa düşünürdim heýäwini. Inni ikinji galkynçda dogry maksat berdiň, şoňa näme etmeli? Çünki birini var, birazajyk işiň üstünde durmaly adamlar. Действительно, bir hilek görüşmeň täýärlerini ütgetmeli biz wara. Görüşmeň täýärlerini ütgetmeli. Yani men pikirimçe bolmalam 100% adamlary bir pikirde jemläp bolmaýar. Allah Taala her kime her hilek talant beripdir. Birine akyl baýlygy beripdir. Biri zekini güýçlü, biriniň ýady güýçlü, dogry her kimiň bir talanty bar. Birininki pes. Dogry dämi? Şonlardan az ilatlı meselem diyelim 6 milyon 7 milyon halk için bir yaşamana bir şeyler döretme imkanı olur ya. Näme diýsen hem bir şans adam çağasyna 6-7 milyonluk ilat için bir zatlar etme mümkinçiligi badyrlaýam. Edil Yo, dowajda bar. Dedem 15 san devlet, 15 devletin içinde 15 devletin içinde dedem bütün dünýäni konuşmaýamam. Bütün dünya içinde hiç şek şüphem yok da. Meselem diyeyim Angliya, Germany o devletler vapşe baramdok. Amerika hiç hili baramdok da. Diyecek koyanım 15 sany soňky biz bilen dörelen devletin ýaşan devletler. Merkez Aziýanyň ne diýdi aray? Merkez Aziýanyň amalamam. 15 san devlet bar. Merkez Aziýanyň amalamam. Yok, Orta Aziýanyň amalalda 5 devlet, 5 san Orta Aziýanyň şimdi inson kamal ölemde wam. İnsanların pes yaşayasın. Şona açacak kolyan. O arada YouTube'da da bir denettir. İnsan kornu ornalla hem taraflı. Özbekistan'a gidip gördüm, Kırgızistan'a gidip gördüm. Diyecek koyam Kazakistan'a var gördüm. Özbekistan'a 4 ay olup gördüm. Türkiye'de 18-19 yaşadım bir adam. Diyecek koyam şu adam yaşayan. Diyecek koyanım hiçbir yerim yok. Nemçün Özbekistan'da partayyalar eşikleri prost avtobuslar oturdum daha ettim. Prost öde olanlarım gürlevler bilen farap taraptan geçtim. Partayyalar şonu da nemçindir olan halkı bir hil şadi ya neme bir hil yaşayalar. Nemçin bizim halkımızda bir kola fantı çivlem dok. Ben üye çağlar için kola fantı da şanam $150 karttan pul çekkenlem üye faram üstünden geçip
Prosta men 1 kilojik sneaker sertýän öýe bilýän utanýan özüm utanýanam. Ýöne näme üçin özüm namys edýän prosta çağalara bar şekala ýedireýin. Meni ýamam bir sanjak kola deçemok fan deçemok bilýänmi? Çağalara gidýän. Men näme üçin şu ýaşaşym näme üçin edýän 18-19-da Türkiýede boldum. 20-nji ýyldadam. Endi diýjek koýam 19-yň soňundan noýabrda kavrýan var, fevral geçen uje Covid geldi bilýänmi? Şo ýagdaýlar üçin hiç biziň ýurdumyzda bir adam, bir original kol üçin men öz başymdan geçen zatlar aýdýanan ura. Bir $150 kartdan 350'den bankda yatırıp mesela ýaşulym wraç diýip amaş meýle diýip bir edara özüm işlemokda. Ya renkam işlemok elbede sazyk diýenim bilen ýa molum yani o borçda diýenim bilen olan aýlygyndan hem 4 milyon 3 milyon pul mam 800 manat bilýänmi? Yani kart açtırıp Özbekistanda kart çekip 19-njy ýylyň oktyabr, noýabr, dekabr, ýanwar, fevral açan. Yani fevralyň birinden soň men geç bilmedim. Şu sen bir daha gözüňe tut, gow temany açdyň. Viza kartdan manat salyp, seret viza kartdan manat salyp daşary ýurda gidip dolar çekkä diýip halky günäkärlediler o. Tupoýlar. Şonu diýen men günäkärlediler o. Ey men islesem mara. Men islesem etçe o şonu. Men hakym var o sen manadymy dolara konvertasiýa urma, borçlu sen. Sen tupoy çornuryny bilen merkez neme bankyň kursunyň arasyndaky ol arasyndaky uçurmaýar o sen o. Sen öz yetmeli işini yetmeyen ýalňyşlyk görüp da halky günäkärlediler o. Şu viza kartı diýip pul salyp gidip taşawurda çekýänler bulaşdyrdy, viza kartyňa möňünü ýapdylar. O da. Yo men ura prosto men diýjek zadym biz Türkmenistan garaşsyz bir tarap ösen gowy ýurt diýip reklam edip biz Özbekistana baryp öz kartymyzy reklam edip bir sanjak bar diýelim Mar şäher biziň ýaşaýan şäherimiz men özüm ýaşaýan şäherim diýelim bir Westel magazynymyz bar nämemiz bar diýip Özbekistanyň bir dynç biziň iň kenarda ýaşaýan etraplanmaz ýaly magazynlara baryp haýşdy brat $50 çekýän da o ma 45-44 beräýin. Prosta özbekçe gürläp zaýdyp prosta gelişen okuraga bilýänmi? Şolaryň ýa ýolda geçiren kynçylyklar 2 manat berip men migrasiýadan mysal üçin geçen owajykda geçen ýollanmy men mardan Farawaçely gelen ýollanmy prosta ýaşly edaradan getirip viza kartydan pullanmy kartyma salan men kartymy rüşwet diýler ýani näme diýilýär prosta bir kartyňa pul bermek üçin bermele bolmasa salan okara onu berip dost olanma bank diýişen klatdaşam tap geçirendem prosta awtobusda gidip Özbekistana geçirendem o ýerde geçirip men öýden bişiren naharlamayıp 3 sutka ýatyp bilýän 4 sutka ýyla gelmeseň depor durýas nämet öýle beýle diýip o ýerden $150 çekip özüm çilim çekemok onlara getirip 3 paket çilim getirip berendem meselem ýaşlym içe Türkmenistanda 100 manat 150 manat bolan çilimden ýagdaýyny ura. Ondan soň problem ekan bolyn. Aýsdan gidip bolýanym men ýaşanam maçak bolýan. Olmay para poston men geçtim. Bilemok sen hayt poston geçtin men şu para poston. Men farapdan geçtim ura men farapdan geçtim. Alat tarafına benim kän geçtim ýöne men bizden olat var olat diýär sany bilýär. Şondan geçtim 1400 1300 adam ýanynda oçra durýarlar nura. Daydalar daydalar do lewaply marlara men marlyda opşy. Men aňyrdan opşy diýjek bolýanym mende de ýalňyşlyk ýöne men ýenedem bar bolýaly diýip para klassdaşym mady bratom mady öýle bady jaň etdirip togurdurup men kim ýalňyşlyk bilýänmi? Ben onu etmesem bolany 3'te geldim daňdan men 11'de 12'de gelmek üçin jaň etdirýän bilýänmi? 3'te geldim oçry 11'de günertan 11'de geçmek üçin jaň etdirýän merkeze klassdaşymyň daýysy bardyr suda bardyr bilýänmi? Men şo zatlar üçin çekçegim $150 pul men öz pulum bilen banka karta pul saldım. Indi men şonu 3 sutka ýamanjy ýatyp şo taýda bularda piwacyklardan arajykardan diýip men hiç zat ýok. Öýden erten çörejegim bilen iýän içýän. Indi men Özbekistanyň ýanynda Türkmenistan, Orta Aziýanyň ýanynda kemsinip
Olardan $150 pul alıp gaýdyp çağızyklam üçin kolafan çireyin diýip hersinden birden alıp gaýdyp galan zatlardan geçdim ağam keypinden seypinden hemme dağdan geçtim. Bir şikalat alıp gelip o zatlar alıp gelip men garaşsyz baky bir tarapda ýaşap $150 alıp gelip yine bir aylap şol ayla bilen ýaşap maşgalam ekleýänam. Başga da adam gerek ya bilýärmi? Ýa-wa. Gelende ağlap 3-nji paketde 4-nji paket alsam men saklaýarlar. Näçe Özbekistan men 20 paket alsam men çilimme saklanok. 150 man doýarda men 20 mandan alýanam kendi. Düşünýärmi? Öyle etjek diye o näme ne diye artaryalar. Min etjek diye. Bu ağanın bokunun üstüne bok bolar mı diye Kemal Sunal'ın kinosunda. Ağanın bokunun üstüne bok bolar mı diye ingul bok men sıçarnıya da bilýärmi? Şoňal bizim paşamız näme diye paşa diýenler. Çünkü paşa ýalamyordun alyp bar ya. Bolman geçen, döremen geçen wara. Şol ne diye ki men niýe çilim sewdasyna men etjek diye. O başka bizneslere men etjek diye size zat goýjak geldi. Taksalanan biznesini men etjek diye. Beýleklerde patent talep etjek de olar da patent diýen ol patentten berjek geldi diye otaydan gelen girdijine men aljak diye. Ey doýmaz dolmady haramda da tutmasanyň. Başta tonlary. Sen hol wurul. Yegenleri. Çilim özü satýar çilim tutukjada kesýär o. Yo, ettirjek. Gelo men şoňa wara ettirjek. Gelo sen prezident Widipandan hıyanat kılsın. Zalkınşa. Men diyecek bolýarym şol. Evet. Sen öz hökümetiň öz çilim satdyra çeken çilimden hem ceza alýar ýani. Bar cezany alma sewda. Ne diýen? Olur çilim çekilden o adamlar maholka çekýär ýa şol men özüm çilim çekkem o men öz ýa şolym üçin Özbekistanyň getirýärdim. Şowa 4 ay gatnadım men. Başımdan geçen zatlar görüňler ýani bilýärmi? Prosta men Türkiýede 2 ýyl işe gittim düdüler maka näme bolarka Nuraň aýdyşýaly baran ýerinde rüşwet bizim Mar welaýatymyzda opşy gün orta ýol eten işledik näçe wagt işledik dünýä belli zawodlar geldi dünýäň gün orta Koreýa Saudiýa Arabiýa Çinler hemme zat geldi dünýä belli 10 milliard para bilen ýatyrylan hemme zawodlar geldi näme üçin am şo zatlaryň gurulşyny işleýän adam rüşwet bermeli bilýärmi? Men 5-6 ýyllap şo ýerde işledim. Gurulşyny işledim am, itler boldum. Ýöne näme üçin men daşary ýurda ýene gelmeli, azap çekmeli men şo ýerde işledim, usta çykdym, bir da etdim. Näme üçin pul berip ýene işe girmeli am. Teret gaty dogry zat biledin şo ýol ötünde baram. Men özüm 50 kilometr avtobus işletdi. Avtobus bilen o. Teret şoň avtobusymy işletdi şo ýol ötünde bolýan. Ey avtopark stayankadanam ullokan stayanka. Avtopark Marin avtoparky wa. Şoňkudan ullokan stayanka. İçinde de var ay 100'e yakın avtobus var vatandaşlar. 100'e yakın avtobus var. Ol pazikler belki tıl diýendirler. Menne tata wady Mitsubishi Rozolar. Kendilerden maraflardan o. O seret akşam şu 6'dan soň wara iş götürýär bolýan. Avtobuslar var şeýle izleýärler. Gaýdýar da bir Uşka tarap neme sandyk gaşa tarap gidýär biri. Neme tarap gidýär bir mara gaýdýar. Tuğlama oğlundan işler, o iş bolsa, ekmek bolsa, aylık normal bolsa. Malades. Giden ok, hakiki. Men lişni öz avtobusumda. Mari oğlu oýupdylar men liniýam bolun. Dolýa da avtobusyň içi 77 adamlyk orunluk avtobusyň içinde yer bolanokdy. O arada oturýar görgüler, o aradan 5-6. Näçe tane avtobus gaýdýar şo taýdan. Yine de aylıklar diýen da bar raboça diýelim $100, $150 aylık berýärler am. Yine de diýelim. Allah. Eşekler işler. Serhat Murat. Men bu teklifim ha. Köp aylık berme diýipdir. Şo kareler diye başta gelenler diye $2000 diye $2000 işler. O $2000 aylık işlerim ki bu halk dik gelipdirler o gelenlerine. Ya. O diýerler teklifim Türkmenistan. Bular belki kan aylık bermän diýip gaýtam. Şolar hökümetiň ýagdaýyna atyyorum häkimlige gitsin bir da isläp görsün. Şo taýdak etmejek şekilde gyýtgaja video alyrsa dip Gollandiýada, Germaniýada bolan adamlaryň sany hukuklaryny näme bileyim
Birleşen Milletler şu videonun delil hükmünü artıkladı meydana çıkıp Yo, başladılar. men bular var ben göre gelýän oğlanlar. Men tidaýdaýyn olam bir çäre bolup biler. Ýöne 10 ýyllyk yol. Bir de 10 ýyllyk wagtyňyz barmy şu zatlar etmäne? Şolam bir çäre bolup biler, ha, o ýöne 10 ýyl gerek oňa. Meňe türkmen halkynyň wagty wadroýdam o endi bara. Ona baştan bu meydana zat yetti olunlar. Hemme zat bolly yetti diýän men Farapda dukamda bir sancak sıra var Nura görendir 1300 1400 adama var ýa-da daňdan 3'te 2'de var. 12'de varanlar da vardy. 8'de poster açylýardy serhetden. Yani bir sany eski tarapda. Registrasiýa köle uwazykda içeride migrasiýa merkezi ondan soň getirýär. İýde gelip otuýak. Bir sancak orta adam bilen gabat gerip gördüm bilýän Nura. Türkmenlerden hiç saat çıkan ok. Rus adam 2 san ara galypdyram. 2 san yani Özbekistanski ara galypdyr. Dök diýerler 1,5 metr 3 şişe yani 0,5 arakdan 3 tane geçirip bilýän diýe adam 4 san ara galypdyrda. Yani orta adamsy. Oňa diýär yani işgärler 4 dollar yani 2 litre bolýar Rus çay diýerler. Kator birini dökejeksin karoçy. 3 geçirip bilýän. Latýa on kakoy dök diýär. Yani Ors Türkmenistan ona amalarlardy Nura. Kakoy dök diýär. Ağzından birini goýberdi. İçdi. Bir ara poğanlarından içdi de ne orta adam arkamda durdu. Prosta goýberdi ýarfynda migras ne tamojly ýa tamam yeter diýe. 3 tane urdu. Hiç mi işlat diýilen? Biziňkiler çen orada näderdi? Bayram alyň orta goýberdi şonu. Görüş mikrofonuň yapdym. Seret men onu goklaşdym. Men şu neme 4 paska düdügünü var şolaň bilýänmi? Awa. Soň üçin Farapda goklaşdym bir gedek. Onsoň o tamojnyň iş ýary marly. Düşünýän? Tamojnyň iş ýary marly da näme diýe bilýän? Diýä seret diýe men görköz diýdim kardeş. Burun kejeleşdim şu Farapdaky bilen. Han görköz söne diýdim. Mende bir 6 paçka mı ýetimi bir zat bardy. 10 paçka çendi bolýar, bir blok bolmaly diýdim. Senki ýalňyş diýdim. Görköz diýdim on. Gidip o daşynda neme wa salgyda değişlidi barada neme wa. 4 paçka çenni salgytdan boş diýip ýazdyk o taýdady. Salgytdan boş odulýar diýip ýazdyk. 4 paçka çenni. Onun artykmajy salgydyn tölemelliğe. Bular haramlady. Geçirmek bolanok diýip. Ey sen diýdim. O kabilýäňmi diýdim. Gelberik diýdim. O kosana şunu diýdim. Näme ýazdy şunda diýdim. Salgytdan boş odulýar. Sen mennäki diýdim. Galan paçka üçin alma hakyň ýok. Geçirmek gadaganam diýme hakyň ýok. Sen diýdim salgyda alyp bilýändiňe diýdim. Şoň salgydan diýdim. Al salgydan ýöne men geçirjek diýdim. Ýok eden o ayak tutup dura. Muhturadyň maly. O diýdim o siziň diýdim aşhanaňyzda ol diýdim. O aşhanyň muhtur bedire bara. Şoň olaň aşhanasy. Şolaň dilegçi ol. Ol ulu şäherlerde bilýär, şapkasyny serip oturýarlar, bilýärmi? Şol Edil şol siziň şapkasy pul dilä oturan nämeňiz ol, kurşkäňiz ol, öňüňizdäki. Şol seret tamojnyň iş şäherleri ýejem hökümet sizen biliň ey. Birinciden hökümet iş şäherleriň köpüsi geday bagyşlaryň bolun. Esasanam şu tamojnyň iş şäherleri, migrasiýanyň iş şäherleri artaraşyp nemeden. Migrasiýa bir de tamoja. O ikisem geday. Gedayo siz o mentidayda değil mi? Siz özünüz honun veren moryansınız köpüğünüz var. Ay men Türkmenistan plan edarasını işte ecen. Ine sizin şey edaranız var. Şununuz var. Şunun şu da oram. Doğru maysam. Özüm huzur kärhanada işleýärdim. Özlerini kiň şahyndan asýardylar ol menen berden gülýärdim da. Trýap daşyndan gedayo siz diýärdim içimden. Geday siz bolun honun ver. Bolýanyz özüňiz gowy gepsiňiz bir pawonujy eşik forma. Awa sen adam bolunmadyň şu eşigi ýeňiň bilen diýärdim da. Evet. Şu gedaylar. Nura aýdyşyň ýaly mara barpda 18-19-da bir tane 3-nji mikrorayonda kvartirantda sakladym şu şäherde ýeşýän 2 tane migrasiýany bilýärmi? 800 manda aýlyga. Kvartirant pulny berip bilen oklar. Geday ölew bulaw bu edara bara. Öli iň son konçy edara mı? Geday, Dilegi şu her adamdan
birinden çilim oporjok, birinden arak oporjok, birinden pulu oporjok, yöne birer goporjok. Ölecek dine darma o hiç il çıkaracak ya işte. Kurban uli, Serdar, sen tutuş halka olun, tutuş hükümette işleyen organ işyerler olsun, hemme budjetnikler hem geda ettin ha sen. Ey Türkmenistan'ın prezidenti, siz hakikaten hem yurdu maskar ettiniz, işyerleriniz bilen bile. Ministerleriniz minister yerine değil. O budjetniklik begenen o. Sen bir zatı gözüne getirip görüp budjetnik yani mollum, vraç, doktorlar işin taşlap Türkiye işlemene gaydan bolsa sen hayt yüzüne ekrana çıkıp gürleyen oşondan soň. Sen hayt yüzüne çıkıp gürleyen özüň men şu ýurdun baş tutany diýip bir ýurdun budjetini tere Türkiýede da durmuş kyn daşurutlara gitmeli bolýarlar. Ýöne mollum işleseler giden okşolar. Şu mollumçuluk aýlyga ýetibilmän soňlar gidýärler. Bizde o mollumçuluk aýlykly işi zyňyp al nesip etsen o özüň işlediýip bara taşlak gaýdýarlar. Dogry diýäňiz, Türkmenistan içine diňlerler için baryň işten çykyň, baryň sistemadan çykyň o. Şoňa kömegim etmeň. Şu bir köseni wala liňle hemmämiz agzyrlyk bilen bir köseni wala liňle. Agzyrlyk bilen dogry aýdýan. Işten çykyp mollumlukdan edarada işlenler edaradan sadikdan bar bir wada arzatmaýapda diýne ýani. Sistema durýar. Sistema durýar. Dudurmaly şeydip bara. Dudurmaly şeydip dudurmaly. İş taşlaýyş grewen bir hakdyr. Jinamentler Gülýaly yerimiz var ýöne. O oňaran Kamal ölen o hökümetde hiç kiri normal komanda ýok bilýärmi? Ýoksa yerimiz barada mesele ýok bilýärmi? Sözüň agdynda bir munçuk sözüň agdynda geçen hepde Gallanjanyň polisiýasy greve gitdi watandaşlar. 2 günlük bizdi iş taşlaýasdy. Gallanjanyň polisiýasy geçen hepde 2 günlük iş taşlaýışa gitdiler watandaşlar. Bak iş taşlamak grev bir hakdyr. Bak Türkmenistan hökümet işgärleri özüňiz söýleýän bolsaňyz biziň olar ýaly greve iş taşlaýyşa gitmäge hakymyz baram bolsa, kanunda, konstitusiýada baram bolsa edibilem zoga. Onu tutuş işten çykan watandaşlar. Gidin gaýrat edin, gaýdyň Türkmenistana gaýdyň, Ýewropa gaýdyň, Russiýa gaýdyň, adatlaryňyzy satyn alyň o. Şöňe şu sistemany dudurmasak da watandaşlar, действительно siz şoňa işe gitmek bilen mara действительно çarhyň aýlanmagyna sebäp bolýaňyz bara. Çarha bir tayak sokmaly naborot çarha. Indi bolunna ora. Çünkü tam gelen derejemizden ha aýdy oturýar hemmämiz. Şu efirleň gelen derejemiz aýtmak aslına sersen. Bizim gelen derejemiz o TikTok'da bir pul kazanjak diýip patentini açyp bara ondan gorka şu derejege gelip duraw ýurt olsun. Nämen görüň edýäňiz o? Mollum wrazy 5 sancak Orta Aziýanyň içinde normal gezilemiz ok. Türkmenistan ýara Türkiýede. Kazak bolsa tamam, Özbek bolsa tamam, Kırgız bolsa tamam. Täjikler ýani Russiýadan atylandan soňra biraz gawradan şular da ýöne Türkmenistan diýä onu emmek şu var. Allah nur gatı Allah hepsi var. 6 milyon kişi idare etmiyor yani dolandırmıyor hiçbir şey yok. 6 milyon utanç. Yani 2 milyon da daşary ýurtlarda 4 milyon halkymız var. Ýurdun içine dolandırma ýaly yok 4 milyon içinde hökümet işyerleri. Utanın tutuş halkı üçin ediň oşuny. Özüňiz bolma tutuş ýurdu üçin ediň oşuny. Nura 4 milyondan fazladırmı yoktur? 4 milyondan fazladırmı yoktur içinde? Yoktur 4 milyon badırım öýde mokmen ara. Çünkü 5 milyon 4 milyon ya. Bir ýygyna var ýa söwdegar bolmasa var ansadan sat men ara. Biram şol eline näme raboçy wizasy ýa-da karta wizasy ontumuz barlar ýandyr ýöne olar gaýdyar. Aynen. Onlar da bir pasport için var ýala ya. Bilýän. Ejiller üçin çağlar üçin var ya Mikay. Mikay çağlar ejiller üçin var ya. Biraz şu çağlar bolan bir program ulada oynayıp bar ýalar. Efendim dinleýän dinleýän.
Kapatar mısın yayından çıkar mısın lütfen? Yine sen mi geldin amına? Almerdan näme diýäňi düşünmän geçdim ya. Aýtmasam da. Yok. Nura Almerdan bizimkiler yani Bilýän men gep jaňlaşyp görnä WhatsApp'ta. Ulumda Nuri maňa nomeryňy uratsana Nuri. Vay bara nemede? WhatsApp udalit boldy. Täzeden bir maňa bir ýazyp uratýan, öýletýän. Bolýa täzeden ýazar bolýa. Bolýa awarlaşaly. Bara ha dawa. Bolýa men çykdym hadi görüşürüz. Bolýa dawa ýaşy. Bolýa ýa. Mene barşym ýaly gaýtdym diýe. Baragda bu garşylar aldylarmy ýani memi? Sagdylarmy neme däl domurunun köprüsünden geçen ýala gedip. Hani bir o karmandan piýtaňy ters çöwürüp görkezýär. Eredin aý işladım ýokladım galmat diýip. Şo derejäge getirdim. Hudaý bar okulum ýok. Nura ýöne öýlenmedik tek başyna bolsaň dünýä hedileken bilýärmi? Git Ýewropa git. Yurttaşına git bilýärmi? Başyň şara prosta durmuşda çağajyklaryň ejediň aýalyň ýaşullaňma bilýärmi? Awa. Bolmasa durmuşda Talip olsan soňra bir maslahat dat karoçy men özüme sponsor boljak bu işe. 4 san hatyar tutýan ha. Telekommunikatsiýa SMS zadyny girýän altyna syryň mene hem sponsor bolmagy näse zaten menen boljak näçe goýulýan bolsa halkyň elinäki ýetip bilen adamlarymyza telefon nomeryny SMS uratmaly bilýärmi? Yurttaş nomerler mam. Yok, Türkmenistan nomerlerini diye. Türkmenistan'ın SMS adına hakerlik sızıp içine girip Türkmen raýatlarynyň eline SMS uratmaly. Diktatör sistematyr nämedir diýip. Şonu bir hökümet titreşli walar birat. Yani onu var ha. Da yurt içindekilerde bir sıkıntı falan çıkmasa olur ha. Yok lan ne bunu sen neme bilen internette SMS uğrayan neme var. Hakem gerek ha onu. Sen oturup bir sana haker olmasa iyi programda yapılmayacak derecede başka bir yurt. Türkmenistan'ın bütün numaralarını SMS uğratıp böyle internetin üstüne. Aynen. İşte şonu burada etmer, şonu ya burada dibitsin. O iyi işlep, açan etmelen bolsa gün verlep, şonu basit koyuverýän üstüne. Edip bolýa doğru aýdjam. Etmeli şonu gün ömmellemeli istesini ditok o gün arama uğradyp durmaly, bolup duran zatlara, halkyň bara telefon SMS'ini. Zaten edip bolýa internetde gurban bolan zaten videolaryny hem halka uğradyp durmaly bir wagtlar durup durup yani halkyň içinde bilmeýän watandaşlara. Onu halk bilip oturuyor, görüp oturuyor. Onu halk biliyor da o paylaşmıyor. Yok paylaşıp bilmekde bir gedek görüyor SMS, ikinci de görüyor, üçüncü de görüyor adam birazdan bolsa yüreklerini uğraya halk. Ondan sonra saatlerden ödüyordu, merdat geliyor linyen. Men pikirimçe var, yüreklenmek nemesin geçtim ka diýänler. Sümküne degdim ka diýänler mene var. Sümküne degdim ka diýänler. Kadalsa da geçti o ýa-da hükümet o. Dur ýa-da ýetdi de. O da o men aýdýan äder oturup berýän boly. Problem ýa-da portekiller bolmaly. Просто yurdumuz var. Gowy adı просто Türkmenistan просто hiç adına degen noktaray просто bilýärmi? Eng soňky 15 respublika boldugam. Eng soňky sowetlerden soňra Nomer gelmeýär. Soňky bitik dynç ýurt bolduk bilýärmi? Ori soňky derejäge geldik awa. Ori. Ha? Eng döre. Nomer ýazyna men. Vay bor diýdim aýaň vay. Yazmadyň ýazaý da men sana bir rat ýazjak bolýandy. Yo, Janowun men sen ýalaňda da men bu taýdan bulak telefonu tyrnaşyp atdy. WhatsApp. Yo bilýän sen TikTok'a ýazyp bilseň boldy bir ýerden. Ya WhatsApp'tan bir ýerden. Yo sen ýalaňda da men şu wagt diýen saňa uğradyp bilenmok diýen, saňa uğradyp bilenmok şu taýdan. Sen onu sen nädir WhatsApp'a uğradýan, men o kabilenmok onu. Bolýa. Telefonuň özünde WhatsApp.
Böyle halini görüşüyoruz o zaman. Ama oraya çıkan son ne belirtiydim ha. O ne algı sağlayalım ha. Pazarda yoktur ha. Ya ben pazarda donda şu var. O yüzden. Ya. Milas yanmaz bekle amına koyayım. Ama Türkmenin gelen derecesi o davno pazarlay aslında dersen. Sonra ki çadaşı otursa o ağzı birlik bilen. Hem Yo diyecek kolanım bir 15 tane devletin içinde bir 10. olursa 14. olursa ya 12. dat bolma şansı yok müddet o. En soku bitiyor mu? Doğru mu? Ben 15'e düşmen için var ha dostum. Biraz kılgayın tek kılgap durguluş geçen o. O yüzden. Sorun bende değil ha. Sorun değil. Hadi ben çıktım dostum. Görüşürüz. Tamam. İyi yayınlar sana iyi. İyi yayınlar size de. Canlı yayın açacaklar. Tamam gitti. Böyle daha. Halk indi 3 gün berk dursa bollu diye. Men çıkarýaňyz diýenem kim çıkarýar bu halkyny şey? Men düşünemem. Bilmem ha. Her gerek şeyle ya. Geldi. Men näçe gede galdym bu distisine girip çıkıp durlay bu halkyny istýän ödüň çykýan kan diýdim men. Yo, menem hayran otomatikman çıkartıp dur meni. Yo, bir de yarım saatte ne çıkamaz sen ödün çık gidýän gelýär. Yo sen ay ýöne halkyny men sana bir aýdyn sana sen barada. Geçenki gepleşikde de YouTube'dan dinleyenler var, atlar var, tuğulama deyip sana sen arada da pozitifini nemeler aldım men atsifler iyileştemden. O zaman sana şu var sonunun belki mara atak edýän olmakları mümkün. Şu daş doğrumuzda şu akuratdan o mollum ayal var bilýärmi? O näme şu kaderim diýdi. Atak edişiklerini görýän däm şulun şu birazajyk bir dilwaylyň bilen bir zatlary tutnamalar bilen düşündirip başlayan ol itirazı atak etýärler ya. Olaram hekerli programmalar bar, spy programmalar bar. Türkmenistan 2 milyon dolar verip Germaniýa. Akıllar var mı ora? Bizim akıllar var mı? Yo aýtak paka gelen oklar ha. Diýince alýandyrlar. Yok, men o nämäne mütküde oturna o nämäni taktikany. Yani gelip ödün arkadağım diýen bolsaň, Gülýali urdum ma diýen bolsaň, gidin açda bilerler, haýsy göden şahuly wa sen, haýsy Cemal Safar wa sen. Haýsy Ganjyk Musaýew sen, biz bilerler dogrudan. Goý halkam bilsin näde onuň. Gelip de nokot goýup adyna ýa-da adam oý bilmän fake at bilen gelip ejen. Bu da olanlara bir raçan ok näme üçin çünki sen ejide ganym häzir bilýär ony. Öden bulary kanun ruhsat beren ok senin maşgalan çağırmana on senin maşgalasyn çağırtýan. Oňa düşünýär. Sen kanuny ýokka edeniň üçin gel ana üçin bular ýüzüni açmaga borçlu däl. Sen mertlerçe görüşýän bolsaň, erkek bolsaň özüne et. Şu Türkmen oglanyň var. Köp şun niýaraw. Ejen erkek bolup maňaşsalar diýe men neme çekýärler diýe ejen aňardan ýa şu howslarmy azar beredi. Ey Türkmen hökümeti, polisiýanyň işleri, milli howpsuzlyk, esasen milli howpsuzlyk sukan sidi yaman marry milli howpsuzlyk. Seret olaryň buyruk bereni darada. Şuna çenni bir giden hojuluklara bardyňyz, çağırdyňyz. Haýsysyna ofitsialny çağırış hat bilen çağırdyňyz. Ine soraw. Haýsy hojulukdaky bir watandaşy internetdäki çykyş üçin ýa kommentariýasy üçin ofitsialny ýekece maşgalan çağıranyňyz abamy. Şu gelse meniň ha Türkmenistanyň milli howpsuzlygyny bir gelse birinji berjek soraw şu. Ofitsialny, resmi polisiýa edarasyna näçe hojuluk çağırdyňyz? Bir nem çağıranoklar watandaşlar men saýdym. Bir hem ofitsialny çağıranok. Diňe jaň edip gel git. Ha gelecek gelme. Ha bollunu men seni getirmeni bilerim taparın ukuraja dedi. Sen banditden näme tapadyň onu? Kanuny ýöremeýänler şonu ura. Urşma onu biz hocam. Onu sen bir kanunun çıkanına bolup dura watandaşlar o size bir daha diýin o. Yo, in düşünmedik yerim opşe Türkmenistan olýan halk ol, ýöneköy halk ol. O zatlar kanun bilýän bolsa wara Türkmenistan bu derejede bolmaly. Türkmenistanda adam kanun bilen ok hiçdir. Polisiýa jaňatda barmalym kadro ýetýärler o. Polisiýa barmalym kadro ýetýärler. Prosta jaň edýär. Yo adam opşe raddomdan başlap opşe mazarlyğa girýänçe ýöne hökümetiň azap başga zat ýok.
Doğru. Korslar doğru Raddomdan aşağı sağım raddomdan. Raddomda geldin mi taşlamasan ne yaşam petek. Taşlayacaksın ha. Vraç geleyim yanına gelmez. Mal işim yaramadı. Vraçlardan anan değiştirdi bir zat dollu. Hep de tuttum var da. Neme değil ya o şey. Velayet var ha. Velayet hastanede çağırlar için, yetinecekler için çağırlar. Tədə kurulan var ha. Onları tuttuyan neçe hep delik. Mesela şu vraç geldi mi üstüne attıyan mı? 200 mant, 100 mant, 300 mant attıyan mı? O 10 mant, 20 mant onu ya seyreden mi o? 100 mant, 200 mant attın mı? Şu gün şu sutka vraç sen kam. Gelliydin mi çağın başında oturuyor ha. 2 saat oturuyor. 2 saat oturuyor 10 mant da 2 saat oturuyor. Dermanını getiriyorlar, bintini getiriyorlar, onsun emmedatını getiriyorlar, yine ah kalatlan bir yerde diyar. Bu neyme diyor? Ay birden vraç çok oldu, bulan vraçım diye. O özmene beşam şeyan geltirdim ne velayet ablası. Ben balni tane için bari ana onu vraçıma sen özman parçak oldu. O tədə geldi. İsa bilen o men adam bakır neyme diye Allah'ım diye yine oturuyor. Öyle geçeceğim, 100 mandat diyen, böyle geçeceğim, neyme, tasarruftan gelen adam, ben edem çağıram, ölmesin, kalmasın, bilen mi? Öyle sağa geçeceğim, 100 mandat diyen, üstüne böyle geçeceğim, 100 mandat diyen, yine geçeceğim, hopş 400 mandat paylayan, uzaklı günde. 8 saat vraç sen kınan varsın, ölüm kökünde yatıyorlar. Adam yok şovun, İşte yanıma gel ağam. Karol sen şovun. Reanimasyada yatanın yanına gitse ben yanıma gel şovun. Yerinin maçada aklan yanına adam gelse ben yanıma gel 400 manat verdim şu vraçı. Bir ay diyen şu vraçım. Doğru. Yo beydva maşkalalımız yaşatmalın o vatandaşlar. Ya ha düdölün. Ya da düdölük bilem zok diyelim de ecileyenimiz boynumuzu alalım. Dalim ağzıvelik bilen var bari yurt taşlat çıkalım başka yeri. Koy kim vraç olayan olsa olsun, kim molyan olsa olsun. Kim kommunalning iş yer gibi de bekliyor. Bir dinleyelim olam. Ne dibilce adam yok mu? Nora, Floki dinlerim. Ya aman dikkatle bizi bekliyor. Floki. Flok sana söz verdik Flok. Yok hoş geldin gel. Aleyküm oğullar. Hoş bulduk. Selam aleyküm. 2,5 milyon. Elinizde faksit var mı? Buraç var zaten dediniz. Gel vatandaş. Evet ben dedim ağam. Haydi faksit var mı? Kaçan oldu şu zaten. Fakt men sana näme görkedelim, vize görkedelim ya, vize atayım yüzüne näme deyin. Sen opşe vraç mı näme mi? Sen aktivist mi o? Dost. Aktivist ya, opşe hayat senin arada sen floki değil, opşe men durmuşta yaşanna maydı bilen mi? Yo sen aktivist mi yok mu sen şu an aytma? Men yok aktivist değil, men prosta men koşuldum, men durmuşta yaşanna mı? Geçenle mi sana aydı bilen mi? Opşe sana derler, opşe yayında aydı bilen mi? Yok deyip bizim Türkmenistan yurdumuzu yurttaşlara çıkıp dinlemedi oturman da olanla. Yurttaşına değil mi? Yurt içinde şu at. Bana mesele. Neyme diyecek kolya? Nerede sen? Aydan mı atıyorsun? Ben şu at ben sana neyme nerdelik mi? Neyme kimsen mi? Aydarım ya. Ay görürsün de tanırsın da. Tanacak. Benim numaram atayım. Atayım ki numaram var. Gelmeyin görüştene sen. Gelmeyin görüştene. Gel. Flok men görüşmek isteyen sen bilen. Görüşelim Flok. Sen ne adam men sen görüşer ya. Kimsen? Yok kriyo burmut. Bilirsin şu anda tanırsın. Ben şu an 2 yıl veri ayal maşkala araşanda etçek korp yurttaşında on. Sen kimsen? Erkek bilen görüşem okta. Yurttaşında mı yurt içinde? Aynen. Ne soru selam aleyküm yok, aleyküm selam yok. Kimsen? Müslüman mı? Salam verdim. Salamı sen alan ol. Ne salam verdim. Normalni gurle bana, normalni gurle. Floki söz veren son birazcık dinleyelim Floki'ni. Floki sen dinliyoruz, evet. Söyle. Siz neme arzunuz var? Yurdumuzu satıp ne ediyorsunuz da yurttaşında? Satmak değil ağam sen, satmak değil. Kovmu sen yağdaylan canın sağ mı? Floki sen mi? Kovmu sen ne ya? Floki sen mi? Kriyo bir mutluray dostum, özüm düşündürecek. Yurdu satyan yok dostum, hükümete karşı çıkan var ne? Hükümetin nemeyiz var, ne rızanız var? Sen neme radin var, men ne radiylim, maydıp beren. Gülyalak uruşu yok. Gülyalak yurdumuz var, uruşu yok, Asuda, Asman. Uruşu Afrika'da da yok.
Urşa Afrika'da da yok. Kırıyor bir mutaşit edin. Tamam. Tamam. Ulan bak var, ulan bak. Afrika'da urşu böyle. Tamam. 777. Afrika'da urş yok mesela. En garip ülkeler 777. dünya yüzünde. Nepal'da urş yok. Son 777 pulunu versen hem adam çözülüyor değil mi Türkmenistan'da? Düşünmedim ağam terden. Yo içine gıtıp gelmey azamçık Floki. Pulunu versen hem adam çözülüyor değil mi? Başka ne mi gerek sana? Düşünmedim 777 bir zat dedi. Ne mi dedim ağam? Ne mi? 777 diyen pulunu versen hem mezadın çözülüyen değil mi diyen Türkmenistan'da? Çözülüyen değil mi? Ağam men özüm düşünem. Ok sen bilen men barayın nomerim alşayın. Pul var arada mesele yok. Pul senem verirsin. Menem işleyen senem işleyen ağam. Pul dökersin. Sen 6 milyon düşünüyen mi adam prosta pul dökesin geliyor mi? Yo Liboy Ben o gelsene bunlar yaman dil uzattılar. Liboy men pul dökeyin onu yaşayan. Onu Hacerka'dan sevdiğimizi zaten dil yetiriyorlar. 2 adamlık var, 3 adamlık maşkala var, 2 adamlık maşkala var. Sen pul dökesin geliyor değil mi? yo Flo kıpırdat dedin. Ne Flo ne mi dedin? Yaman diliniz uzattırlar 3 gün yurt dışına çıkıp. Yurt dışına çıkıp dilimi dudağına ok. Ağam men prosto yağday düşündürüyen sana. Dine pul taşak gelmedim ya kösenip ölüp halis bitik gezmedim yurtta. Kim senden pul soradı? Pulok eskimize muz oldu. Bana sorun. Ağam sen bilen normal gürleşilya normal prosto bir apşat edilya sen näme diýäň? Sik kemmek istedi var o sik çıkarıp oturmalı la berde. Şu at sen bilen dogryýan ağam sik çıkarylýan ýok şu at sen sylap salam aleyküm hemme zat düşünükli normal gürleşildi. Yani galkynyş geldi özlerden aýtdy. Ýa geldi özlerden aýtdy bilýärmi? Sen näle işini gürleýän prosto näme meselen näme derdin näme ağam? Menden görmeyi var. Assalamu alaykum. Qaysyň botana ýamalaýan? Yekecemin ýamalaýan ýok. Ağamjan ýurdu berde hiç kim ýamalaýan ýok. Prosto sen derdin näme? Şonu aýt. 770 dinleýänmi? Derdiniz näme Türkmenistan? Näme Türkmenistan'da kanun ýören ok diýen bolýarmy? Kanun ýören ok sen özüň ýerleşýän. Şonu aýt maňa. Türkmenistan işleýär. Türkmenistan'da işleyen düşünüyorum. Menem Portugalya'da işleyen näme meselen var? Opşu näme çıkıyor? Hani sen yani yurt içinde men zaten görüyorum. Näme jemleşdiňizler? Näme Türkmenistan'a gitjeksinizlermi? Näme nägileriniz var? Yok, senem Türkmen, menem Türkmen işleyen yerin gyzykly däl. Opşu näme problem var? Näme meselen var? Aýt oğlanlar aýt. Ya opşu diňle oturlar. Näme meselen var? Benzeri var. Asıl mut bolsa. Sen men sana bir daha aýdyn. Näme çödüldü Türkmenistan'da? Näme bermesen çödüldü? Şonu aýt maňa. Kırıyor. Zaten çözülüyor. Gülyalık yurdumuzda. Men okuw oturdum, men palide oturdum. Men näme üçin islendik yerimde 4 ýyl okudum men palide. Meniň hem palide okan dostlarym, ýardaşlarym mesem oňat wezipeler aldylar Türkmenistan. Wezipe gerek kämen wezipe. Agzyna sıken men 3 manda aýlyk bilen men maşga dolandyrylýan, okşony aýt maňa. Gülyalık dolandırıp ýörler. Söz ulanman gurlaşaýan da 777. 777 men normal gürleşip otyn diýär. Men 4 ýyl okudum. Menem sen ýaly orta bilim däl, men ýokary bilim okudum. Hemme da bitirdim. Ýöne näme üçin men maşgalada men eň uly oglan men göçüýlem o kwartiranda oturýan men 3 manda aýlyk ýetdim eten o. Düşündür maňa şonu. Men maşgalarda oturýan kwartiranda 2000 manat, men 1000 manatla maşgala dolandyrylýan. Ben şart işledim. Türkmen azy işledim. Näme de bilýän? Şonu aýt. Kriol 777. Sen dediňe aýlyga nägileliň barmy? Aýlyk pes başga normal memesat. Näme yo aýlyk bilen näme jaýat alyp bolanok, maşina alyp bolanok, nägilelik gorda şolu. Maşin boş ver ağam, boş ver maşin saşin boş ver ağam. Yo näme üçin boş ver? Aýlyk alýan. Birinji 5-nji gün işleýän 8-den 5 operator işledim. Aýlyga ýaşa diýjek bolýar. Aýlyga ýaşa mok men 2000 manat şäherde öýberýär. 1000 manat men ekle bilen okçam bile. Ya Türkmenistan koya koş anasız gen. Türkmen şey yapıyorsa da para. Ya salemlesi vadırmanda silermen. Niye onça bilen? Türkmen şey yapıyor amca. Ne kaplepsen paras. Ya bana gen пошёл ты нахуй любой чтобы потапак. Koştan abi, nasıl karna için sikeyim kuyu buraya. Yo, ne yaptın? Floki sen izinden geldi mi yo? Bilemem var kimin izin. Kadak kolay mı sap? Yo, kim ayo aynekli kim o? Kim biliyor doğru ya?
Özü geldi bir hafta gurulur. 777 Kriyo Aydan'ın doğru dostum bana. İyi akşamlar gidilerim. Valla sevilli olun sevilli. Birbirinin kalbini kırma. Hepimiz Türkmenistanlı. Birbirinin kalbini kırmaya gelme. Vallahi billahi. Ben o şimdi 60'a geliyorum. Çok okudum ben de. Öyle bir şey yok. Ya. Bolya da Nesibeni nerede varsan da nesibeni Allah veriyor. Sen oku, Allah söyleme. Öyle ne için arkada adil yetiriyorsun? Vallahi birbirini kırmak kalbini ya. Oğlum çocuklarım. Farkında da son için aydalar. 4 yıl okudum, 5 yıl okudum. Ne oldu? Tapotu ne oldu? Ömrün geçiyor insan. Oka. 80 yaşa kadar, ölenine kadar okuyacaksın gerek olsa. Mahtum Kulu bizim Mahtum Kulu ne dedi? Genço. Mahtum Kulu sizinki de Yok Genço. ben Genço de hiç kime salamına mamadım bir kılı kızman ya bir kalbini kırmayın. O yüzden ben çıkıyorum hemen onu. Bolya sağ olalım ya. Mesela hiçbir söz yok. Birbirinizi kalbinizi kırıyorsunuz. Genço niye Genço? Oğlunlar seçin ayıttın da bu oğlunlar spesialine gelip sor olur. Verdiler size öz oğlundan. Ne? Genço. Sarmasana şu. Genço mahtum gulamayt yara liderine gulluk et vatanına sögmedi yara. Ne? Evet. İnsanın kalbini kırmak zor yani. Herkes de anne babası döretmiş dünyaya birbirini kalbini kırmak. Sağ ol Genço, sağ ol. Sağ olun minnettarım bizim kalbimizden. Ben Türkmenistan Daşozluman. Sen Daşoz. 7 senedir ki İstanbul'dayım. Ben hiç TikTok'a girmiyorum. Yani siz mesela yaşınızı 4 yıl okudum, 5 yıl okudum. Sana ne gerek? Genço, sağ ol Genço. Ömrün geçence okuyacaksın. Anlamasan insan Ne mi? 4 yıl okudum diye insanın kalbini kırmak olur mu ya? İnsanı mecbur yaptı mı okumaka? Aramızda yaş oluyor okumayı bir 60 yaşan 55 yaşan 60 yaşan var ben geldim ama ben çıkıyorum aşağıdan baktım ya kırman kalbinizi kırman çocuklarım kalbini kıryan yok da yani Floki var ya Floki ters sürülüyor ağam onu yapar bolmaz ağam anlaşıp bolar ya anlaşıp bolar ağam sen de Türkmen, biz de Türkmen yani. Evet. Flokin, haydi yani bolmuyor ağam. Bolmuyor, ters sürülüyor ağam. Hemme zaten gülüyorlar. Oğlunu dine jalip ediyorsunuz. Herkese dine sizden. Jalip sen duydun mu ona söylemezin lazım değil. Sen onu yanlışlığını yaptın mı onu yüzüne yapmayacaksın. Genco. Ya davara Türkmen şey yapmasana bırak. Türkmen şey yapla böyle. Dur. Türkmençeden unuttum ben 7 sene ben Türkiye'de. Genco selamun aleyküm. Türkmen şey yapla Genco. Olmasa da gitsene ha böyle. Tamam. Var mı ya Fars mı sen kimsin sen? Gördün mü? Yo kızıyorsunuz. Daha soğulu vatan Türkmen şey yapla Genco. Ben daha şozda gaplıyım ha. Onunla Türkmen şey yapla. Daha şozda Türkiye'de da diyeceğiz böyle. Makara, braşkeler, undi bomanlar. Birbirinizi silanlar. Genço. İki sözün birine düşünüyorsun abi. Sen düşünüyorsun. Türkmen şey yapla. Yo, давай o şiva söz yok şiva diyalekt bol biliyor. Şiva diyalekt bol biliyor. Yani Türkçe değilseniz bolya, Orçça değilseniz bolya gel öz dilimde değilseniz yani. Daha şoğlu iyileşmeden öz gepleyen dili bizim Türkmen dilimiz.
Prosta hemen. Объясню тебе. Daha sonra olanlar ya sap görmen. Daha sonra dinlemen düşünüp oturuyorum. Yani daha sonra ben okul. Daha sonra daha sonra daha sonra özüm vardan. Nurkaya. Tamam odan o masat demene geldi. Kalbini. Sen dostum. Kalp 777 gapine göre girdim ya. Men 777 men. Ha. 4 yıl okudun, ne için okudun? Ha. Köçede kalmak için okudum. Yine sonra. Ne için okudun? Okuma menin yalak. Gez. Ha. İnsanlara yardım vermesen ne mi diploma aldın? Kafanda ne mi var senin? Al. Ne mi diyen genç o? Ne mi diyen? Men geldim. 777 ben. Kim geldi? Ben inovatörüm geldim ya. Kim geldi? Genco sen. Mesela aman açsana. Hem oldu. Yok. Bir dakika gursun. Tamam alın Erdan da ben. Ne mesela genco? Barımın çık mikrofonumu yapan olanlar. Bale. Gayret edin. Bir gelen oğlunlar seyret bir daha size suud ettiler şu vaat. Nemen suud ettiler. Şu dört oğlunlar geldiler. Danim yürütü. Neme yurdumda diline vereceğine zat deyip hükümet yallaklarının ağzı bilen yeplediler oğlun. Provokasya gittik şu vaat. Gördüğün bir daha suud edilir şu vaat. Toist biz aytacak zadımızı aydı bilmeyen yankın beren sorunu geplen zadına biz oturup manipülasya gittik denim. Var vaktimizi şolara ayırdık ve efirem gıyıkvar ettik şu vaat. Gördünüz mü? Gıyıkvar ettik. Şu taydanım köp işlerde düşünmedi. Türkmen halkam ağzı bir yalak olup, ağzı yalak olup, görünür. Birbirinin göğünü deyip oturan yalak bolluk mu bolluk. Görünür. Ay bu Türkmenler düdülmeyalay deyip fikir o yönlü mü kelleğinizde o yönlü, tanımadıklarınızda o yönlü. Yöne samam celeşli olunlar. Pastayanla menin efirimde çepekçilere yankı yallaklara karşı görüşen olunlar. Şu an size şu edir şolong eden oyununu gelip Türkmen Voice'um, Flow'um, Azamçıgam hemmesen bizim olunlar. Geldi denim size provokasyonu dettiler olun şu provokasya gittik denim. Aytacak. Seret onun öngünçesi ne el go gidip baryadık. Bular geldi olun. İlk kuak ortalığı bağlara vurduk. Yani gördünüz değil mi? Şu provokasya gitmelerliği bir birazcık şu olanlar gelip size görködüler. Yani mani yok. Şoloro yine yurdumuzda neyme dil getiriyen, plan pis biden diyen adamların aslında yürütü maksatlarını provokasyonu edip bilecektiğini ve bizem şu provokasya gidip bilecektiğimizi görködük. Ama bor ya sen ki doğru sen bar öyle işinle olayıp mene sana cevap veriyorum oturacak gelip özümüzü birazcık mertebemizi silap oturmadık da şun provokasyasına gittik. Biz belki şunu etmek isteyip diyen olmamız mümkün. Ay dava yetirkün görüşte şulam gerek bize bulam gerek deyip fikrini ütköçecek olup aydan olmamız mümkün. Yani bu yürütü maksatlı geldi de. Düşünün. Olmasa bir Flow'um, Azamçıgam, Türkmen Voice'um neyse YouTube'da kanallarda, videolarda dinleyen olsanız sesler emma, gidişen yerler emma, sizin edişini diyalak. Bir giden adamlarla görüşüp gelen olunlar. Prosta geldiler size spesialna orta nemedindiler. Sizem şu provokasya gittiniz. Bu ne için görkediyen? Biz inni şulun provokasyasına gitmeliler. Şuların oyunlarına gitmeliler. Sen milli hukukçuluk tarafından bir troll hasap bilen belki bir nokot bulup gelişeyali bir gelip niyeti sizin aranızda bizim aramızda çöp atıp birbirimize ortalığı efiri gıyıkva ettirmek bolsa sen onu sen ne heli suutnama getirsen getiray sen şun kellesini yutködüp bilen şunu otur tağam yöne spesialna hani neyme şikayetin var neyme dil getiriyen gelle onu yurdu planına pıs bidana diye oturan adam yürütü et ya onu düşündünüz ya ağam Nuri ol vara 50 gram içip gelip oturan adam ol neyme diyenim bilen ağam doğru baysın. Yo yankı genco diyem o genco bu masatlerde o yaşlı oldu da bir gün göğünü değmen dik gitti oldu. Flow bilen şu an Türkmen olsa neme aysi kriyo 777 euro
jogap berjek bolduňuz da galkynyş tanamaňsyňyz. Biz tanap Söýdüňiz mesele şoň üçin spakoyly gürleşmeli. Mesele seredin. Men aýdýada opşy 4 ýyl näme üçin okudyň, näme üçin hökümete kömek etmediň? Opşy senem okudyň agam, 5 ýyl okudyň, biz de 4 ýyl okudyk. Yo sered men bilgeçli mesele siz arkada diýip sered siz olanlar gaty görmäň. Öz aýdan gepiniziň 5 minutdan soň näme aýdanyňyzy ýadyňyzdan çykarýaňyz ýa-da panika girýäňiz bir gelip şunu gürleşende seredin. Men näme üçin arkadamyza dil ýetirýäňiz, haja arkadamyza dil ýetirýäňiz zat diýemde men dil ýetirmedim, zat şunu gürüňe başladyňyz da. Oysa siz aýdyp bilýäňiz, arkada hakynda gürlämiz o, biz diýip aýdyp bilýätiňiz. Ýani düýbüne kesip bilýätiňiz da dialog. Siz bolsa jogap berjek bolýaňyz, söýýäňiz zat eder. Men psikolojim bilen dayanykly söýsäňiz. Nämes gülkünç o? Nämes gülkünç? Yo, nime 170'e agam gaharın gelmesin. Res gaharlandığında söktün bilýärmi? Biz hem şolar ýaly etdiýdik öň. Nurdan sonra gaharlandığında res söktün. Tema başga ýere gitdi bilýärmi agam? Häzir biz temany değiştirdik. Asyl maksat gitdi diýjek bolýar. Awa. Inen apyrlar akşam bir önceki gün trend ýoluň atasy diýen gelýär. 2'de 1 neme diýär. Men basseyne girip çykaýyn, hamama girip çykaýyn, o ne diýen? Ya bir soru berýäňiz, spesialnaýda bu seredin. Yanında zaten onun gurlap oturan biri var. Mehmanyň taktikasy bu. Seni psikolojik tarapyndan çökertmek üçin sonra 2 gece 3 gece gaýtala diýär sana. Näme diýdiň eşitmedim de. Ya yan kellen başka yerde. Zaten senin sonra gaýtaladyp özüňi näme diýär? Ýalňyşdyr diýär. Ine şo zatlarda bir gece gaýtaladın mı? Eşitmedim diýdi mi? İkinci gaýtalap görürsün. Şonu 5 minutdan soň ýene tekrarlap gaýtalap başlasa, onda o bilgeçliğini edip otuýar şonu. Seni oýuna getirjek bolýar ýa-da senin ünüsüňi bozjak bolýar. Loki o 777 FBR egzamin tapşyrmagy gelen ol durmuşynda bolan zatlaryny aýtmagy geldi. Oň içinde ol düşündüm. O gaty görmesin. Yo bitdiň oňa däl tutuş hemme oturan efirde dinleýänlere de şonu görkezmekdäri birazajygam bolsa. Menem ýürüte goşulmanlara oturdum häzir şunuň diýdim soňunda netijesinde diýdim şunu adamlara düşündirýän ne wapşe diýdim de. Bolmasa planlanan da däl ýani bularyň gelip şular ýazady diýdiň dawa biz şunu ýazat diýip planlanadymdan däl. Bular gelilerde yürütüp bize karşı bize opozisiýalyk bolup gelirler. Yani biz indi şu opozisiýa bolup bize gelýär hökümetiň adyndan Floki kim köçede orsan Floki diýip birini tanamayan ýa-da başga bir gelýär, başga at bilen. Ama Arnold Dick gelýär, tanaň o hökümet gollaýar. Belkem gollan okşol. Yani şu maksatlaryň gelýär biziň aramyzda gelenler. Yürütü maksatlaryň gelen adamyny sen näçeňem näçe suutnama berseňem men dün kitaplar efire gelen 2 tane ulan var da kim şoň atlary nickleri göräýde. Bire göräýde. Bilen Apple user. Apple user olam neme trend ýol gataty. Awa ana biz men şonu ýöňüm tanaýan geldi göräýde. Hani göräýde diýip birini tanajakladyň barmy köçede görseň? Ýok. Olam belki ertirkuna halk ayagalyny biziň aramyzda durup ýumruklaşyp urşak adamlaryň biri belki. Ýöne häzir şol belli bir maksat bilen geldi şu taý. Ertirkun ina şu göräýde diýip çykşadan şol olan biri aýtmasa biljek adamdan ýok. Ýa-da öz aýtmasa, maňa şunu etdirdiler diýip öz aýtmasa, ýa şunu iýberen Milli Howpsuzlygyň iş ýary arhivde belli etip goýan bolsa, şey diýip bilinäýmese biljek banymyz ýok. Toýst yüzü ne belli, adı ne belli, birine biz bir gep düşündürjek bolýar, onun maksadyny bilemzok, niyetini bilemzok. Oňa olam diňe wara wagt gitirmek we aýtjak zatlanmady, ünsün sowmak. Esas hanam Gurbanula Serdara gep bitmedi etmek, şoň bar derdi. Sonra jogap alşan bolup Gurbanula bilen Serdar goramak. Aslına seretsen problemin kökü, ödönü şu şol ikisinden gaýdýar. Şol ikisinden gaýdýar. Çünkü hemmämeden bilýär ki ýurdun içinde ministriň roli ýok. Ministr diýenem egilip bükülüşüp durşundan belli. Şondan bir iş çykmaz abi.
Peşke iki doğdan arasındaki. Şun ba ertir bir tane şıkkılladan da türmeden gözünü atacak onu. Onun niyeden Kur'an ulu bilen terdar günahkar olmasın. Hemme zatta da şo günahkar. Edenetliklerde de şo günahkar. Milli hopsullukta da bolyanatlarda da şo günahkar. Oğurluk cümürlükler her kimin gözünün önünde karrupsa bolup durdanim. O yokordaki kotorona günah edilmişin. O son belkem havar yokmuşsun. Onu ehil olyara belkem havar yokmuşsun. Yurt derecesinde oğurluk cümürlük edenetlik. Aname dünkü sayattaki vakanı açamda ya ağurun başlığını açamda. Hem mesem o kursto şu avtayda yukarırakta, şoňa bayırın wedya, olam yukarırakta. Yine bir dostu var, şoňa bayırın wedya, in soňunda da prezidenta diýer ya şu. Şoň üçin soň meni basmaz, men maňa bir zat bolsa generalny prokuraturada ýa-da milli howpsuzlukdaky dostum, tanışym meni halas eder diýip etdi. Milli howpsuzlygyň başyndaky oturanam, meni prezident aparatynda bir tanışym bar, ol halas eder diýe. Prezident aparatda ham aymen juda neme bolsa prezidenta çıkarın niye şey dip halat ediyorlar bir-birlerini. Nuram, dinle biz bir ýöne bir halk adamsa da men özüm bir kellikde daşaýardy aýtdym. Indi nesip bolsa hemme çağalary maskara mal gaýtjak bärikde bara şu ýurdu kelle gitsinler am dogry maýdaýyn. İnsanlar şoňa var ya. Tagam şoňa var. Näger şu ýurdun problemi bir de galma men şoňa düşünýärm. Şu TikTok'da bizim edilecek adımız yok. TikTok'da edilecek adımız yok doğru aýdýan. Ya bolmana men aýtdym ha, ya agdylyk bilen galýasy düýdýäs, ya da bolmasa Türkmen akizem etmeýär. Türkmen diýen adam bar, Türkmen diýen halk bar, şeýle bir han gören, sultan gören adam olar. Şu han görse siýen adam şu Türkmen halky. Men sen dogry maýdaýyn. Indi şu näme seredonno? Menem öňürekler belki başda şonýalraklar pikir edýärdim bolun aeroportda Türkmen halky hansyz ýagdaýda ýollar açyň diýip protest edenden soň men pikirim ütgedi dostum. Seret. Hanam ýokdy şolaň başynda o bayram hanam ýokdy şo taýda dikmeser daram ýokdy. Ýollar açyň diýip de gowy etdiler. Bir epir açdy. Agdy birlik görkezde İstanbul aeroportunda ýollar 22-nji ýyllar. Ya Türk halkynyň bir etjekdigini men şonun näre uje göwnüm etdi araşlara. Men sana aýdaýyn. Onu Türk dedip bolar, Rossiýa dedip bolar, Belarusiýada, Polşa dedip bolar olatlar. Ýöne Türkmenistan'a dedip bolar. Türkmenistan'a dedenler bar, demir ýol kesenler bar, çärje ýol ýapanlar bar. Lewatda köçä çykanlar bar. Prosto havar çıkan okuyon. Havar çıkan ok bilen. Ne ýaýran okuyon halk bilen ak. Ýok mu kadr ödýät aňarda? O marin migrasiýonyň öňündäki bolan talpadan hawaryňyz barmy? Oğlanlar, Rotaýdaky oğlanlar agdylyk görkezip, Rotaýda onu näşsansyny alyp gitdiler Katalaşka. Soň göýberdiler bunu şu halkyň gözüniň içinde edilýän hatda halkyň gözüniň içinde tutup alyp gitmek. Soňundan göýberýärler, o kanýeşde bolmanam. Ýöne netijede tutan wagty eline ýapyşyp alyp kalsaň elinden, ana şonu etmeli halk. Bir şon etmeli, başarmaly. Şonu garada durmalylygyny tutuş halk düşünmeli şoňa bara. Ana şonu o Katalaşka nagdar bolmaly. Oňlara berä. Aýt, işiňiz üstünlük golyn bar ýöne men sana bir zat aýtaýyn. Sen näki bakelle hemmek istede wa osaň şoň üçin aýtjak bolan Türkmenistan'naky ol adamlaryň aladasyny sen etmeliler. Özüň çağajyklaryňla gowy ýaşa niýer gowy şo taýda ýaşa meňe ama pikirim şonýalar bilemok. Ýurt watan eller gitmeýän bilsek. Iň soňunda näme çykaýsak ýaşasyn zat bilemedinde öz pikirimi aýdaýyn. Täsbilen oğlu ikisi galsyn näme iň soňunda. O şarly sen Türkmenistan'a kösönüp görünen aladasyny edip özüň o doklanyňa degýän bolsa bilem, o am işiň üstünlük galanyny özüň pikir. Ýok, seret men öz pikirimi aýdaýyn, seniň aýdýanyň maňa görä, o meniň pikirim, düşünjem. Ecizlik. Yani sen ecizleyen hazır. Çağım alıp gelecek ondan sonra karışacak. Yani bolsa şu ýurdu kelle geysin. Men niýer gowy bolsa men şu taýda ýaşajak çağalym bilen. Men Türkmenistan
Sen etmesen, Olar ol bir-birden etmese, güleşeli. ol etmese kim etsin ne yani? Sen etmesen sen Ne? Ya men Türkmenistan hazırki ýagdaýda bolmasynyň sebebi ben Türkmenistan'da Euro sen bilen gürleşip bilýäsmi ikimiz? Dura Ya, azemçik nereden aýdyp bolaýyn da bilirsin olanlar. Aýdyp bolaýyn gaýrat edin. Euroseret Türkmenistan hazırki ýagdaýda bolmasynyň sebebi ine şu 60 ýaşymda men 65 ýaşymda diýip ýören en atalarymız bar, şolar winabat. Ine biz näme diýäs? Men mesele lişni öz adyma aýdyn. Mamaşkama, paxanyma zada aýdýan men. Atgyryt aýdýan siz wagtynda eden bolsaňyz ine ýurtdaşyna gelip sürünmezdik diýen. Yüzüne basyan. Euro aynı şu bir gürünü erti bir gün sen hem çağılan sana aýdýar. Sen aýdýan ay men goşuljak ýa neme çeke. Sen ister goşul ister goşulma. Bu zat ilde geç bolýar diktatorluk hiç açan 100 ýyly geçen diktatorluk ýokdur. Yıkılýar diktatorluk uzun bir nemede. Tawçymen suat çağılam ya suat men soda alyp gaýtsak bolan tek hudaýyşy çağılam mektebe deýden ok men şoň üçin suat şutaýyk alyp gaýtsak. Özüm däl daşy ýurtda gitjegem däl. Pasportdan gerekli budoltmadı içecek şonu gerek bolsa. Yo umytsızlygyň ma düşünýär dostum. Men ağam Türkmenistan'a men sana yeni bir aýdýan ağam Türkmenistan'a da bir giden adam ma hemme kişide de menki kelle wa. Yo seret. Menki kelle wa men näme deýin olar halat edip olar hareket etmese men näme deýin olar hareket etsin da. Yani zat diýinde TikTok'tan oturup bir zat edip bolýarmy zat diýip hazırki 22-nji asyra gitdik-de uje adım atdyk. Bu asırda en güçlü arja internet platformu. Yani medya ya da internet. Türkmenistan'da ýa Floki. Ýurdun ýarsyna ýakyn ýurtdaşynda, vatandaşyň ýarsyna ýakyn. Sen şolar nemesiň boldy? Her hojalykdan biri ýurtdaşynda barmy? Bar. Şolar özüňe çekseň boldy hazırlykça. Bu bir. Iki, edip gören barmy diýdiň. Mesela Ukraina seret. Uruş başlanda sadece medýanyň üstü bilen dünýäniň dikkatyny özüne çekdi. Yani otayda sponsor gerek, goýdy bu sponsor gerek. Otayda bilýän näçe milliardlar pul oýnandy. Bilýän sen Ukrainada bolan. Men şowatlar Ukrainada 2014-nji ýylda. Bolýan seret. Hazır oligarklar. Hazır şu bize başlasak seret bizde de bizim dünya TikTok'ta dünyalarda başlap bilmeýärsen on ýazadım. Başyny yazma. Sen dinlän okta vatandaş bilýän sen näme ýerin şo taýda dinlän ok sen gepsen ona çel. Bolýa aýdy berin. Ya men aýdyptym Ukrainada giden ki oligarklar reshod etdi. Giden nemeler. O biz TikTok'ta beýdip halkyň bolýa şu Ukrainada Sowetski Soýuz dağılandan beri Sowetski Soýuz dağılandan beri uğraşıp gelip indi şu 2022-2014'ten soň uje sponsorluk etmene başladylar. Şolaryň bir 20 ýyllap eziyet çekdiler ýöne. Dogrudanmy? Çekdiler. Ine bize häzir indi täze başladyk-da. Wagtynda en atalarymız eden bolsa biz belki de bugün de bolmazdyk. Belki de 3 ýyl howdy aýdýan how ýaňry o 30-lyk nemänik çak bol otursa oýndy. Biz az birlik görkezsek halkyň içinde sponsorlar hem çykýar ya da halkyň içinde sponsor milyoner çıkmasın. Halkyň özel bir merkezi kasa diaspora şeklinde bir kasa edip inamly birine inansak şonu ayda $20 atanymyzda da bilýärmi? Mesela ayda 5.000 kişi diyelim. Ayda $20.000 atanda da dünyanın pulu çıkıyor şota. $20 pardon. Edip bolýar. Yani sponsorsuz hem özümüze eklep bilyas biz hazır. Hawa biz appozisiýa bolmam öz garnamydam döwürtmenim kadiýanly çünkü bu ýolda son sana sponsoram bolýar sen ine görýär hazır. Ýurtdaşyndan ine naprimер misal alaly. Men sana şunu aýdyn. Men muny lişni özüm baş barmam ýalan bilenim üçin men içinizde en köp näme tanaýar Nuri. Türkiye başta sin etseňiz derneği açıldı, miting edildi, sesini çıkarmadı. Türkmenistan'a karşı Türkiye'deki vatandaşlarına ulandı 1 milyon. Bunu hemme güçlü yurtlara medya özünü halkını ulandı. Türkmen halkını Türkmenistan özüne ulandı. Mesela şu vatla yardımcı olsa $5 milyar bu karayol geçişlerini Kazakistan bilen Türkmenistan yasakladı. Türk tırlarını geçirmediler. Ne ettiler? Mitingler, zatlar oldu. Türkmen halkı ayaklandı. Türkiye sesini çıkarmadı. Anlaşmanın reski Türkmenistan gol çekti, ikinciye başlattı, dogovor, kontraktı. Ondan sonra Türkiye ne etti? Aktivistler azar verip başladı, zat edip başladı. Eğer sen, hazır bizde diaspora yok. Diasporanın güçlü olsa, naprimер, yine misalı var bunun. Ermeniler var, Yivreyler var.
Ermeniler mesela Avrupa'da güçlü, Ýewreýler Amerika'da güçlü. Başka devletler sponsoran bolýar, sana pulan berýärler, okadýarlar hem gerek bolsa ya hemme taraplaryň güçlenýänse. Ýöne halkyň az birligini görmeli. Men muny nerden bilýän? Men bir sany Türkiýenin biraz ýokary wezipeli birisi bilen gürleşende maňa diýdi. Siz näme üçin biz bir millet, iki devlet diýen, näme üçin türkmenler kömeýden ýok diýende, maňa adam 3 minutluk bir gep aýtdy, seret diýdi. 5000 kişi bolun diýdi. Ölmene razı bolun diýdi. Türkiye size diýdi sponsor bolmasın diýdi. Kömek etmesin diýdi. Rusya eder diýdi. Rusya etmesin Amerika eder. Amerika etmese Fransa eder diýdi. İlla ki bir ýurt çykar, sizi peýda gazan. Soňam diýdi, ýakdan çykarma diýdi. Hökümetler bilen görüşýändir diýdi. Ýöne şol hökümetiň ýykyljagyny bilen badyna ýa-da çüssüt edýärler diýe. Beýleki daşarda oturan mesela hemme kim aýdýar Putin Türkmenistan hökümetini goldaýar diýdi. Häzir 5000 kişi güçlenip hareket edip başla ölümüne razı bolup, indi ölümüne diýende ölmene giden ok. Kanysını ýöne güçlü hareket etsen Russiýada sen arkandan yani hem Türkmenistan'ı goldar hem seni goldar. El altından seni hem goldar. Sebänem üçin bu hökümetin gitjegini olaram bilýär. Gelecek hökümet bilen diyaloga girme üçin kömek edýärler sana. Munyň taktikalary hem bar, ýaşanan zatlar bular. Diyecek bolamam. Düşündüm. Şoň üçin biz häzir özümüz güçlendik. Yani yine de siyasi sisteması boyunca gitmeli bolýar da olsa. Yok, güçlü bolmaly, agdyr bolmaly. Halky arkan alandan soň biriki başyndakylar satkyn bar. Häzir Türkiýede mesela aýdaly ine Atamurat Saparow Türkiýe hökümeti Türkmenistan sözde Türkmenistan razvedkası gelip operasyon bilen Farkadaki dişiyalı ekidiymişin normalde on yalda Türkiye özü berýär bolmasa istemese kuş bile uçmaya Türkiye üstünde de şon yalı edende çık 1000 kişi hem 500 kişi Türkmenistan konsulluğunun önünde çadır kurdan bir hepte dayanıp bilin bir hepte dayanalı Atamurat'ı gerek olsa izne de getirýärler Azerbaycan üstünde. Bir yerine bir dakika görkünmeli. Hoş geldiniz oğlunlar, täzeler. Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş geldin. Yani neticede sizin pikiriniz näle oğlunlar? Men häzir çağırış edýän Türkmenistan hökümetiň içinde organ iş ýerleri wezipesini taşlasyn. Ýöne ýurdumyzdan ay ýüzümüze uğralyňdan maşgalamyzdan çykaralyňdan daşar urda gidip ýaşalyň diýip men gahar bilen aýtsam iň soňunda gowy netije baran ol täbi oğurlar alagadan berýär ýurduň içinde de näme ejir halk galýa olaram kösünip berýär onuň wyjdanymyz rahat bolarmy ka biz ýatamyzda wyjdanymyz bizi ýatyrarmy ka Nuri şol topraklar bizim toprak dämi yatyk galan atyk gal diýipdirler soňuna çölle uğraşýar inşallah durmak yok nerede bolsa da azdan bolsa da görüşmeli. Yıkılmadık gala yoktur. Bravo. Onu beylere, hanlara boynun niyetsa olun men şu aeroportdaki halkymyzyň görkezden edilmenligini özlere kamera durup getirdiler. Hakikat aýtdylar. Pul bermän ýagdaý ýokdylar. Haydi Han'ın gol astında sunýaly eziyet çekipdir Türkmen. Haydi Han'ın gol astında eziyet çekipdir Türkmen. Bu arada doğru Mustafa. Hemme Han'ın gol astında gelen Türkmen. Yok. Seret Euro. Yok. Kaçkaklıkta gelen Türkmen halkı. Yok Seret Euro. Tarihte Selçuklu'dan soň Türkmenler ine paçalığa geçtiler. Ine şondan soň gulçulukda yaşadılar diýsen inanar. Ýöne hanlyk döwründe seret Türkmenleriň tarihden bir gelýän gepi var. Aňardan Bukhara hanlygy, bu gapdarlaryň hyby, aňardan Eýran net 4-5 tarap gepi var seret tarihde. Ýadyňam geçen Mustafa, dogrymy? Men tarihi özüm çok öwülýän tarihiň näme diýim. Onu bilýän bolsaň agam mara tarihde Türkmen halky bar, ezzetçilikde geçen halkam. Han gören adam. Euro men jogap bermekden tarihte Türkmen halky şöyle diýdi. Başka tarap Mustafa burmundam. Menem mektepde tarih okudum. Menem bir muçuk alkınç. Menem mektepde tarih okudum. Ýöne men
tarih sapakda maňa o zatlar aýdylmady. Maňa Oğuz Hanyň nemet aýdyldy? 5 ýyllyk. Yo, sen diýjek Bilen halkymyz şeýle diýip bana. Hanyň aşagyndan eziyet çeken däldir türkmen döwründe de başga taraplardan agdybirlikden çekdi eziyet. Tek Hanyň aşagyndan kalk eziyet çeken däldir öňden başga daşyndan gelen düşman sebäpli. Mustafa Şuwatberin soraw dowru soraw diýen zat şul. Haýsy Hanyň aşagyna şöyle bir eziyet çekdik diýe. Näçe tarihde munyň agdybyr bolup ýaşalmasa da türkmen bu derece eziyeti, bu derece gulluğu görmedi. Bayram Hanyň döwrüne bolsun, Gülceman Hanyň döwrüne bolsun, Liboy Hanyň döwrüne bolsun, türkmen ýerine galy. Gidip Buharada, Hywada işlemedi. Men aýdýan döwür Gülceman Hanyň öňünde dol. Şuwadyky Hanyň eline bir şuwat daşary ýurtda ittiýaly kösenip bör. Mustafaň berin soraw şol. Men aýdýanym Gülceman Hanyň öňü, Gülceman Han döwrü oluja ortadan gelen döwürler. Men ondan öň aýdýanym. Men meselen berdim. Ondan öň hanlarda türkmen işlete de kösense de öz watanyna galy. İngadan öz taýpatyna agdyr. Öz taýpatyna bu ýaly eziyet çeken ýeri ýok. Hiç on ýazat adamlaryň kellesini ogurlama, o Hanyň aşagyna bolan, Hanyň eline bolan. Kim o Han, kim o? Kim o Han? Hiç wagtym türkmen Hanyň elinden eziyet çeken nädir? Hanada bir yerine geçelim. Tarihte oluyor. Neyse tarihi geçelim de. Tarihi geçelim. Mustafa, Cüneyt Han'ın itten çıkarın şunu diyen sözünü nählirak düşünýän? Tarihi bilen olsun. Cüneyt Han'ın döwrüne itten çıkarmaly adamlar bolan üçin Cüneyt Han ýeňildi, atamra. Şu itten çıkarın diýende gapyda it vardır, seret. Gapyda it vardır. It diýmesin, it ýaraýmasyn şunu itten çıkarın diye. O ýani geçirip goýýaryň diýen manda. Bile saçagyndan dozy ýazat etdi, bolýa diye peşaplarına, nökerlerine itten çıkarın şunu diye. Yo, şu itten çıkarılmalıdır Cüneyt Han. Yok, hem itten çıkarmalı adamlar vardır şu döwür. Yok, şu eziyet çeken yine şu Türkmenler mi? Doğru, Garagalpagam syylamadyk, Özbegam syylamadyk, Türkmenem syylamadyk. Türkmenler Göktepe'de ýeňilen Atamrat. Men Göktepe'ni aýdamam, sen başga ýere tutma. Men Göktepe'den neýden ta walla Mustafa. Göktepe ol ýaňy ol. Yo, bir minut meni dinle, men Göktepe barada zat diýjek bolamam. Göktepe'de başlan uruş 37-nji ýyla çenli geldi. İnternette var, atamra internet açındı görün, Churchill var, o 41-45'te Angliýanyň prezidenti Churchill Awganistan направление diýişler. General Malison niýen biri Türkmenistan, o özbek Türkmenistan направлениede işlen. Secret dokumentler var, bu açdylar. Otan görün şonu. T. Jones bilen. T. Jones Malison o Kılıçkuliýewiň Gara Kerwan kitabynda da ýazylýar o hakda, okadym men, bilýän. O, şol adamyň fikir edip ýazan zatlar wa okan şonu. İnsanyny türmede ölýär şol adam. Seret. Mahtumlyň döwründe Hanaly Han diýen han bolupdy. Mahtumlyň döwründe. Ýanka-da ananma, ýanky İnglis'e de ananma, men sana İnglis'e de ananýama. İnglis'e de ananma. Bulara da ananma, ikizininkinem oku. Okudanın bir viýit çıkarıp gör. İkizininkem dogry däl, ýöne dogry yer bara, dönüp kan atamra. İkizininkäden ananma, ikizininkini gardanım, ikizininkini garıp bir zat çıkar. Seredinde, men käbir ýerde alalaşmaýan sen bilen Hanyň elinde türkmen haçan eziyet çeken diýen, gowça seretseň eziyet çekenler gatykän Mustafa. Eziyet çekilen ýerler. Ine şo Mahtumul döwründe sözümü böldüň. Hanaly Han diýen Göklen hany bolan. Göklen Han biýje atyşyp her 5 öýden 10 öýden bir gyz we Irana hyzmat etmek üçin ugrada aýmaly gyz talgydyny başymyzdan sowmasak, Gyzylbaşlar çapawullaýar bizi diýip. Ol var. Aýykladım kinoda görensiň, ak paçra soraýan olsa at tapıp beräýmeldir sonda. Mesele däl. Türkmen ezilmeli, ýöne orsa at ugradylmaly. Kimiň eliniň aşagynda? Ýene şu Türkmen hanlarynyň eliniň aşagynda. Yo bolmady diýsen ýok bolmady diýip.
Ya bolmat däl, bolup gelen yerimiz şuday. Gelen derejemiz. Martumulu döwrü Haýys hanyň aşagynda diýil. Hanalı han deyip, Göklen hanı. Eýranyň bellen hanı, Eýran belleýe. Bul türkmenlere hanlyk etdi. Yo, dur da bir minut gurulu da Göklen hanı vardı, goşkom ýazda. Hetten açdy bu zalim hanı. Awa goşkusam maşun. Astrava şalygyna degişilsen. Astravadam şugat gurgun ýylya. Çotak degişilsen. Magtymul tarapyna. Bu tarapyň bayrama ala degişli, mar tarapyň, lewap tarapyň köp ýer bayrama ali hanlygyna degişli. Magtymul döwrüne aýdyp ber oturyn şu wada tamrat. O wagtda Men Magtymul'yň ýaşan ýeri Türkmen Sahra, Aktokoy, Kümmet Hovuz, şo töwereklerde Eýran tarapyndan bellenilen hanaly han hanlyk etdi. Nalog geldi Eýrandan, çapar geldi, ana şunça zat ugratmaly sen Eýrana han diýip. Eýran şahsyndan buyruk geldi. Hatda şu yetişip duran 14-15 ýaşly gyzlar yetişip durmy biýje atışmaly, kimin biýjesine düşse gyzyny ugradaymaly. Eýran şahsy kim? Ağa Muhammed Qacar'dan gelelim de yani. Nedir şah? Keymir koy. Yok, Nedir şah 1688-nji ýylda dogulup 1700 Atamrat. Onun ýaş kiçi. Atamrat. Suat Matmulyn döwründe Mustafa'nın sesi yaman neme gel oturum. Dinle Matmulyn döwrü gidýärmi? Sen aýgyrtladım görüpsiň de. Aýgyrtladymda sadece Rus görüpsiň, inglizler gördüňmi? İnglisler basyp almaýam soňunda. Yok. İnglisler basyp alan oksuz. İnglisler basyp alan. Baylar nämetde? İnglisler baylar nämetde? Sovet häkimeti döretýär. İnglisler basyp almaýar. Sovet häkimeti döretýär. İnglisler garagana bassam şo ýerde. Gördüňmi şo ýerni? Kino. Atly gelýär, seniň aýnaň är diýeniň, Rusyň äri. O ýerde nämetde, o ýerni aýdan oktanym sadece Ruslan etýän hereketini aýtýaňlar. O ýer näme aýt dostum? Dur. Goýja gören bolsa. Dur inde. Eziz han näme? Taryhy çykaralım o taryhy. Başar halar zaten baylar. Eziz han näme diýe? İnglisler arkamızda duracaktır diye eğer tecenin ak pahtasından versek diye. Dinle, baylar baya verir, garipler am gariba. O yüzden garip bilen bayı orta sokmadanim öz hareketini etsene sen. Orta gelen bolsaň öz hareketini bile girsene, ol baylar planla detdi. Sen o döwür bar. Dur. Sen ağzımı yumduracak bolýarmy? Ana Mustafa, Haýsy haçan eziyet çekendik. Men eziyet çeken yerlerini aýtdym. Eziyet çeken ýeriň aýtsaň, häzirki döwürlen gitsene sen geçen döwürnem üçin orta sokýam. Erkek asen. Orta sokuldu da men jogabym berdim. Ama yeri geldi gürleşil ya o ne ettin daymını gürleşil. Almerdan ol sen goýunyňa ýarajaklar da aýtmalar ol öz niýetini aýtmalar Almerdan. Valya gürleşiler olmaly o faýda evet satdy bolanlar. Valya men taryhymyzdan bilmeli, bolan ýalňyşyklara öwrenmeli. Biz taryhdan sapam almaly way. Bize kimler oýun gurnapdyr, bizler kim algaly edipdir. Bize şuň bir günne gelmedik ki taryhdaky ýa göýören ýalňyşyklarymyz bilen geldik aşuňa. Şoň üçin taryhyny bilmeýän geljegini bilmezdi ýa. Geljegimizi gurjak bolsak, geçmişde göýören ýalňyşyklarymyzy öwrenip bilip, şoňa görä öz aramyzda. Elbette ata-babalarymyz ýalňyşlyk goýberdimi? Bizem çekip ber şu ýalňyşyklaryny. Näme aşagyna gelip ber. Ýok. Bolmasa şu wagt biziň şu olanlaryň şoňdan hiç näme mara, hiç näme görükçüligim ýok, genesem ýok. Eger şu Gülýaly ýurt bolsa bara, men Gülýala hiççilik problemamyz ýok bolsa, men birinji dogurda diýjek. Hiçimden mara aksat garipçek bolup görüşem dok. Garanam awetçek bolup görüşem dok. Bolşy ýaly görüşýär. Biziňe matalamyz erbet ýaşaň diýenler ol. Biziňe matalamyz etmeliýiz. Neden ýöne? Bizem özümizde düşen işi edelim de.
Mustafa, bizim ata-babalarymyz şu ort bilen bile bolalım diýdiler. Şu adam biz ort bilen bile bolup berdi. Edilädir arkada ya serdar diýip dursunuz da. Hayda ata-babam. Hayda ata-babam ort bilen bile bolalım. Ne uçtan sonra bolla, ne ortlar geçti, ne Gülcemal Han. Gökte uçtan sonra ortlar Allah söyleme. Yo onu vara, onu güç bilen aldılar onu. İslev bilen olmadı ola. Bizim ata-babalar islev bilen olmadı. Bizimkilerin ejizliği bilen olaryň yarawy we näme çertor imker ya. Solana sol menem son aýtsak bolar ama olmanam gel alýan olar, olmanam şu güç bilen allar. Ata-babalarymyzdan bermejek bolup Göktepe'de gyrgynlyga güýçlen aldylar. Güýçlen hökümetde ne şu düzgün, ne şu üstünden bardyňyz da ne güýçlen hökümet edilýäňiz, hemmeňiz. Owa. Ukrainanam güýçlen aljak bolup oturan ha şu wagt. Rossiýa. Ukrainlar nuru ýalňyşdyň Ukrainlar 2000-nji ýyldan bäri Zabastowka köçede gezip berler Ukrainlar. Yo, bilýän Rossiýanyň diýetini için zor bilen aljak bolup oturan. Ortadan aýrylmak üçin Ukrainlar 2000-nji ýyldan bäri köçede gezip berler nuru. Ya ben bilme dost, ben özüm 2009-2014 Ukraina'da oldum. O wagtlar Gater we gowy Ukraina 2014'de Maydan başlap, ana şondan soň başlady. Bilem oksaň ýöne. Ondan Ukrainanyň Kiev'de Zabastowkalar görüňler. Yo, Kiev'de Zabastowka Maydan 2014'de başlady. Türkmenistan Ukraina'ya etsek bolsaň wara bir derek kelle ama atmam. Edil Ukrainanyň ýagdaýy gowamda şu var. Edil ýurduň 10 ýyl bulaşdyrjak bolsaň peýda ýok. Yo, bir min adyny döne. Ol ýurt ot bulaşana ýurt bulaşyk bolsa milyonlap adam ölmeýär. 600 000 daga bardy diýip otur Ukrainanyň ýaralysy ölüsü. Yo. Bu adam üçin öreşýär o halka. Negden adam Jaýs, no option bilen negden halky gitdi daşar, ýurda gitdi, ýenetdi, öýse orasy. Negden ýurduny territoriýasyny giderdi bolýanmasaň şol. Olam dogry seret. Ýöne 5 ýyl Allah ömür berse ýene 5 ýyldan seret Ukrainanyň bolşuny. Bolýar seňe mäler şundan etjek diýip Ukrainanyň bolşuny. Ukraina var kartadan yetip gidýän 5 ýyl garaşdyň. Men sana burada daýdan bolýar. Allah ömür berse. Allah ömür berse. Ukrainany bir kenara goýalyň. Ukraina'ya aletsek diýsen da Türkmenistan'a da Özbekistanyň territoriýasy var, ýenesi var. Näme territoriýaň Özbekistan menki daý şu diýip alsa bolýarmasyň şo. Şu Ukraina meselesi geosiýasy oýunyň patlak veren ýeri diýip hasaplaýan men. Geosiýasy dünýä oýunynaky geosiýasy oýunyň patlak veren ýeri. Edil Ukraina urşam şol, Siriýada urşam şol. İkisem geosiýasy oýunyň sanak güýçi duşşan ýeri bolýar taý. Ýa, ýöne bir Türkmenistanla şunu diýem zok. Tagam bir tarapmy hawa. Biz içerik siýasatymyzy özümiz garaşyp alyp bilmeli. Başka siýasatda goňşular bilen ýene parahatçylykly siýasatymyz dowam eder. Halka bähwitli bolan ýöne. Bu wagtky başymyzda oturan hanlar halka bähwitlisine tereden özüne bähwitlisine teredýär. Nura Asmanna ýyldyrlaň birine ady natdylar o arkadagy. O bir ýylda atdylar. Begeniň o ýyldyza da arkadan adwa bolsa. Türkmenistan'da yerimiz ýok bilmeýärmi? Nuru senen satyn atdymy eden ha arkada. Menen birini aldım sertifikaty. Menne dur watandaşlar, menne de bir o aktivistlere diýip birini aldım men. Sertifikatym mı? Boluna şende. 2 minut söz verecek misiniz? Bolanlar gerekleşip bunu söyleyeyim mi? Asıl mesele 2 minut söz verin. Mustafa bolsa da sana değilsin. Sen soňuna çeli çydap bilmeýän, ortadan girýän gaýrat et soňuna çeli diňler. Ayş etdiň. Seredinle tarif. Adamam tutjak däl. Aýdyp bolman kameýan başladyň da. Gaýrat et. Ne tarihden gurgun açdyk.
tarihten gurrun açtı, kanlar dedik, begler dedik. Hazır katı influencer etsek, vatandaşlar. Kıynansak da şu tarih, şu gece gün nizam qaytalanıp dur. Biraz da tapağıdı var. Nämede? Seyredin, önkü döwürde de bolan ýaly nemeler. Lebap tarapda Buhara emirine tawin olup oturlar, näme daşowuz taraplar, Xiva hanlygyna tawin, o mar taraplar, akal taraplar Eýrany gelin bir öz başlyk, bir döwlet döredeliň. Bir sany türkmene, bir sany han saýladyň diýendir. Ha, kimden saýlarys? Pelançan saýlaly. Nämçin? Yok, olmalı. Aydyp bolaýyn, gayrat et, aydyp bolaýyn. Nämçin Yomuthan bolmaly, nämçin tekeden bolmaly. Bole tekeden saýlaly. Nämçin gökleň bolmaly. O bole gökleňden saýlaly. Nämçin ersary bolmaly. Şuňaly, o nämçin sen han bolmaly, men bolmaly. Yok, ulalaşmaýys ene näme. Şu gece gündizde de. Şu gece gündizde de. Aydyp bolaýyn, gaýyş, aydyp bolaýyn. Şu gece gündizde seretsek, ine opozisiýa diýip bir zat çykdy. Opozisiýada. O bul bilen ulalaşmaýar. Hatta şuňaly ýagdaýlara gattyken dogry geldim. Pelançanyň videosunu gördüňmi? O videoda aýdylan gep barada, edilen iş barada hiç gyzyklanma ýok. Kimiň videosu? Diýeli, ine Baky bilen diýelim biz düşman uruşukly. Bakynyň videosu. Gümet. Ol agent. Nuri bilen uruşuklymy? Nuri konkretny zatlary aýtdy. Sen şoň videosunu gördüňmi? Kimiň videosu diýdim? Nuriň videosu. Goy, ol agent. Öz toparından biri çıkıp ýöne o müňbir gijanyň o şahamçalaryndan bir zat aýtsa, ay berekella, ine akylly, ine gördüňizmi? Oňat gepledi. Ine seretsek tarih ýene gaýtalanypdyr. Öňtiri parazçylyk bolsa, indi komanda ulutdur häzir. Adamyň şahsiýete göre baka berirler. Etjek bolýan işine, aýda oturan tematikasyna, alyp barýan ideologiýasyna, proyektine bagışlan ölen ildirip koyanlar. Şu gürlap oturan Atamurat mı? Gümet, agent ol, agent. Onu dinleme, yok. Yani şuňaly ýagdaýa yine geldik biz vatandaşlar. Tarih gaýtalanyp dur. Yani öňkü döwürde tak bir nemede gürleşinen olsa häzir indi neme östü, tehnika sivilizasiýa östü, internet üstü bilen. Şu tarihli yine gaýtalanyp dur. Yok da. Şundan nädip çykmaly? Sorak, şundan nädip çykmaly? Indi aýda berim, aýdyp boldum. Yeni halk saylaýa mı? Şo taýda, Atamurada. Yine halk saylaýa. Halk saylaýa. Opozisiýaň edip bilýän işi barmy? Ýa sen halka goýup berseň şo zady saylawy, opozisiýaň edip bilýän işi barmy? Halk saylaýa, yok, adamçyk. Öňwerine baýlap berdi, no? Ýa Halka şo erki berip halka berseň şonu. Opozisiýaň 5-6 san opozisiýa bolsa edip bilýän işi barmy? Halk saylaýa dämi? Yok, ağzından çıkman ki eýam agent dip 4 sansy gıýgyryp otursa, ine meniň özümde boldy. Ağam sen o 4 san 5 san adamy demetip oturma. Pasport men paş 20 gün gözledim Google'dan. Paş 20 gün gözläp tapdym. 63-nji ýylda nämedilen çykarylan şo konvensiýa, Venski konvensiýa 63-nji ýylyň 24-nji apreli. Türkmenistan bar 96-njy ýylda gol çeken biz şu konvensiýada görkezlen her bir kanuny ýerine ýetireriz diýip. Öz başlyk döwlet hökmünde 96-njy ýylyň 18-nji iýununda gol çekilen. Türkmenistanyň migrasiýa kanunynyň 29-njy maddasynyň 3-nji punktlarynda da ýazylan daşary ýurtdaky Türkmenistan watandaşlaryna pasport beräýmelidir diýip. Açyp okap bilersiňiz. O şu zatlar efirde aýdyp oturanda eginde işleyen käbirleri gelýärden halky güýmemek üçin etdiňizmi diýe. Gidin diýe diktatory ýyk diýip diýe çağırış etdi. Pasport diýip güýmeme halky diýe. O gözüňe döneýin, düşün. Ine mektepde de egzamin var, işe girseňem stajировка diýen bir zat var. Häzir şu pasport temasynda biz şey diýip ýygjamlaşyp agzy bir bolup bilsek, şul egzaminden geçsek, millet, Türkmen halkym, pasport temasynda agzy bir bolduk, iş bitirdik. Gelin şu diktatoram aýralyň indi. Başarýan ekenik diýsek. Boljak iş şol. Yani biz şu egzaminden geçmeliyiz. Yok diye. Bulara diye hökümetten diye pul tölenýär diye. Halky güýmen. Yani hökümete karşı gürletmen bular diye hak alı otur diye. Pul töleni otur diye. Şonun için Atamurat Saparov çıkıp o pasportunuzu talap edin deyip ayt. Näme şoňal işler yerine ýetirýär diye. Men halk üçün, halk kıynalmasın daşary ýurtda. Ne şoňal kanun var, pasportu soramaňyza hiç hili jenayet däl deyip men bir halkyň gözüni açjak bolýan. Öz hak hukugyňyzy öwrenin.
Nemedin. Aktivist dip öğrenimiz. Bir redaboy bir grajdanin gelse, bolya diyeyin. Aktivist dip egine dirap öğren adamımız geliydi. Yok diye. Hükümet diye pul töleyi demek diye. Demek o pasportunuzu talap edin, güymeni oturun. Yani hükümete karşı zat demen deyip hakkına tutuldu diye. Şoň ýalda näme etmeli? Yani şu aýtdyň, şoň ýaly nemeler gaýtalanıp durur. Doğru aýtdyň Fuat. Nädip soňuna çykmaly? Bu ýerik belli etdiň däre. Hakykatdan ham o hökümetem şu wagt nazlo şu pasport meselesini eden okmuka diýenler şolar häzir bir hakyny alsalar, bular aýdy birleşip alsalar, soň ikinjiňi alarlar, üçünjiňi alarlar diýip nazlo eden okmuka diýen. Toýst onun derdi halka hyzmatdan geçdi dänim öz goltugyny, oturgugyny goramakdan ibaret bolupdy da. Hakykatdan. Nazlo edýär-de. Eger şol meniň aýdan sözlerim, şo konvensiýana zat aýdyp öz komandasyndan biri aýdan bolsa, öz komandasyndan biri çykyp gürlen bolsa, ana berekella, ine görýäňizmi? Görýäňizmi? Biziň egindeşimiz näme diýdi? Biziň komandamyzdan sebäbi. Daway şunyň izine düşelip pasport talap edelim. Atamrat aýtdy, Atamrat bilen ırk alışmaya, demek Atamrat agent. Ine bizim göre oturan kıyınçılığımız şu gece gündüzde. Adama göre, etçek işine göre değil, adamın yüzüne seyret gelir, kim şol? Edilýär. Şoňa göre de baha verir. Aýdan sözü etçek olan hereketi doğrumu diýip kritika eden oklarda kim aýtdy diýip kritikany ýa-da sözü şoňa göre diňleýär. Şoň üçin bir duran yerimizde kuruk beres durýas, bir duran yerimizde. Hiç ülkemez. Görüklükden başlaýar hekaýelerimizde bir hili görüp tamaram oýun ýamyny hemmi doğru maçsamara şu ýolda kim öňe çyksa men gollaýan o watanaşlar. Talip birleşmeli geldi. Goý Isteňmi Nuri? Temalar şey diýär diýär. Şu näme üçin gollamaýyn? Dogry da ýan adamyň gollaýan. Ýöne ýalňyş biler. Ýöne şu ýalňyşan ýerine de men ýalňyşdym, men ýalňyş tapar. Bagyslan diýmegem mara ol bir kiçilik däl. Sen halk üçin çykdyň, emosiýaň, duýgularyň, egoň gara aýyrmaly. Men arada neme täze aftaban gurulypdyr diýip video çekemde ýöne garasyna setki oýulmandyr diýdim. Onuň watan habarlaryna videoň esasyny aýtdym. Gözüm görüp duranda şunu aýtdym. Nur şu gece menem ötüş doladym bar eken diýdim distribusiýonda. Şu gece bolup duran gurrunlar da şu gece gündüzde bolup duran gurrunlar ana kemine tutuldu gitdimi galdymy Allah gumany gümürtük ýagny anyk näme jogap ýok. Kemine diye bizim hazinamız diye Halmurat Söýünöw. Saçynyň agyna ýaşyna hormatym bar. Halmurat Söýünöw. Kemsidi badyny tutamak. Şol diye bizim hazinamız diye. Sende öýüňde hazina bar bolsa men uwerin 7 gat seyfiň içine ýa bir sandyga tykyp goýansyň. Hazina sebäbi. Kemine hazinan bolýan bolsa Eller Fengem funksjonali, fengem holukma, fengem funksjonali. Bolya. Boşurlamada gitti. Kesse ol çağaytsız bolya mı? Gönün yerine düştü mü? Marketinin emdirin. Kuy sosu James Kane. Yüzüm açıp gelsene hayratım olsa. Bak men onu akgölliydim kadip onu çıkarıp oturuyorum. Bebet diyene kana. Hemen. Akgölalay tahdan. Hazinamız diye. Hazina olsa içeri girenden son diye vekalet vermene diye vekalet almana diye advokat var diye nemedi. O hazinan olsa gözün göreceği alı tutup kemine bu giren yolun hatarlıdır, hopludur. Bir advokat zadı gözünde tutkun deyip aytmalı değil mi? Eğer distribütüne hazinası olyan olsa. Aytmalı değil mi? Aytmalı. O bakışlan öyle sıçacak vakti göt gere gettiler. Kemine alındı, dağıt vay üstünden arz ettiler, falan oldu. Yöne, şonda da bir gezegem kemine atan töhmet için girdi deyip boyunu alan yok. Boyunu almak için gayrat gerek. Töhmet attı, şonun için girdi içeri deyip aytmaz. Yok, kemine hazine doğrular aytı, doğrular alan aydan için içeri alınmışlar. Yine, seyredip komentariyada nemede ay berekella, ay sağ olun, ömrünüz uzak olsun, ay yene neme. Son yurdun içinde avtoritar rejiminin, bu rejimin neme tapağıdı var. Dine öz aydanını doğrulap oturacak olsa, dine meninki doğru deyip duracak olsa.
Doğru aytan bolon kanalına da var ha, Edil Kurbanguly'nun propagandistleri ýalyk propaganda gidýär. Hakikat giden o tayda. Diňe masştab tapawdy bar. O Türkmenistanda uly masştabdy, o ýerde kiçirak masştabdy. Şo bir zat. Edil öyle. Alyna sağlyk. Doğru aytdyň şona. Atamrada maslahatyň näle bu kurukdan çykmak üçin nerden başlamaly, näme etmeliýän? Kurukdan çykmak üçin ine seret bir nemede de ine o kuruk ılgamaly ine sportsmenler, zatlar, nemeler, trener barlap görýär, o var şo ine bir nemeni de türgene. Barlap görýär bir kurukda, iki kurukda, üç kurukda, ahir bolanok mu ýam şo ýok şo adamda şo sport ugrundan ukyp ýok diýeli. Mysal üçin. Ahir aýry bar gitdi, gün boldy, bu seniň üçin däl diýip. Şu oturmalı aktivistler bur. Ulakan ýyňnak etmeli. Näme etmeli da? Goýmaly şu mesele. Men Star Gwardiya diýip at berýän. Siziň öz ılgamaly kuruğuňuzda biz seretdik, balet etdik. Bagyşlaň ölen ýeňişe getirip bileňizak. Siz sposobindan. Prosta gayrat edin, hormatyňyz zadyňyz özüňizde gördük, agzyňyzda seretdik. O näçe ýyllap Türkmenistany gurduňyz, näçe ýyllap o halas ediş komitet döretdiňiz, ýene näçe ýyllap dowam edip, ýene näme içigisi etraflary birleşdirýär, hatda biziň bilen bir komandada görüşmediklerine men var, Nuru var, Bak var, bularam jenaýatkardyr diýär. Bularam jenaýata çekmelidir diýär. Ses çıkaramsak ýöne näme doty. Prosta git diýmeli, ogluk bilen git ekranda görünme. Inandyk, seretdik, agzyna bakdyk, goldamaly ýerinde goldadyk. Ýöne netije çykmady. Ne düýejisinden, ne Murat Kurbandan, ne Halmurat Söýünden, ne Geldi Kärizowden, ne Sapar Iklimowdan, ne Sapar Muradowdan hiç birine. Prosta aýrylyň boldy, siziň möwritiňiz ötdi. Surok godnys nemäňiz, eksploatasiýa surogyňyz gutardy, siz näme etdiňiz, o komissowny boldunuz. Şoň ýaly diýmelden aýyrmaly boldy. Bir täze nemeler çykmasa, bularyň agzyna seredip otursak, bagyşlaň watandaşlar, bagyşlaň. Oturýas garap. Bir gün täze Türkmenistan gurarlar, ertir gururcu meclis näme derler, o Tüveleme Murat Kurbanov bir 7 gezek söz verdi. Eğer men şu aprele çeli almasam ben gidecektirim, sentevre çeli almasam gidecektirim, täze ýyla çeli almasam gidecektirim. Agzyna seredip otursak, oturaverýäs watandaşlar, oturaverýäs. Size inan bildirildi, ağzınıza seredildi, goldanmalı yerinde goldandı, başarmadınız. Ayrılın, boldu. Ayrılın, yaşlara berin orun. Biz olursa dedi bilmeyiz. Biz hükman bize yaşlı gerekmiyor. Biz nemçe yaşlı olup özümüz hazır misal için seret bak çıkıp benim bir özüm kıyırsam bul yani hükümetten opozisiya karşı güreşti. Hükümetten pul aldı. Hükümetin adamı, bu agent Atamrat Sapar, şonun için bu sözler aydı otur diye. Eğer şu sözü çıkıp Nuri, o Bakı, Atamrat, Alişer, o Neme, Akmurat, hemmeleşip, size neme çıkardık, karar çıkardık. Biz sizi preznavat edemizak. Boldu. Görünmek. Halka yüzden çetmeli. Bir adam çıksa, gördünüz mü ne? Yani köp adam çıkanda, bu hemmesi satın alınan diyeyim yani, kellesi işlese, aytmalı değil. Benim fikrimçe yok ılalışmayan olsanız aydın, yok ılalışmak Atamrat sen ne doğru aytken şimdi. Yo doğru aytken, meni alalışcan. Aydan zatdan var, hukman tecrübe bilen kazanılıp aydılan sözler bular adam. Yani oturup aydılan ok, tecrübe kazanılıp arasında oturup gepleşip neçe zoomlar geçirip maslahatlar edip yo şu yaşlı adamlar da araya bağışlan silahsızlık edýänem bolsak da belli bir derecede de diktatura rejime karşı görüşýäniňiz üçin sağ olun. Hani görüşýän kişileriniz ama görüşýän kişi bolup görüşýän. Baram görüşýänler bar. Yani ýynaklarda zatlarda, käbir zatlarda biz göz ýetirdik-dä. Jo iňwerki elementarny şu demokratik Türkmen geňeşinde öredimizde de köplük bolup bir sesi gazanlyk bolýan, şonu praktika amala geçirebilmedik bara. Köplük sesi gazanlyk biz ýöne planlar edilmeli, el galdyrly, her ýerimiz aýratyn bir platforma ödüm. El galdyrly bolýan şu biziň diýenimiz bolmady. 3'a 2 ýeňdigen bolýan bolmady. Men şonu diýdim-de, bular diýdim, azatlyk, erkinlik, söz azatlygy, demokratiýa diýip çağıryp walla edýärler de ýöne diýdim. Öz araňda gedek gelende şu demokratiýana hormat goýan oken diýdim-de. Goý bilmejek bolsak bolan seret. Şu men gämin kapitany bolsam da köplük şu gäm batmaly men şu gämin batyrýan watandaşlar. Köplük şonu diýdi ýöne. Demokratiýa şol. Sen şu oturan adamlar bolup
bir zat edelin diýildimi? Menem ýeke jözüm tersine bir zat diýdimmi mysal üçin? Şo ýalňyş diýdim. Ýöne köplük şonu senki ýalňyş diýen bolsa men dymyp oturaýmaly. Men köplüğün kararyny hormat goýaýmaly men. Men ýa-da şonuň ýalňyşdygyny düşünüp bilmeli. Ýa-da garaga çip oturmaly men. Şoňa hormat goýmaly. Eşdiýäňmi Nuri? Ýene cemnätsiňe burta bar ýanymda, bir aýda geldi. Bir pikirdäki adamlar bir. Men cemnätsim diýäňi, bir derek boş gürlemesene bamy, boş. Hiç Agam dolusyny sen aýda, sen dinläli, Akyol. Yo, aýyr. Akyol, sen şo göräýdi adam şu dünkü gelen. Mikrofon yaptım. Akyol. Şo kebir jazı var. Gürläbil sana gürleýän bolmasa da gün 10 sekund wagtyň bar. Ýöreýän şutaýdan. Yo, men sana bir zat diýjek. Diýip otine seni ýam sen ýöretjek zat diýen. Yo, men ýöretjek çünki sen mikrofonu ýene ýapýan. Näme şunu diýsen sen kendiňle. Sen arkanda hökümet ba bolsa, bular ýalagam özüňden uweren bolsaň aýdýan adamdan nämeden gorkýan? Ha bir de gorkýasa o bizim köpçüligiň maşgalarymyzy ýurduň içinde diýip gorkýarlar. Ejide ganym bir kanun üstüne barýarlar. Kanun boýunça şolarda barmana hakyňyz ýok. Şonu etmeň, bularym sen nämeden gorkýan? Sen kimden gorkýan? Bizim polisiýamyz ýok, mehememiz ýok, aktivizmimiz. Soraglary öňem berdik, bile şu wagt on dinlärimizin hiç ol peýdasy ýok. Kadijek bolan aramyzdan aýyrsak gaty bolar. Ödmelerinde oýnaýas. Bir derek özüň ýaly bar ya çağalara akly öwretjek bolup oturma hiç kaçanlay. Çağalara. Çağalara içiňizde haýsy çağa? Aýyrýan. Akyol. Beyniň içindäki beýin ýok, fistaşka bar dostum. Sen barda bir kitap okup durmuş öwren bar. Akyol sana arkadaň ýanyna akyol dileýän. Arkadaly akyollara üstü gardy. Arkadaň ýurduna arkadaň ýanyna bagtly ýaşamaňa akyol dileýän uratdym seni arkadaň ýanyna. Evet Nur atamrada doğru elletdi. Mesela gellik harisa öyle bir yol, täze yol çizmek gerekli. Şu täze yol näle çizmeli? Yani mesela olar okman biz dinlemek mecburiyetinde mi? Özümüz aktivistler olarak täze bir yol çizip bilmeýärsiň täze gelenler bol. Mesela mümkünler gördük. Doğru aýtdyňyz. Eden işlerine hormat goýýas, ýaşyna hormat goýýas. Başardylar ya başarmadylar. Iňadyň elinden geleni etdiler diýilýär. Şoňa görä da artyk täze ýolumyz näde çyzyp bilersiň? Nerden çyzyp bilersiň? Näme hili başlaýar bilersiň? Aýtjaň wa maraňyza ýa başlaýynmy? Meniň ýan gaýdanym, meniň pikirim şo diaspora gursak ine iňlemesi güçlüs şu hazır. Ýöne şoňa ýaraşa bolmaly özümize. Mende şöyle bir pikir var. Özümüz şu täze bir guraman uryan ýa Nura magdak geçdi. Özümüziň bank olarak ladymda özümizde şo tasap açýarsydyňyz, ýa bank awzaty gibi. Şoda dörödýäs. Baznamyz dörötmeli. Özümizde sponsor bolarýalyk. Ondan soň birinji edemezsek, soň ýoşadan gelip gidýär bu zatlar. Ýöne bizem şu wagtda atamra dogrydy. Täze gelenler hem şo kruwuň içinde pırlanyp durp bir iş adam edibilem dok. Nime şu Ýewropada gerek başga hasaplardan gelýärdim. Öňem men ýapylan akkauntlaryň bar, belki sesimden tanaýan bilemok. Diýjek bolýanym şul näme edibildik? Ýekece jogap bar hiç zat. Gerek men aýdaýyn şo galkyny men şu Ýewropada ne tip bolsa dokument aldyň birinji etjek işim şol. Ýöne istiýçinde 20 aýal wagta bir ýitirdim Polşada. Hani öz üstüme düşen jogapkärçilik aýdýan. Talip ýerleşimden Amerikada şunu ýaly bir diasporaň üstünde işläp ýör. Biz Turkiýada açamyzda anan marsyň başymyzdan bir zat geçdi o. Amerikadan bir aýal olanmyz, Allah razy bolsun, pikirleri bilen, maslahatlary bilen biziň aramyzda gollap berip gören bir gelinejämiz. Nur diýdi, bir munjaň etdi. Seniň diýdi o derneňe pul berip bilemok diýdi. Iwerjek bolýan bolan diýdi, bank bilen habarlaşyň diýip diýdi, o jemleňe çykýar diýdi. Menem beh diýdim. Özüm täze açypdyk, Wakf bankdan açypdyk. Derneň şoduny. Ondan gittim banka ýörüýte. Bak, bular ýaly işmezde men wagt ýitiremok. Banka sırada gittim. Meniň diýdim şodumda näme kemçilik bar diýdim. Çünki daşar urtdan pul berjek bolýarlar IBAN'a bolan diýdim, gelen okşol diýdim. Näme sebäp? O gelince aýtdy, bu beýdik diýdi, her kim saňa jaň edip durmaýar diýdi. Ay bolan okbasa bolan o edik goýar diýdi. Sen şoň üçin diýdi, bu meseleňi derrew çöz diýdi. Asıl meniň şol Swift'imi bloga salyp goýup durlarmy näme şu açan derneğime $1 pul giriş ettirebilmedim.
şodum üstü bilen. Bir dolar bir sandır bilmedim. Onun Turçoda ana birazcık işimiz has kıynarak bolýar şo tarapdan. Inni Ýewropada nesip bolsa ya Amerikada diaspora açyp bilsek, şo adam açyp bilsek, hökmani suratda Ýewropada Türk täkeli denetlik bolmazmy ka diýip çaklaýan. Ondan Ýeni ýagdaýymyzda şo diýapaýan ýagdaýymyzda Ýewropada şu mümkinçilikler bar. Meselem, o pul ýokman şodyň üstüne birikdirmek däl, online bankajyk sistemalary bar. Sunra ya PayPal ýa-da kriptan üstü bilen olar bilen toplap bilýär. Meselem, kripta hiç kim şoga garşymany da hak ýok dünýä boýunça. Edilödi. O da atlara mı gösterebilýär? İstesine bu arada Talip senin özün kakras berde senin nimen näýelik boldy şol diaspora mesela. Bize bir sanca gittik o vatandaşlar. Amerika'da olsun, Avrupa'da olsun şu Talip birleşimini açıp şoň başına geçebilse de men Talip doğrumda buna nyan özüm tam hayır sowat işler edip gör. Hakikatdanam şo pul halal ýagdaýda seredip şo pulun gödöwçülüğüne seredip barmal ýerine bardyryp üçüne edip hatta özünden çıkarıp öz aýlygyndan goşup görün ýerlerem kän bu dostum bu. Öz aýlygyndan basym ýene ýakynna wagtlarda görürsüňiz videolaryny o goýjak diýe şo Türk masarynyň içindäki näkäýerlerine kalyaska diýe ýene diýe invalidni kalyaska diýe şoňa meňde şartlarym edip gör. Köp adam öz ýeter etmedilerini özünden doldurup berýär. Yani işläp ýören aýlygyndan kisesinden çıkarıp berýär. Ho, nirde tananok edenok bu hemmesine talibim aýlyk bilen güýji ýetmez ha. Şoň üçin men halallyk boýunça seredýänler halal bolan gelse beren halkymyzyň berjek goşandam hiç ýere gitmez. Öňe bu ýolly puluň bir nemesi rolu bar. Näme adwokatlyk mesele bolup bilýär, başga meseleler bolup bilýär. Biziňe Atamurat bilýändir, wagtda bilýändir. Bu görüşýän döwürlemizde köpümiziň arendamyz, jaýymyzyň arendasyny tölemege mullokan dert do köpümiziň. Onan aýyň oglanlar. Şeýdip çykdy o şu ýola bara. Toğumuzy, suwumuzy töläbilem doktuk. Şolar ýa derejede görüşdik biz. Yani şolar ýa derejede dernek kuruldy. Biziň her aýyň 20 sene derneň arendasy tölenýärdi bolun. Yeni şunça yetenokda diýip bara şeydik gezdik o pul alıpdır özüne geçiripdir diýip hamana milyonlap pul gelen ýaly guruldylar. Ýa samam gelip arendan töläbilem dok. Şolar ýagdaýda görüşdik biz. Ýene Nuri şo döwürde näme de bolsa halkda ymtylma bardy. Halky belli bir ýere gönükdirmäne derek owa sen atogurlap çykdyň, sen öňçin onik bolup işlediň, sen nämetdiň, nemeler şey deyip bir-birini ýitip topara bölünip gitdi awtomatik ýagdaýda. Ondan soňra başla sözüňi böldüm. Ondan soňra iň esas zat häli bugüne mene lüstrasiýa diýerler. Men primerde düşündireyim. Misal üçin men aýtdym akşam palaw pişirdim diýen. Ýa-ni palaw näle pişirdiň diýip soranda tüwü saldım, içine qaynan kädi saldım, mäş saldım, nokut saldım, garpys paçak bardy, onam dograp saldım, bir gowy palaw boldy diýsem goýsana ondan palaw bolarmy diýip düşünen adam aýtdy onuň palaw däl o gaşra muhdaý bilsin, mala berer ýaly bir zat diýip. Indi lüstrasiýa bolanda lüstrasiýanyň içine nämeler dykdylar? Ölüm cezasyna dikeltmeli, cinayet edenleri derinlemeli, çağalaryny sürgün etmeli. Eliňizde Google var, telefon var, kompýuter var. Ýazyň lüstrasiýa diýip. Wezipe getirmezlik, ne допускать к власти. Ne допускать к власти. Bular lüstrasiýanyň içine dykdylar ýa-ni meniň palaw pişirişim ýa-da. Nämemiş lüstrasiýamış. Inde bugünkü gün görüp oturan hasylymyz näme? Sesim gelýärmi? Gelýär. Bugünkü gün görüp oturan hasylymyz inde diýeli bir redawoy polisiýa işgäri, redawoy. Inde eşitdi bol. Biz barýas, derňeýiz, jinayet etdiňmi, çağalaryňam sürgün, özüňem türme. Bular gelse meniň elime häzir halky ýep bekledip dubinka ber koyan hökümet. Bu dubinkamy elimden aljaklar. Alyan wizatkamdan mahrum etjekler. Owa meni kıyın güne saljaklar. Buların geleni gerek däl. Soň ana Nur Muhammed Anaýew diýip bir çykypdyr, Saparov Atamrat diýip bir çykypdyr, uçaskowy bar, o bir basşet gaýt, bir gorkuz gaýt diýse, bir gezak bar diýse, ýa-ni 5 gezak bar ýa. Näme üçin? Sewa gelmegimiz islenak. Nämenin netijesi şu
Lüstrasiya diýip eklen tohumyň hasyly bul. Soň görýärler, Atamrat çykdy, Atamradyň öýüne 5 gezek barypdyrlar. Şu razgon alyp oturan menem çyksammy, menem goşulsam şu ýola diýip duran, hoppa tormuz berýär. Ýok. Meniňem öýüme 5 gezek dagy barjak bolsalar, kakam dawleni, ejem ýürek kesel. Ýok, estağfurullah. Çykjak däl bu ýola. Ine bugünkü gün illüstrasiýanyň hasylyny alyp otyryz. Aslında bolmalysy nähilirakda, indi estağfurullah akıl satdy däl. Düşünýäs, sistema şuňal gurulan. Düşünýäs, mejbur boldyňyz sebäbi şu wezipede işlemek üçin ýokardaky pay çykarmaly. Düşünýäs, edeniňizi etdiňizler. Bundan sonra jenayet etseňiz berk çäre görüljekdir. Aylygam normal ýagdaýda dünýä standartlaryna laýyklykda aýlyk beriler. Bundan soň jenayet etseňiz temi beriljekdir diýip. İş muňal alyp barmaly. Entek o düýen ýerde, artiwin ýerde, entek bular Şweçiýada efiriň öňünde ay ana bardylar, ana ýykdylar, eýem illüstrasiýa edip, eýem sürgün etmeli materiýa çeli tapdylar. Afrika çeli. Polisiýa bolup işläp ýören, prokuror, sudia bolup işläp ýören, başlaň welin beýnisi bar. Beýnisi bar, olar lutşu şu eli dubinkaly galan oňat. Ana şol goýulan ýalňyşlyk ene bugünkü gün hasyl berýär. Häli bugün hem şonu boýundan alanaklar. Biz şu taýda ýalňyşdyk diýip. Häzir şonu Almurat söýnüp seniň agzyňdan çykdy. Sen şu zatlary aýtdyň diýip mysal üçin meni gürläýin. Ana, görýäňizmi? Hökümete işleýänler nähili gürleýär. Hökümetiň zadaniýasyny ýerine ýetirýär. Ýene nämeler. Owa men ýalňyşypdyryn. Ene şu taýda men ýalňyşlyk goýuberdim diýip boýun almak üçin bagışlaň welin gaýrat gerek. Türkmenistan'ın hükümeti özüne karşı gidende vatan dönüğü diyen olsa bularım özüne karşı gidende mehemen agendi diýerlerdi. Ýöne o zatları bir-gira goýup meselem bolan ol öz täze düzümüzi täze ýani topar gurmak bilen öz toparmyzy gurup bilersen gerçekten aktivist ol. Öz ýani näle öz bähwidi däli halkyň bähwidi, watanyň bähwidi üçin ılga biljek näçe çowlanlar bar. Hala öýme 5 däl 10 gezek gelsin. Men gene matam gitdim, men özüm bir deňe çağalam, altyklym rahat ýaşadym diýjek näçe çowlanlar bar. Olar şu düşünjede bolmaly hemme kişi. Hemme kişi ýankaýynda bolmaly. Öz bähwidimizden ötür birinji köpçüligiň bähwidi üçin ılga biljek işlerimize başlamak gerek artık. O gurulňlary da goýup ýa-da gel kim agentlik berde meselem näçe ünür efirlere dikkat edýän davalaşyp ýa jenjelleşip oňmy tartışyp ýöremler. Az önce men şonu ýalňyş, menem ýalňyş ýapdym Flokiýa garşy. Bir zat dedim Afrika'da atı dolup dedim aslında gerek yoktu. Doğru ettin son Nuran'ı. Bankasa baş açacağız ondan sonra düzgünlüğümüzü özümüzü çiziyaz, koyuyaz, neyme diyen olsa her adımımıza uğra ilerleyaz. Kim neyme diyen olsa değilsin. Şunu uğra hareket etmelik ediyen ben. Yani çaktı özümüzü. Fikrim aydayım mı? Eğer mümkün görseniz son çıkacak katı görmeyin. Talip aydıp biliyor mu? Birazcık sen hakkında gurur geçecek. Aydı ver brat. Men öz pikirim, maňa sorasaňyz, ýa-da Nuruň aýdyşýaly, Talip Amerikadan diasporasyny açsa, Ýewropadaky mesele aslında Germaniýa, Gollandiýa tarapynda oturmak eken. Zaten Ýewropada bir-birine nem edip bilýärler. Geçip arkaýyna aýlanyp bilýärler-de. Ýewropadan hem şo filialny açyp bilýäs. İstesek soň Türkiýeden hem bir ýol tapsa bolýar. Onam bu men pikirim serediň watandaşlar. Talip bizde hazır yekeceneme var. Bu maňa sorasaňyz naprimер, sizin marka yüzünüz kim diýseniz Talip. Sebäbi näme üçin diýende Talip'in başka bu nemelerem barda. Bu bir TikTok'ta da Talip soň TikTok'a geldi. Beýleki platformlarda ýokary wezipeli Talip'i izleýän, izarlayan adamlar bar. Talip'i şoň başyna getirip zat etsek, Talip'in nemesi bilen, şu adamlar bilen hem zat edip, habarlaşıp, mesele dakmetan işlerde, käbir yerlerde etçemize edip bilýäsmi käti pikir edýän, ýani sawetlaşyp zat edip. Menem bollaýan Talip'in käbir nemesine girmedim ben, üstlüğe geçtim. Talip sonuçta ortada Talip'in nemesi. Üstesine de Talip'in özüm dün oňlukda videoda çekdi watandaşlar diýdi, ýani eger siz gollasaňyz diýdi, men siziň öňüňize düşüp diýdi, nemetmeni taýin diýdi. Şular ýaly ileşmemiz bar. Men şuňa approach ýani men öň geldim, sen soň geldin ýaly ýok, iş başarýarmy diýjek. Dün çykan bolsun, ene töwelemik alkynyş denem mala der.
Şolar ýalak iýleşdirmez gelen wagty biz şonu şu wagtdan öz aramyzda görkezip bilsek, erteki gün ýurtda da şonu ýalak bolýas. Biz Bolmanda da biz hemme bir adam hem zady bilýär diýen zat ýok. Men halat etdim diýip men şonu gujoklap ýa çekip duramokda iş başarýanmy diýip soradýas biz. İş başarýan bolsa şonu almaly, düzgün şo bolmaly. Aslında fundament şondan başlamaly. İş başarýanmy? Nirin gutoran bol, haýsy üniversitet gutoran bol, bilimiň barmy? Bolýa synadan geçýän, ha sen uňaçyk o dogonyň garnaşyň daýyň daýdan oly oňa seretmerler. Biz şonu başarsak tagam ýurdun kemçilikleri köp meselesi çözülýär. Köp mesele şonu çözülýär. Bizde häzir şo dogony garnaşy, tanyşy bilşi, biran puluna seredilip alynýar bolyn, şoň üçin korrupsiýada düzelenok, şoň üçin edenetliklerim düzelenok. Hemme zadyň düýbünde şo ýatyr, hakykatdanam. Yani inşallah ay kadrlary işe almak. Bamy eşitdiňmi? Ay şo da şoňyň bollum sade etrafynda bir oglun tuweleme Russiýany gyzyl diploma uturupdyr, ökde dekin, vay derro habarlaşyň getiriň diýmeli biz şonu. Getiriň şu watan bizim watanymyzda işlesen. Amerikadaky, Ýewropadaky şonu eşitse özü gaýdýan o. Emenniýe güýçli wraç men onkolog ýa-da hirurg men ýurdumda işlejekdi ýara, ýurdumdaky hastalary kömek etjekdik gaýdýar şolar. Yeter ki öňüne açaw şolaň bara. Häzir bir pursady biz ýaman elden sypdyr otyrys. Ene kan Nur senam gawat gelensiň, baky senam gawat gelensiň aktivistler näme başardyňyz diýip. Aýna ýollar açdyrdyk diýende ýalan görleme prezident kol çekdi, soň ýollar açyldy diýip oşuň ýaly bolandyr dialoglar. Bizim sypdyr barýan häzirki mümkinçiligimiz ýakynda repressiv döwletleriň içinde Türkmenistan ýokary orunlara geçdi. Häzir şunun üstünde işlense, şunun üstünde işlenip o bir-birine pok atıp sen at ogurlap çıktın, sen o bank talap çıktın, seni bir zat ettin deyip o zatları gırada koyup şunun üstünde işlense, hatta şu dünyanın ehli nemesine şuna ultimatum berdirse öyle. Milleti Türkmen mi? Elinde yaşıl pasportu var mı? Devleti şolanın represivdir. Represiv devlete gitmene men İslamak diyende siz şuna erkinlik berin diğer yalı yeryüzüne buyruk yayratsa öyle. Ana onu ayrıp bilmezler, arkadağımız etti deyip. Şu zatların üstünde kelle ağırdandan, ay ana, ay bul, ay yena bir zat, ana bayram namazına barın, ona nemet, abardam halk namaz okadı gaytdı son. O niye ata böyle peçeli Polşa maňa atkadı, erdiler 2 sapar. Maňa verdi atkadı. Şu Türkmen halkynyň içinde bilmeýän, wa mäde Türkmenistana barsam, meni şu gyrmyzy halyň üstünde duzlu çörekli karşılamajany bilmeýän wamy. Ya baramda şo taýda polisiýaň bir bölegi uçastagyny taýin etmese, hele oğlun olan şonu taýin etmese aeroportda. Bir 20 adam bir pesinden 20-30 bir kiçiräjik bir nemäni taýin etmese. Şonu kırmızı kaldı, şonu krasnodaroshka şonu krasnodaroshka bolýar. Atka deren bolýar, ýani diýjek bolýanym. Bir gide täýap padyr bolan ýöne biziň şu Atamradyň aýdyşýaly dünýä derejesinde şu Türkmenleriň kösünüp görenligini we öz ýurduny baranna nähili repressiv nemäň badyny действительно neme raporlaryň iň soňky oruny biz şu wagt. Iň soňklaryna dursa. Sözünüzü kestim, başlan Talib'a biraz söz verelim, sonra eşitmek istəyəndə hakikaten ben Talib'in beylek platformlarını zaten takip edenim için o taydan bilen. Son vatandaşlar şu tayda oturanlar 106 kişi var. Gayret edin. Önkü adı Twitter, hazırki adı X. Şuna birazcık yüklenin. TikTok'ta oturmayın diye. X'a yüklenin. Instagram X. Bu taylardan politikacılara, dünyadaki tanrı adamlara ulaşıp bilyaz. Talip söz sende. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Sağ olun söz bereniniz üçin. Birinjilik bilen size aýtjakladym. Köpüňiz bilýänsiňiz beýleki akkauntum blok boldy. Beýleki akkauntumyz bor edýädik. Bir Meryem gyzymyz bardy, kiçiräjik.
Şonun operasiýasy üçin pul jemleşip otyrdyk. Men günne primo efir açýardym, zaý diýdim. Enha düýün maňa wideosy geldi. Menem şu TikTokda paýlaşjak bolum bolyn TikTok nuruşene berip otyr. Şo gyzymyz üçin $20,000 pul jemledik hemmämiz. Şuýda kim $1 beren bolsa Allah Taala şoňa müňe gaýtarsyn. Gyzymyň operasiýasy boldy. Ejesen begen ýer, sag bolsun aýdýar köp. Instagramda ýöne ýükledim storiesimde. Instagram takypamy görjek bolsaňyz TikTok'um üstünde Instagram dip bardır. Şoňa geçip storiesimde görüp bilersiňiz. Ejesi gaty begen ýer nesip bolsa 4 hepdeden Meryem gyzymyň şol reabilitasiýony periodu başlanýar. Ondan sonra da inşallah bu olar ýöne şuýary diýjek bolan adam ne görýän. Amin hemmekinden. Kiçi bärde görýänmi bir vesile bolup da bir şeýdi kiçijek çağanyň aýagynyň üstünde durmana näle uly iş bol bilýänmi ýani bir çağanyň ýürümegine vesile bolup bu gaty uly iş. Menem begen ýan şo adamlar şu ýaxşy işte hemme kişi jemläp bilýänmi? Sebäbi gaty kyn özüňem görüp otyrsaňyz bizler diňe haýr sahawat dälle. Şu diktatura bilen göreşýär. Her kelek töhmetler atyp otyrlar. Daýdy öňümizde kesçek bolýarlar. Ay eýdip şu wagtym ýa-ni şu TikTok'da videonu ýüklejek boldum. Вообще TikTok video berenok ýüklemänä. Men bilemok. Даже любой videonu ýüklejek bolýan narушение прав diýen. Näme üçin beýleka? Bol gördüňizmi hiç? Araňyzda bol gören barmy şolar ýaly? Amerikalılara gıynalı TikTok meselesi. Ya menen TikTok durduk göre. Yok Amerika'da olsan TikTok kıyın nemede şu akmır adam kendi nemette uğraş nemette sonu Joe Biden var neme Bayram Biden. Olam kıynalıp nemede başladı. TikTok birazcık nemedet ki Amerika proçfi diye TikTok'un nemesine Kataylan kovalan son. Yo beli bolma hakkı yok meni hiç beli bol görünok ya jala ve kenat diýerler şonun ka bilemok näme üçin beli bolýar. Olam bam ka. Olam badırlay tin. Öň menne nime bolýardy? Öň menne şuňaly efir edýäne kaýtly videolardan, kaýtly premo efirden videolamaly bilemok. Mara. Menne şoňaly bolýardy. Oň efir atjadym bolyn. Lımp edip ýapýardy. Ataka bolýar o arada görünüm ýok. Talipdan ara ataka badyr hökman badyr. TikTok Xitay'ınki da bilýärmi? Xitay hökümeti häzirki Sirri Aziýadaky bu Türk Cumhuriyetlerindäki hiç bir hökümetiň ütgemesini istemeýärse işine ýaraýar. Xitay üçün bir TikTok umrunda däl ýöne häzirki hökümetler ütgemesin. Biz näme? Biz pasiýan efirlerde aýdýarsa biz häzir hökümet gelse öňki kontratlary bir gözden geçirsin diýäs. Xitay pul tölemeýär, mesela gaza, maza, oma işine yaramaýardy soň. Belki şoň üçin edýändir. Häzirde öňünü keseýin. Floki Xitaylara söz yok. Efir kapattırma şimdi. Xitaylar gowuzat diye bol. Xitaylara şöhret. Amin. Allah kabul etsin diye. Allah razı olsun. Hemmämizden eden işi berdi. Bir adam değil. Näçe insan adam. Azap ettik ýöne Allah'a şükür diye Allah Teala diye galdırılmayacak yük yükleme diye bendesine. İnşallah bizler var ya şeyle de diye bilemok şu akmak sırada oranı bilýänler ağam maşallah alım bar şu zat diye Allah Teala diye bendesinin ýüregine diye bolmajak zady salmaz diye. Значит biz görüşýän bolsak, значит bizim ýüregimizde bardyr şol Allah Teala ýüregimizde salam bolmaz. Значит şu zat döwürs biz rejimi bar. Nasip inşallah. İnşallah. Sen başlığımızı ne seviyeden birinci gün mesela aktivistler öz gazına sıydık yani. Kriptan üstünden, PayPal üstünden başlayalım yani. Yine gururun edip koymalım diyecek. Doğru. Seret gördünüz hem biz aramızda çepekçi değil yani yankı provokasyon, manipülatörler almadık bolun. Yerlikli gururlara edip başladık yerlikli gururlar. Ne düşündürüş işlerini iyi de koyalım la. Benim fikrimce edýän işlerimiz barada täze maglumatlar barada rahatlar aýdyp biz ödüňizde söyledelim. Halkyňam içindäkiler düşünmödüge düşünenler düşünürsin diýär. Düşünenler düşünmedikleri siz düşündürüňiz gaýrat edin. Ýa-da YouTube'daky videolary görüň, oturuňda her bir illeşimden goýan videolaryny görüň. Şo taýdan düşünürsiňiz diýär bara. Olar ýadylar manam goýmaly, hökümeti ýykmana başlamaly. Owa.
realny işler edelin var. Distiçinde Talip indi sen ayda şu diaspora hakkında ne diyesme başında duruyor mu yok mu? Men etçek men wara daje wara men ertir inşallah kripton aşacak. Birinjilik bilen kripton aşacak. Diasporadan şu wagt men habar garaşyp otyrum. Eğerde inşallah hemme zat gowy bolsa men size aýdýan men prosto haty garaşyp otyrum. Hat gelligi men uje zapros berkoberdim. Hat gelligi gönü men size aýdýan wara. Son her praznikda New York Times meydanında Türkmen bayrağı açık ya zanyalarda. İsteseňiz arkadagy daje maşynyň üstüne aýlap videosunu New York'un içine aýladar mesele däl. Yo New York Times'da o zanya var bir sene meşhur pul töleýän ekrana goýarlar ha. 24 saat. Ol neme siyasi neme bolsakan paylaşan o kene arada etjek bolduga. Yo Edipolya, ona Edipolya nuru yollar var. Sedat Peker koydur da biz mi koymayız? Koyduralı, çıkalı, çık. Kim Sedat Peker'le kontakta girsin? Sedat abi. Yani mesele yok edelim var ha. Конечно bu yollarda. Yani işim yani ol birazcık şov tarafı da ol. Yani bizim esas etmeli işimiz şu diasporanı güçlendirip bizim nememizi güçlendirmeli. Neme değil ya şonu yürütü adam var ha. Karoçom nemeleri güçlendirmeli. Kontaktları yukarı edip Euro Parlament'in ben ana yer gelen neye atladayın. Adat Kraçasında bir neme vardı Amerikan kimde? Bruce Banner. Bruce Banner bilen Varşava'da konferensiyada gabatlaştım. Berin sorum şu. Men çünkü her kime sorak bolan nokta. Bruce Banner dedim. Sizin dedim Adat Kraçasında Türkmenistan'ı analiz edýäniňizi görýän dedim. İngilizce oturup görleşdik. Görýän dedim. Diagnostikalar goýýaňyz menem pikirim gabatlaşýar, sizin pikiriňiz bilen dedim. Indi men sizden soraw dedim. Mena biz dedim şey dip görüş, görüşüp görüş, adet dip görüş. Bu yolla biz nädip yol almalyydym da yeri gelýär dedim. Käwir dedim hökümetiň dedim Ýewropa, Amerikanyň içinde käwir hökümetiň Türkmenistan bilen partnerlik edip oturanyny görýäs dedim yeri gelende dedim. Ne o beş seguramaz dedim. Diýen bolýar, goýan bolýar dedim. Men şu konferensiýa dedim. Bir giden oğlunlarımız, aktivistlerimiz başvuru yaptı, olara da dedim viza vermet dedim. Üniversite dedim, şolara gelin deyip dedim. Ne biz dedim bu yolla görüşmeliydim on. Sizin etmeli adınız deydi var ha. Kovmaz saat verdi o. Sizin etmeli adınız deydi, şunu yalık bir diasporanız grup deydi, guramanız grup deydi. Onun içinde şun başlığı, direktörü, onun nemesi, onsa olmalı. Şun esasında deydi, sizler deydi, mesela için Amerika'dan bir senatör mi, ya Euro Parlament'in bir nemesi mi, Türkmenistan tankitleyen makalaları var mı, ya televizyonda onunla çıkışları var mı, şolara deydi, siz hat yazmalıydı. Yine sizin şu nemeğiniz gördük, bize mine şular yalak bir Türkmen diasporası, sizin nemeğiniz katı golladık, şu fikirlerinizi bize şun yalak neme deyip, şolar ulen nemeğiniz güçlendirmeli. Neme deydi yara şu sözün adına? Gatnaşıklarını da daray opşuman. İlişkiler. Opşu. Yok, başka bir sözü var şu an. Yazma şunu sözün adı. Yazma şu sayeden. Lobby ana yazdılar aşağıda. Lobby. Lobby'niz güçlendirmeli vatandaşlar. Diaspora bolsa men pikirimce lobby güçlendirmek ansat siyaset. Men bunu Amerika'dakilerden sorap görelim üçün diyen. Talip bilen gürleşip gördük yani üstünde durmadık. Mesela New York Times, Washington Post röportaj verip bilýän var. Doğru belli bir miktarda pul tölersin ya da hiç olmasa bize aslında gazetine çıkma önemli değil. Bize Twitter'a çıksın. New York Times'ın, Washington Post'un Twitter'ına önemli için ben bunu diyen. Twitter'a çıkanda sevgili Türkiye görüyor. Türkiye'de bizi kızıklandırıyor. Mesela Türkiye'de aslında halkımız Türkiye'de bolan üçün işin ucunda olan var. Biz yani olar yalı siyaset alıp barmalı, özleri yalı. Onun yanında yine de neyle yine Talib'i yine de takip edenlerden bir meşhur biri var. Dünya çapında tanınan sözü geçen bir adam var. Talip on bilen diyalog geçip bilýär arkayın. Başka da bir neçe kişi var. Biz aslında elimizde güç var. Sadece
Häzir ipin bir ucunu tutup bilemizok. Bu arada vatandaşlara diyecek bolýarym şu, diaspora diýende vatandaşlar ya gorkup çekin oturacak bir zat değil. Bu bir neme vatandaş näil diýler? Türkmen halkynyň birligi. Birligi diýler. Ýene şonu ýalaýdyn. Yani sizin bir güýjüňiz bolýar. Mesela aýdal diaspora Türkiýede häzir türkmenlere viza berilenokmu? Bunu diaspora çözüp bilýär aslında. Bu dernek ýaly däldir. Dernekden biraz güýçlüdür bu. Diaspora teret baki tagam käbir düzgünler var vatandaşlar. Ayna meniň bir derdim ma bolun. Mysal üçin İstanbul valisi bilen duşşok diýip barýan bolun. Gelýär kan geçen dinläýin diýen oko bolar o. Sen olar bilen randewu almaly, ondan sen ýuridik litsa bolup barmaly, ýene şunýaly bir diasporaň bolmaly. Ondan olar baraňda duşşoňda ene men lişni men 2 gedek duşşuk geçirdim. Bira AK Partiýaň Kadıköy ilçe başkanlığı bilen duşşuk geçirdim. Suratlarymam goýdum TikTokda şowat. Farhat, men, Enejan 3 olup bardy goýjan o. Oson bak olar bilen oturup gürleşdim. Biram Deva Partisiýanyň Ataşehir ilçe başkanlygy bilen duşdum. 2 partiýa bilen duşup ýetişdim. Tak biziň partiýamyz gurulawam ýetişmedi ýöne. Şo taýdan sorolary men size aýdyp bereň. Ýokary bilimiňiz barmy? Haýsyňyz nirin gutordunuz? Onu soradylar. Lişni. Onsoň ýokary bilimli ýaşlaryň biz şoň üçin biziň aramyzda goşulmagy gerek. Yani baranyň wagtyň bir sely türkmeniň adından bir diasporada bir öňünü çekip biläjek bir ýokary bilimli olanlar hökmany gurup bolmaly. Gelin ýokary bilimler bize goşulun. Haýy hökümet arkada size ýetişkan o. Gelin bize goşulun. Ýa-da siz pul bermeseňiz ýüzüňize seredenok müňläp daşarut gutoranyňyz ýene daşaruda çykmaly bolýaňyz. Gelin bize goşulun. Ola bir. İkinjiden hem soran zady näçe tanak agdaňyz bar diýdi o. Şonu sorady. Agdaňyz näçe tanak? Biz ýaňy guruluk diýdik. Ofitsialny bir 50 goly agdamyz bardy. Ofitsialnymyz. Intak ne ofitsialnymyzam 13 esesi bolun bilýäňiz türkmeniň köpsi Turçada kimliksiz. Kimlik bolmasa, kimligiň bolmasa sistema kimlik nomeryň bolmasa salyp bolano. Şunýan şoň üçin biz ne ofitsialnymyz köpräk diýip men düşünürdim. Aslında biz 250-300'e yakın barsıydık ýöne. Bular men registrasiýa edilemok diýdim. Diýiçileme edilemok kimligi ýok. Daşy käbir kimligi barlarymyz hem goşulmady. Ho kimligi bar adyny aýdyp oturmaýyn. Käbir kimligi bolubam. Ay men goşulmaýyn diýip ýöne pastiýana dernege gelip biziň aramyzda bolup ay ýoluň başyda da o. Bir hil has çylşyrymly, has kynrakdy watandaşlar. Onuň olar da düşünýän. Ýöne netijede şu diasporaň sanyna bir seredýärler. Onuň san hökman gerek. Rastak arkada diýilýän adam biziň ýüzümizde oturýan bolsa, siz hem ýoňyň ýüzüne oturuň da gaýdyň bize goşulun. Halkyň ýanyna duruň. Biz diýänimiz bizem şu halkyň derdi. Onuň göreli diaspora bolup gerek bolsa tembol Amerikada kurulan diaspora hemme idaralara o taýlarda da barp bilerler. Ýurduň içinde bolup duran zatlary problema dörer, o çykar, bu çykar. Ýeri gelende güýçlü senatorlar bilen duşşor belki we şoňa meňdeş adamlar bilen we bir çağırışda diasporaň çağırışynda müňlerçe bolgan köçelerde bedenimiz bilen çykyp görkezip bilsek başarmajak galamyz ýok watandaşlar действительно. Ýöne indi biz beýdip bara neme azarak wagt aýyrmaly, hem şunu ýazada köpürak wagt aýyrmaly. Meň pikirimçe. Ve başarar diýmem umid edýän. Galip sen şo meseleň oňçuda bir tiýlendirsen, näme edip bilýän bolsaň şo. İnşallah. Men ne var aýdyp otyryň. Men ne şeýle bir daýo adam bar. Men de podpiskamda Instagramda öýdüm gürleşýän şol adam bilen ady George Galloway. Angliýada partiýanyň başlygy, özüm öňkü parlamentiň agdasy. Şol adamam Ýewropa tarapdan hem kömekdeşlik gerek bolsa, nesip bolsa inşallah kömek edýär. İnşallah ümid edýär. Çünki bu aýalym musulman öz aýaly. Şol aýaly. Özür jurnalistlerme şu dokumentlerimiz sakın mena bir yerde duracak adım ýok vatandaşlar. Angliýa barmalymy, eýlek barmalymy, beýlek barmalymy, süýazlar duş. Türkmenistanyň problemi güç var. Her kimde birinde tanıdık var, birinde ýene bir zat var, birinin baştan geçmişi var. Yani bulan bir güç.
toplasa hemmemiz. Ne diasporadan bir örnek vereyim ben size. 80'ci yılların sonu 90'cı yılların başlarında Nuri sen bilyendir. Atamırat senem belki. Türkiye'de bu Atatürk Havalanı'nda Ermeniler neçe 50'ye yakın adam öldürdü. Ermeni diasporasyonu idam cezasından kurtarıp Fransa'ya gitti. Son o vaktlar Türk diplomatlarını, elçiliklerini, zatlarını öldürüyetiler yurt dışında. Amerika'da her san Türk öldüren bir san Ermeni vardı. Şonu türmeden çıkardılar biliyorsunuz mu? Diasporanın gücü yani diyecek bolyanlar size. Şu terettana distriktin gowzady atlattın Ermeniler var hakikatdanam ağzı biri halkay. Yani diaspora tam şoň üçin güýçlü. Ýurdun içinde de Ermeniler var. 3 milyon halkı var. Her milletten, her halktan, her döwletden alyp biljek zadymyz var o. Distribution ağzı biri oşolar var. Beýdişip biz birinkiler ýaly YouTube'a çykyp, TikTok'a çykyp bolsa bäş, bolmasa 20 tana oturanoklar oşolar var. Birinkiler de var oşolar. Hakikatdan birinkiler de var o adyna magdaty melenok bolun. Görýänsiňizdirlay. Şu ýaňy Atamrat ýaman gowellak geçdiň oşo taýsyň var. Distribution şu Atamrat dogrusyny aýtsa Atamrat diýip diňlänoklar. Ýa Nuri ýa Baky diýip diňlänoklar. Onuň ne dogruda da aýtsa men hemmesinden bolladym şoň üçin. Maňa kän aýtdylar o. Agam şuň ýanyna görünmäý, agam muň ýanyna görünmäý diýip. Dogruda da aýjanyň ýanyna bolmasak, oňa plan ýetek bir näýlik güne gelersidik. Ýeri geldi şol adamlar hakly çykdylar var. Onuň oturup seredýän gaharma melýä bolup görüşmedi. Düýdüben bilen ok, gepem diňledip bilen ok, ol özüni hondan berçekkä, bu özüni hondan berçekkä. Rahat diýen bolun. Bizim adamçylyk ýalňyşan ýerimiz badyr. Aýdýaňyz da gelip ýüdümdi. Ýalňyşan ýerimiz bağışlan, ýalňyşap biler. Şol neme de aýtdy o, biz bu ýola ýaňy çykýasyony ýalňyşyp biler, bağışlan diýdik ýöne. Ýalňyşyp ýeteliň o maksadymyza ýeteliň la esasy. Ýalňyşyp ýeteliň bolun ýöne ýeteliň şoň olay. Bolmanam ýykylyp, çümüp, batyp, ýalňyşyp şey diýip öwrenmediler ha. Bolman näde öwrenjek o başga türlü. Böyle ýalňyşyny boyun almak mertlik bol, erdemli bol. Yani gaýtamşa boyun alman, gaçyp görmek namartlyk. Käýerleri çykyp tökmedi atdylar, gelerkek bolsaň gönü ýaýlymda diýip wyzyflara merdik, gelip bilmediler ha. Gelip bilmediler, men Atamradam kän adam aýtdy. Şoň üçin wara, eger hakikat bilen ýüzleşip bilmeýän bolsa, men ol adamlar wara, lider diýip pasaplap bilemok. Lider diýen adamyň Lüboy bir emir, lüboy sorawa jogaplaşyp, soraw jogaba girişip bilýän adam bolmaly. Nämäden gorkýan ki? Nämäden gorkoýun ki? Ýalňyşyp durma o. Ýalňyşyp durun ýerine ötünç sorar wara. Indi gaýtalamajak bolar ýerine wara. Näme sorar o? Biz menlik etjek bolsak häzirden. O egamyzy öňe sürjek bolsak, onu biz halkyň öňünde işimiz ýok onu. Onu gideliň özümiz bir husus kärhanamyz, firmamyz açalyň, şo taýda başlyk bolalyň. Alan iş ýerimize de meň diýenim bilen bolýalyň dänim oturalyň şo taýda. Halkyň öňüne düşdüňmi sen? Distributionna öz şahsy egoňy aýyrmaly. Men şoň üçin hem şowýalar da edýärler onu geçirmeli bolup käbirlerini borlaý diýip oturýan. Näme halkyň öňüne düşdüň her hil adam maçä. Seret Nuri, bu zatlara oturup pikirlenýän de menim kellämi nämetden pikirlenýän bu näde ýaly ýagdaýlar döredi. Sebäbi köküni izarlayan men. Köknirde o baldağına, yaprağına zededip duramak. Kökünü tapacak bollen. Türkmenistanyň öňkü prezidenti ýani Gurbanuly Berdimuhammedow o pök oynadı, nişana attı, velosiped sürdü, at çaptı, rap aýtdy, rally näme sürdü, aýyny nämeler etdi. O yegenleri dağıdı. O satan zadyny satdy, o islan ýerinde yegenleri o at eline zat gurup garaç eden etdilik. Ha. Şunun wezipesine men bolsam, ona aga sen kaç, senin yerinden de men geçdim diýip, şoň ýerine men geçdim diýmek menem edilýän. Menem edip bilýän. O maksada yetmek üçin näme etmeli? Instrument gerek. Demokrasiýa diýerke gerek, o gazow ключ bolsa gazow ключ gerek. Näme etmeli? Halk kıyın günde. Halkayı ağa kaldırmalı.
Halkın problematına alan kişi bolmaly. Ana şu iklimler edip oturanlar. Yüzleşip bilenler halk bilen ýöne. Halk tijemeli. Halk tijemeli, dawaý nemetmeli zat o. Bolmasız iş bolanda da o nemşetmeli. Yok ol Fransada, yok ol Şwetsiyada hiç oňal zat bolan yok. Korkmaň nemetme. Bolmasa oňal zat açanda adamın kualy karta goýlarda o sapalaga oturjak bolsaň. Ana onu diýmek nerden gelip çykýany? Eger halk bilen yüzleşip bilmeýän bolsa, özüni ýene ol asmandan asýan bolsa, biliberiň watandaşlar. Demokratiýanam ulanya siziň nemäňiz üçin halkyň problemasyna ulanya, onam ulanya, munam ulanya. Biz şuna çenli näme üçin şu efirlere gelip söýýärler, pikirlerini aýtýarlar, ýene de geçtik indi şu temany watandaşlar. Indi şu temany ýapdyk şoň üçin. Hani halk bilen gürleşip bilen ok diýiljegi ýokdur. Şu iň köpem mara aýna şu aktivistlerimiz, şu ekranlarda görüşip bilen aktivistlerimiz soraw jogaba girişendirler. Olar girişip bilen näler köpsi? Köpsi girişip bilen näler? Seret 3 ýyl şundan öň, 3 ýyl belki 3,5 ýyl ozal şu bir dowlatynyň uly zomunda hem çağırış etdik. Bir 20 adam, 25 adam bolsa hesama toparna ağzı birlik gowuzat. Hatta bir şu yerden misalym getirdi. Oğuzhan oğluna ok ýaýyň okuny berip bir sany döwsoň, 2 sany 3, 5, 6 bolan soň dövmek kıyınlaşıyor, gördün mü? Siz bir bolsaňyz, birikseňiz, siz dövüp bilmezler, kıyın döwerler. Şondan misal getirdiler soň. Näme daha bir fakirçe oglan, Musa Metafizik, Amerikalı. Şol Saparaga diýdi, ýaşyňyza hormatymyz bar diýdi, bir ýaşly adam diýdi. Gelseňiz, gepleşseňiz, bilmedik zatlarymyzy düşündürseňiz, maslahatlaşsak zat ömründe bir adama hapa söz aydan adam däl. Tanıyan olmalı sen Musa Metafizik'i. Tanıyan. Ertesi gün çıktı da Sapar Eklemov näme dedi? Ejeni çağır dedi. Ejen bilen gürleşip bolýarmy dedi. Ya. Hene? Olan zat aýtmadym diýip çykaýsyn men garşyma. Aýtmadym men şo gepi diýip. Ejeni çağır, ejen bilen gürleş diýdi. Soň nämesi onuň soň siýasatçy bolýar. Soraw jogapdan gaçjan bolsa, nämesi siýasatçy? Biz geleceğe nemeden nemislerin bir nemesi var. İki Dünya Savaşı'na da koşuldu nemisler. Yenildi. Yöne kazananam yine nemisler oldu biliyorsunuz Avrupa'da. Benim için diye de eden yanlışlarından doğruyu çıkarmanı başaran millet. Nemislerin bu taraf şu tarafı. Diberde bir zada edip geçecek. Bu yine de ben öz fikrim. Son kalanı siz özünüz edersiniz vatandaşa. Katı görmeseniz hem dişmare hem kesele mezat birden geldi çıkacak. Neme diyecek? Yani diaspora zaten gurrum ettik. Bu ekranda oturanlara değil de aşağıda oturup dinle oturanlara değişli. Seyredin vatandaşlar. Yani Taliban maytıda bir sana kıyacağızımıza bizim gelecek nememiz şu. Bizim neslimiz şu olan. Kömek zat idi, $20,000 zat idi. Yine de aşağıdan kömek edecek bolup bu zatlara koşulmayacak bolup oturanlar korkup zat edip nemetmeyin. Ay bula diasporada bul harcar. Seredin diaspora ayratın, talibin ediyen işi ayratındır. Onu aydayın. Bu men öz görüşüm. Yine korkup ay bula diasporada şu pulul olayan bolu aymasın deyip nemetmeyin. Sizin sadaka beren pulunuz, sizin sadakanıza gidiyor. Onu yani gözünüzü yumup arkayın edip bilyaniz o zadı. Yani sizin pulunuzu alıp da biz sizinkine geçtik, siz sadaka deyip verdiğiniz o bir çağacın geleceğini alıp biz öz kisemize koyup ya da bir uloncak ona ihtiyacımız yok hiçbirimizin. Ona maydayn yine de korku oturmayın bunları siyasete karıştı, bir zada karıştı deyip. O talibin alıp barayan işi o ayratın, o talibin öz şahsi işi. Yani bu ben içimden gelen 3 yıl aydayn katı görmek. Sonra yine bir göz yetirmeli zatlarımız var da vatandaşlar. Yine şu diktaturanı yıkmalı diyende hükman var, yakasından tutmalı, güpürtapır ağdarı vurmalı. Yok, vatandaşlar uzak yol. İň bärkisi ýaly hareketlerden başlasa bolýar. Bolsa da Avrupa devletlerinde. Türkmenistan bilen şu söwda şertnamasynda barmy bir ýurt? Mysal üçin Italiýa bir şertnama baglaşdy diýelim. Paxta nemesi boýunça. O Polşada Italiýanyň pasolstosy barmy? Öňüne çykyp näme alyp pazor diýip durar, halk gününü görüp bilmän. O näçe milyon halk türk diýer. Siz hem şol diktator hökümetden zat satdyny alýaňyz diýip näme öňünde miting geçirer bir-iki gün. Deru üns merkezine alýarlar. Näme boluşdy? Nämesi ýatyrýar.
diaspora bolup barsak daýyn soňa waka diasporadan hatan meter çekinýärler. Çünkü diasporanyň ýygyna da Başka ýaşyzläbem nime? başka yollar da var internette. Bärde aýdylmajak yollar var. Men prosto primer getirdim. Näçe bir ýollary var onuň. Mesela Avrupa tarafı var, o banktan pul oğurluğu var, banktan pul oğurluğu Amerika gol görüyor, onu yazatları, para karaklaman Amerika yaman gol görüyor. Atamra da doğru elek geçten şunu yani ildeşlerimize bildirmeliydi artık gep gurundan ya da ediyen işlemidi ildeşlerimize görkezip turtak mesela men doğru aytdy İtalya Polşarat zat davaty Türkmenistan'dan mal har İtalyanlarda görkezsek edilen videolarym diasporamyň şu halka görkezsek halk ýoş öz biziň tarapyda geçip uraya. O da teacher kynçylygym ýok, adam ýok, esasat diasporamyzy gurup öz gaznamyzy döredip özümize ýakyn boljak zatlar topardaşymyň diýilýär ildeşlerimiz diýilmeýär. Bähwitdeşlerimiz diýem olar we bele hereket edip öz halkymyzy gollap biler. Bu bir ikinci meselem şol maslahatlar artık käbir zatlary TikTok üzerinden ya käbir platformanyň üzerinden näle esas maslahatlary Zoom üzerinden edip biler. Meselem esas aktivistler bolup men goşulaýyn ya goşulmaýyn ol ya Nurany olsun o däl. Esas goşuljak adamlary soňam alynan kararlar aýdyp biler. Köýüň kararlar näle uýgulanjagyny belli bir sürece mesela men öz şahsy pikirim inteken TikTok'ta zatda görkezmeliyim kadan çünkü TikTok'ta görkezdiğim sürece halk bizi gollayanlar we gollamayan tarapyndanam bizim TikTok hasaplarymyz ýapylýar ya o gadnalarymyz ýapylýar o da etjek işlerimize päs gelýär. Yani öz pikirim aýdýar. Doğru aýdýan. Ýöne bir şey bir komanda bolman başarmaly netijede bir komanda bolmaly biz wara. Yani bedeniň biri aýagy bolmaly, biri eli bolmaly, biri kellesi bolmaly, ýöne şeýdik bir beden bolmaly başarmaly insan. Onun için biz vatandaşlara seslenmeli de. Bu arada şunu amaydık geçen gene de ben aslında vatandaşlara sesleniyorum. Halkın evladı zat diye bol. Neme? Söyledin o mehkeme geldi, mehkeme on etti ya da bu nemeti hükümetin işgärleri zat etti. Adını ya da kimliğini, haysy wezipesini açacak gel. Türkmenistan içinden käbir adamlar bilen gürleşende. Wezipede işlen. Diaspora gurun diye şolaram yalvarýar bar diye bizim öz içimizde de diye size diye golda berjegim bar diye goşuljagym bar sizin tarapyňyza geçmene biz razı diye biz dawno diye bu zatlardan nemet. O baştan uru o Kadıköy'de nemet diýordyň sadaka berip ýadyňda bolsa dernek açylşynda. Ine şu zatlar adamlar gurrun berýär bilýärmi Türkmenistan içinde diye biz şu wagtlar diye näle umutlandyk diye. Soň diye bir seretlik öz araňyzda dağıtınız. Hatta adamlar näme diýär? Men bärde seredim. Şu wagta çelle hiç bir ýaşumda etmedim ýöne ine Nuru Atamurat ikiňizden hem köp men o ýanky ýaşulary tanaýan da ýurtdaşyndaky Abbas Senýar bolup ýören ýaşulary hatta kim näçe pul teklif edilen näçelenmesin gerek bolsa ýüzüne de aýdan men boldy. Şolary hatta diye siz diye şolara kulak asma diye biz diye olur bilýäs diye kimliğin diye siz yaşlar bolup bir zat edin diye biz hem sizin arkanızdan çıkalım diye goldalım yurttaşında da ya finans tarafından bir zat etjek bolalım ya da yurdun içinde de şu derece gelin ki diye siz yurdun daşında nemedenizde halk sizin arkanıza çıkacak şekilde bolsun diye biz şu halkın içinde bolalım diye. Düşündünüz mü ya adam ince nämeler aýtdy ya ulu bir zat aýtdy otayda. Ve yurdun içinden bu adam aýtdy. Wezipede oturanlar aýdy. Ya olaram ýadadı, o bir maşgaladan ýadadı olaram. Se atkrit aýdy. Bize diýär prikaz gelýär, biz şonu etmeli bolýar. Mecbur biz sebä diýär. Sebä ertesi gün bizden sonra ýalady. Men pikirimçe wara, iň köp sapagy wara şu öz aramyzdaky gurulup soňam öz aramyzda dagan nemämiz iň köp ýene şu gurup daganlar tapagallym ka diýen şu ýalňyşlyklardan şoň üçin bu ýol wara nälik diýen çukurly, beýikli ýol düz bolany wa her wagt. Öwrenýäsmi kakdy ýani şeýdip birazjyk tejribe galanýat ýalňyşlarymyzdan we men pikirimçe birinji gedek bolmady, ikinji gedek bolar, ikinjide bolmady, üçünjide bolar. Ýöne hökmany suratda bir palta sap bolar aglyk bilen. Ýani mena şoňanan ýa. Bolmasa Lenin näçe ýyl sürgünde gezdi ine. Lenin näçe ýyl sürgünde gezdi. Şolan birinji sapar başaryp bilmedi, ikinji sapar, üçünjiden bir zatda başardy şol adama. Demek ki sam şeyler biznes edeňde birinji biznesiň bolanok, ikinjiň bolanok, üçünjiň ahyrdan bir zata bar ýa şu. Şu wagtky milyon milliarderden köpsi wagtynda bir işeden bolman, ikinji işeden bolman. O Ali Babaň nämen başlygynyň aýdan zady bar ha.
Näçe edek iş nemet ýaly hiçne paltasy daşy deyip durýar emmesine. Soňunno hatta diýär o McDonald's'tan bir ýer işe girjek bolýar ony alýana 20 adam diýär menem 20-nji bolyn diýär men şonda da girilmedim diýär. Yani gözüňize getirip görüň o şonu ýalaga adamlar şu wagt dünýäniň milliarder kompaniýaň başy bolup oturýarlar bar. Yani toýst näçe iş başvuru berip zat edip iş başarmadyklar ahir soň bir palta daş buron bidem şonu ýaly Gepin Türkmeniň tejribesi hem ýok. Siyasi tejribesi. Hakykatdan Türkmen halky siyasata goşmadylar. Aýt. Gepin şöyle diasporany haçan gurýas başlaýar. İnternetim açyp getiräkdir. Käbet gidip gelýär. Haçan gurýas gaznany haçan atýat we hepdeniň haýsy güni öz aramyzda ýygnanyňyzy geçirýär. Şo günler şu wagt belli goýsak we yani disiplin oýunça gitmelik ýaly. Yok, Nuri, şu adamların telegramları var olsa telegramda gruppa açay bu tayda da kan bir nemet oturmalı 105 adam var özüm düşündüm. Gruppa nemetip gruppada telegramla diýorjun neme diýsem. Bolýa. Açıp şu yerde gürleşerler. Ona gruppada gürleşersek mansuratda. Şu kalkınışan bar agentlik ediyor. İnternete gidip geliyor altın asırda. Hili. Ortalık karıştırıp gideyim de gidip oturup. Selam agentim ben. Nur, men näme hayran galýan? Bir minut. Men näme hayran galýan? Ýaňam aýtdym, Stary Gwardiýa, ýagny gel kemsitmeýin. Birinji basgançak, ikinji basgançak diýeli, ýokary basgançak, ýagny şu ýaşullar. O gizda oturmalyda näçe ýezek gepimiz gaçdy. Näçe ýezek uruşly dawaly zatly boldyk. Ine Ahmet bilen näçe uruşdum, beýlek aktivistler bilen. Ýene şuňal bir ara gelmeli bolsa, orta bir tema goýulan bolsa, şu geldiýilende ine häzir mysal üçin diriliş bilen hem kırma kekirdek. Şuňal bir mesele çykyp, şu ýerde dirilişem bardyr, o barjakmy desem, men barjak diýen. Ýöne, o ýaşullardan. Her näçe ýyldan ay bilen gün şöýdip bir-biriniň öňünden nemetip geçjendir. Ýöne ýaşullarda şoda ýok. Ýok şoda. Bir zoomda görüp bilmersiňiz. Şu ýerde soraň ýüze çykdy. Bular baxt üçin hereket etýärmi ýa-da taht üçin? Düşünen adam üçün jogap tapmak kıyın değil. Doğru. Bizde yaşlarda nähili uruşsagam, nähili gıygırışsagam, gel şuňal mesele bar diýende bardım diýip ılgap barýas biz. Düşünýär sebäp bir-birimize, olarda ýok şu düşünje. Atamrat, bizimkiler indi halk asnamyny bizde seretme bir zada diýende, ýaşul diýende ine geldik herjip saparykly, kim o hal Murat Soýunov, o Maksat Bayramış diye. Diňe şular mı kadip kirede? Ýok. Neme bar? Recep A diýen bar. Prokuratura ýokary wezipesinde işläp çykan. Näme diýersiz diýe bir topar edin. Men gele hiç bolmasa diýe. Başyňyzyň çykyşmadyğı ýerde menden diýe pikir soram, men öz pikirimi aýdarym diýe. Ýa-da ýene Mälik A bar. Akuratly adam. Bir ýalnyşymyz barmy? Ýalnyş däl de indi bir düşünüşmedik bir ýerimiz barmy? Sonra aýmaly şo bilýän urundan sonra maslahat alyp bilýäs. Bunda problema ýok. Ýöne ýanka Atamurat sen aýdyşyň gelmedimi? Ýalwaryp getirmeli niýetimiz hem ýok ýani. Zaten özleri gelýärler, halk karar bersin. Koy halk. Yani kimliğine seret biz ýere gelende emosiýa bilen hereket etdik, tankitler etdik de ýöne şunu diýmesin, şunu ýaly pikirem etmesinler. Biz olar düşman bellämiz ýok. Olaram biziň sötaki şu Türkmenistanyň watandaşy geljekde de salamada yer vardır, yolum açıktır her wagt. Kim bilen teýoşanam bolsak, genedenem bolsak, ýöne şol adamlar berip bilseler maslahat bersinler ýöne öňüzde ýatan töňe bolup päskel bermesinler daray. Berip bilseler mine halk üçin bersinler lay, onuň bizi üçin etmesin şonu. Halk üçin ine şunu ýarak geldi bir maslahat berýär. Onuň öz araňyzda maslahatlaşyp görüň diýip ýa-da ýynaklarymyza gatnaşyp maslahat berip bilerler ýöne. Biz onu düşman belläp o düşünje panyataňyza çağa panyata o meň pikirim. Şolay aýny bular barsa bizi gelbilmez, bular gelse bu barılmaz. Samsyk düşünje o zatlar. Şoň üçin diýende halk toplarsa şolar hem gelýärler. Gerek bolsa bar, halkdan güçli zat ýok. Gerek bolsa silo tasmaýy takajam diýär, şoňky ýaly edip getirýär halk şolar. Özleri gelýärler. Dört ayak bolup. Yeter ki
Halk karar versin ona. Halk zaten halk bilýärle kimin kimliğini. Halk hiç açan ýatdan çıkarmaya bir 50 yere yazıp koýýar diýip bir gep bar. Arhiw iň ulu arhiw halkdyr. Mene wara şu halk bilen wara ýalňyş manada razy. Şu ýalňyşda tamam şu watandaşlar siz bilen ýalňyş aýjak wara. Ýalňyşda gam siz bilen ýalňyşany mowdur çem o diktaturaň arkasynda goýrugmy asyp gorkup egilip bükülip göremden ýalňyşyp göreşek bolýar. Şu ýalňyşam bolsa näme bu ýol döreden olan öldürer. Mecbur dörede bu ýol tagam. Başka çıkargamam ýok. Öwrenmelem, tejribenem gazanmalym. Biram indi aktual işleň üstüne durmaly biz. Действительно aktual işleň üstüne durup köpräk şoňa wagt aýyrmaly. Biziň lobby faaliýetlerimiz güçlendirmeli. Absolutna şoň üstünde kän durmaly o watandaşlar. Realna Türkmenistan wara iň soň koruna durdar o. İnternet azatlygy bolsun, media azatlygy, söz azatlygy, adam hukuklary hemme tarapdan iň soňky ýerde dur bolyn. Hiç ýelekneme o. Gat görseňiz göräň o şu ýaşullar, opozitsionerler we özüni insan hukuklary goraýjy goranmalar diýenler gat görseňiz göräň o. Bir çyt ýaljak öňe akitdirip bilmändir şuna çenni. Ni tolko siz bizem günäkärdir bilirlikde onu. Asna onu bir şunça wagtlap agdy bir bolmanymyz üçin olondan bir zat kemçilik gözleýär, bolmandan gözleýär, geçirimli bolmadyk. Ay bir ýerde meni tankyd edipdir diýip derrew şonu bellige allyk bir-birimizi. Şey diýip bara netijede biz bir-birimiz kösäp otyr. Hakykatdan ham Şagirňa nurunu, menki al tankyd eden ýokdur nurunu mesele. Ana şu oturan oğlanlar bilen mara kän tankitler edişdik oturup bilýärsen. Egomuz aýralyň hop bolalay. Halka hyzmat şu halka hyzmat şu. Halka hyzmat şu. Iň köp ýadyr halka hyzmat diýip etdirkün Türkmenistana demokratik jemgyýeti emele getirip bara şu halkyň öňüne düşeňde de iň köp ýene-de tankitlanjaklar. Bizlerdir şonu bilip hereket edin. Ýene iň köp bizi tankit ederler. Şu Kurwan ulyň diktaturasynda da gepläp bilmedik adamlar dil açar görersiň. Öýden bara senden menden gezek geçirmän bara dil açar. Ýöne şu ýöne halka hyzmatam şu. Şu wagt geler bolyn. Bey blorial tool mekaniň da ho. Wagtyna Kurwan ulyň diktaturasynda da birazajyk bir gelip gollaýmalyňyz da diýdirer bara şu wagt. Diýdirer şolar ýaly. Ýöne halka hyzmatam şol iň köp öňe geçen adamyny gençleýärler da sag bolsun aýdýanam bolar bolyn ýöne bolmasam birazjyk balansam gerek. Ýöne şu kategoriýik bolmajak zat men aýdaýyn erteki meniň gözüňe tutýan Türkmenistanymyzda şu geplediň o, diýdiň o diýip öňe polisiýa baryp sen gapyň kakap neriň oýnap o biriniň şu polisiýa diýlen edara bar. Ni za što köşede saklap dokument sorsa da gulawundan çekmeli o şoň bara. Sen kim o sen watandaşy sen dokumentin sorar ýaly kim sen o kim? Ýurduň içindäki adam sen territoriýan sen sakla ho. Eskeriň bilen waýanyň bilen o köşedäki adam ay men nirden bileýin sen niýe gaçjakmy? Territoriýadan gaçyp girip berenmamy? Aşgabatda kam sen watandaşyň, Marda kam sen watandaşyň. Duduran bolup, pasport soran bolup, zadeden bolup sen kim o sen o? Ýurda özüň goro, ýurt başçysyň bolup oturan bolsaň. Ýurduň içinde gezip beren adam jenaýatdan gözlenmeýän bolsa, zatdan bir nemesi ýok bolsa, şüphelenmeýän bolsa, näme üçin saklap sen dokument soraýan o wapşeda? Ýewropada gezip beren 1,5 milyon, pardon 2,5 milyon ýolda saklap kimliň göreýin diýen o şular. Ýüzümden belli bolmasa men gallant däligimle, ýa polyak däligim, ýüzümden belli. Menden bir adam dokument soran o. Türkmenistana bolyn aýdy biljeň ýokdur, dokument soralmadyň ýokdur bara. Ýöne dokument, ýa-da gaýlar saklap dokumentin göreýin, dokumentin ýürege düşdiňde dokument diýip bara. O wajyp däl ýöne bir kiçiräk teklifim bar. Şu efir meselesini hem çözelim olma sebebi. Nuru her gün akşam 4-5 saat oturup efir açmak mecburiyeti yok ya da aç diýsek aç ya Nurda problema yok. Ýöne sonuçta bu adamam
yurttaşda. Yani bir wagt geçirmeli, dinlemeli, bir zat etmeli. Şoň üçin naprimер Talip açdy bugün. Ýeki öz oturdu da, şunu ýalda Talip bu nemesinde Talip açanda Talip'a barmaly ya da her gün bir açsın efiri ya da önemli vakalary hepde 2 geze yetmeli efir. Önemli vakalar hakkında mesela aydalı Talip öz efir açsa bu men pikirim ýene de siz düzeltip bilýäňiz ýalnyşym bolsa Talip efir açsa naprimер aydalı Talip hayır sevap için efir açan bolsa o aýratyn oňa men satyp bilemem. Efir açma aram bir dertleşmek üçin açylyp bilinler ýa-da bir ekstrem bir situasiýa bolsa şonu aýtmak üçin açylyp biriler ýöne şu wagtky gelen derejemizde näme üçin ip başlayan soralar berdi-ga. Köplen şu soralarlaryň başy näme üçin bilen başlatdy. Şu näme üçin bilen başlanan soralar berip oturup bara nemetjek adamdy ýok, no zatlar goýulyňlar. Şu bir temalar bar, lenji çykan temalar YouTube'da dolu görüse gelen barsyny görsün. Kim şu soraw beripdir, öň şu berilen sorawlar ýene men jogap bermäne, ujo men nime görýän özüme bara. Gitsin YouTube'dan altynçy jogaby. Kanaatlandyrmayan bolsa da o taýy dogry men diýjek bolýar. Nemetler nuru mesela aydaly hepde 2 gün sen açdın diýelim efir. Aydaly sırada pätmisa sen açdın. Näme gerek şol efir açmak mysal üçin? Ekstrem bir ýagdaý bolmasa, ýene bolmasa. Men şoňa aýdýanda bir täzelik, bir habar bolsa, ine şolar aýtmak üçin diýär we şonu alyp YouTube kanalyna goýsaň, ine Atamurad açdymy? Atamuradyn habar alyp mesela mihman bolalım ya da ine şunu ýagyrlaşar. Alşer açdy, gerçi Alşer gürlemene fırsat bermeýär-de ýene de. Ýok, deret bak deret. Dinle. Biz şunlar bizim efirlerimizin uzak bolmanyň manysy biz düşünürüş işleri we provokasiýon sorawlara jogap berjek bolup diskussiýalar geçirip daat edip biraz halkyň gorkusyny aýyryp adamlaryň kellesine ýyldyrym çaktyrny edildi-de. Ýöne inni geçjek bolan efirlerimizde günni bir saatga almaýar o. Bir saatda almaýar. Aýtjaklaryň aýdyp, diýjeklaryň diýip ýapyk görýän bolly onam ýükleýän neme ýa-da YouTube'dan edýän. TikTok'ta 5 minutluk 10 minutluk nemeler bilen duýduruş bildiriş hasabyna edýär. Toýst arada zat bolar ine purkollaşarsyň oturursyň ine ýanky biz geldik. Purkollaşyp çağa urun goýdan o näme purkollaşmana wagtymyz bar bakdylar. Ýa-da mysal üçin aýdanda onu daşynda disiplinli bolsak gowmy katýanda men özüm aýdýan ine gelip o şetenekler bar, gelip siz näme iş etdiňiz zaty aslında üstünde şo kän durýaňyz. Mene duramak bu işni. Alşer zat kän mesela Atamurad'ın hem demesini görmem nuru apşe spakoyly. Alşer kän ağız dalaşyna girýär, şonu ýalla bilen ara var ya diýe köçän jargonuna geçip gidýär-de. Durmaly. Furkolsuz geçmeli boldy. Demeli geçmeli. Gylyk gidýäňi da o birazjyk şonu saklan çünkü ýürüýte manipulasiýa. Häzir men wara ona aýtdym o şu hökümetiň nemesi bolup çyk. Ýürüýte gelip men niýetim sizi drazni edip sizi etdi ýa. Etdi. Bazar etmekeni etdiler oğlunlar geldi bolun sırada manipulasiýa. Şoňa gitmek gerek geldi. Ol ýürüýte geldi ol. Düşünüp oturýan men hemme dada. Gülýär 5 garmyň içi aýatynda ýar görüp oturýan. Geldim ýöne Näme derdiňiz bar? Näme. O zatlary öwrençiň. Ol ýürüýte maksatlaryny edýän adamlar. Düşünmäneden onu, vatandaşlar düşünüp edýärler onu. Düşündiňiz? Düşünmezlik bilen edýän gataly 1% badyr ýa ýokdur. Olam bolmaly, bolmanam näme? Ýok, gulak asmanda nemelerem barlay. Men mesele işini özüm bilýär-de. Şonu ýaly täzirleri ýok, o giren ok. Alşeriň efirine girýär mesela Alşeri ara zat diýip gürler Alşer. Alşer paşy gaýt edýär. Bolmasa özü bar, konkretni wagtynda şu Nurun derneğine pulum yatıran adam Alşeri aşağıdan adyny üsketip gelýärden Alşer paşy gaýt edip oýnaýar, aşağıdan ýazyp oturýar diýär. O ýa-da ýanda bir dost olan zat bolsa şoň bilen girýär efire onu gürledýär. Öne özüni meheme ýaly neme ýokmy kim o? Trend ýoluň atasy mesela Sefa köýde Sefa bakkalmy bir zatda işläp ýören adam o. Ine Nurcan edýär, maňa şu gündan bilen 2 sany çörek bir pakeden Marlboro getirip kapyň öňüne goýup git bolýam diýse bolýar agam diýip ýören adam aslında bilýärmi? Ýok hamama girdim, ona girdim. Ine oýallar ama özleri bir hili wezipeli adamlar ýaly görkezip ýörenler hem bar. Ulas bolda şo üçin.
Yo, olam trend yolun atatam aktivist men sana aýdyn. Olam aktivist. Olam aslında ýurdun düzelmegini isleýär ýöne. İçi gasıp käwat tersine rol oynan kişi bolýar, eýle oynan bolýar. Olam aktivist. Men oňuňy adiyenden aşgalarını gördüm de ýöne birazjyk tarapyny adamlar belletse gowlay. Eýle oýnap görenden. Şondan men dün kitaplar jeýip goýberdim onu. Baka, bir zat soracaktım senden. Habarın var mı yok mu? Bugünlerde iş alatabilen kan bir wagtymam bolan yok. Dogrusu YouTube'da Vatan Habarlar programmasyny görem yok men birazrak wagtdan bäri. Indi berjek soragym şunu ýaldyrak. Geçen aýyň 26-synda Bamra tamdam ýogalanmış. O da TikTok'tan emedil, soň Wikipedia'ya girip seyretdim, hakykatdan 26-sy diýip ýazyklydyr. Indi şu taýda bir şunu ýaly nemelerde de efir açsak oňatda bir ýogalan kim? Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Garagalpagystanyň halk artisti, 3 döwletiň. Bamra tamdam diýip çarjyly. Şol ýogaldyr, 40-njy ýyl 84 ýaşda ýogaldy pahyr o. Yakında Ruslarda Anastasiya Zawaretnik ýogaldy, rak keserden näme. Ine bir gün soňky magilasy näçe gün goýuldy, ana 2 gün soňkysy nähili çykarlyşy, nähili tabutda ýatyr, bar şoň ýaly. Habarlarında da aýdyp durdular. Resmi habarlarda da, televiziýa habarlarında da aýdyp durdular. Ses gitdimi? Gelýär. Titul derejesinde hasaplandı 2 döwletiň ýa 3 döwletiň halk artisti bolmak herkime başardynak. Emma şu barada Watan habarlarında aýtyldymy, aýtylmadymy? Habaryň ýokmy baka? Ben Watan habarlar wapşe görem oga. Mene yer gelende görýän bolyn ýok. Watan habarlar. Mene mara yarım seredýän görem ok hiç. Ben hiç görem ok. Severlem üçin bilýärsiň ömrümde bir gezek Watan habarlar görjek boldum. Ona kim bana bir zorlap uğratdy da gidet 30 sekundun içinde 15 gezek arkada eşlerle son ucu düşünemek da näme diýip arkada düşündüm yani. Son işte bak wapşe görem şoň üçin gatty görmeýin. Yo, o gün tutmasa görüp bolýan habarlar. O gün tutmasa açyp çykyp goýan ýaman gowat ýany. Hudulän ýaly ýatyp galýan. Başga hiç sat ýok onda. Evet. Anlayf diýen birine gördüm TikTok'ta ýaman meşhur ekan. Anlayf diýen bir Russiýada pankty zady. Yo, näme Nur mesela üstüne pırkalı çizadiçe uğrattım. Aslında biz şonyalı adamların durmuşunu, storyasını öğrenmeli bunu. Belarus'ta bir anlaşmayı? O kompüterden zaten o düşünen bolsa arşivlen yolları var. Girip öğrenip bolýar o zatları. Ediyas vaktinde nesip bolsa ediyas olar. Doğru. Yo, onu var ya Türkmenistan'da haberleri vatana çıkmaya çünkü vatan haberleri yeketek wezipesi ve borcu atalı oğlun propagandasını etmek ve şoňa değişli haberleri aýtmak. Galan haberler, galan adamlar, adamam däl ekeniň aýdýar, şonu ýaly bilinkiler. Yani Ene şu Çerendur diýwanyň ýogalanyny 4-5 ýyldan soň eşitip ýörün, dogrymy aýtsam. Aýtma, onam aýtma da, halk artistleriniň ölenine maýdan ok. Halk artist bolup ýörler ha. Yani hakikatdan hem dine olur gollamak için gerekli adamlar. Ölen wagty öllüňmi diýjek adam däl olur o. Yani öllüňmi diýjek bolmaz. Şoň uruna bir şu ölse bara men bir daha da göz ýetirdim. Şu Cemal Saparunkin aýdarlar, biram Gödel Şaolýankin aýdarlar ana. Şonu bilýän. Galanyňky ýol arkada şöhret diýip aýdyp boş güdüp ýören bir topar o efirime gelip oň tarapyny çalyp ýören şymaralara aňarda dursun. O bağışa sadanlara mölse o öllü diýip habar etjek adam däl. Sen näme pikir edýän? Cemal Saparow üçin matam güni ilan edermi diýip pikir edýän. Häzir o telewizora çykarsa matam güni ötmeli. Yarım gün bolsa da matam günü tutmaly bolýar. Galkynyş saňa ýöne ataka gidip duraýtyn. Kim çykarýar kara ýa öz çykýarmy näme bolýar saňa? Evet, şu men özüm bilelim bäri Türkmen telewizionyasynda ölüm habar kimleriň gaýtyldy. Näme Daşowuzly näme bardy? Sadullah Rozmetow. Şol aýdyldy. Şol aýdyldy. Birim näme aýdyldy? Ejesi bilen kakasy aýdyldy. O patlamada aýtdylar ýöne, patlamada da 5 günden soň çykyp aýtdy. Niyazowyň ölenini aýtdylar. Şu prezident ýogaldy diýip. Yo, näme aýtdylar? Atamurad o patlama boldy. 100 näçe saldat ölüp zadetde. Büzmeýiniň nemesimi?
Kimler ölen onu aýtdym ýa ýöne sana aýtdymy? Yo, sana aýtmadylar. Diňe wakada aýtdylar ýani. Kıynaşlı vaka diýip aýtdy, sana aýtdy, 5 kişi diýip aýtdy. 5 kişi olanlar üçin eger suluj dedeniňiz bolsa bilýändiriz, uçepkada zatda 5 saldat ölse o bir zat ziyaýa diýerlermi näme? Karoçy onuň üçin neme gitmeýär de matam günü zat tutmana gerek ýok ýalda. Uçepkada zatda ine şonu ýaly edip geçirdi onu. Ona 5 günden soň bir zat aýtdy. Bolmasa. Traor eden oklarda. Şonu ýaly etdi de 5 kişi diýip aýtdy. Diýme onu ölen adamlar şo Gurban Ulyň ata senesi Türkmenbaşy Sadyl Rozmetov 4-5 tane adam da şuna sen. Murat verdi Sopiyev diýip ýazýar bir Gıpçan hakim bar. Murat geldimi? Murat verdimi? Sopiyev onam aýdypmyşdylar. Ýazyp otyr Men eşitmedim ýöne mümkin. Ýadyma düşýär bir sanak ýarym sanak şol Wikipedia'da ýok bolan. Ýok, on niýetine meniň wekil wadar etraf häkimi Gurt geldi Murat diýip häkim mady häkim käýe boldy. Eýtüşe häkimdi, häkimlikde käde ýok boldy şol meniň bir klassdaşymam kaka şol geldi Murat we sonra diýip klassdaşymyz bardy. Şoňa on ýaly habarlar aýdylmady, ýani onkuy çykmady men bilýän. Aýdylanok, ýani häkim bol, ministr bol, aýdylanok diýip bilýän. Balyk Hajiýew aýtdylarmy? Bilemok, Balyk Hajiýew. Yok, lay watandaşlar ýa. Türkmensanda 2 tane 3 tane şol ýurt başçylary, ýani boldy şolara değişli bolsa gymmatlyk degeriň ba. Şolara değişli bolmasaň sen halk artisti bol, 2-3 döwlet bol. Facialar aydın oklara suallı tilalı näçe lewawy ana ay aladyň halkyň çeken diýan aydın ok tutuş bir etraf bir vilayet filalaryn aydyn oklar şu Silede 30 tane çağa ölüpdir diýem habar bar men mana gelen habarlaryň arasynda ýöne olam aýdylan ok takşto tarapyňyz belli watandaşlar nerede durjagyňyz bolay. Sizin gollaňyzda da gymmatyňyzyň bolmajak tarapynda durasyňyz gelýärmi ýa-da özüňiz filaman wagty nowаты gelmedimi? Özüňiz bir filan haýyn bolmany. Yani bize sizin üçin çykýas watandaşlar sizin gollaňyz bilen biz adam. Siz gollamasaňyz biz ertirkün diaspora açalyň. Ertiden aşama açanda oturalyň. Gurrun edeliň peýdasy ýok watandaşlar. Siz ýene tarapyňyz belli elmejek bolsaňyz. Mertlerçe bir tarafta durulmayacak bolsaňyz. Biz siz bilen adam ve siz bilen bir zat başaryp biler bolmasa. Nur kim, Atamurat kim, Talip kim yani. Birimiz Van'dan, birimiz Arnold bolamyz da peýdasy ýok şoňlay. Anno aýdylan halkada düşünse bole Nuru halkada düşünüvermeli sebäbi böldüler. Şu taxta yetmek üçin böldüler. Onu dinlemäň, meni dinleň. Ol agent. Yok, onu dinlemäň, meni dinleň. Ol agentdir diýip. Halkam öldürer. Diňe şüphe sallar da. Halkam düşünse öyle näme diýmer halkada. Dinläp otursaň hiç wagt özüninkini howa men şutaýda ýalňyşlyklaryny diýip boýuna alaýmaz. Asla boýuna almaz. Yok, menki dogry alan agent dinlemäň. Просто dişimi gysyp ýörün, bir prosmotr üçin de şuňal material goýsam prosmotr bolar diýip o Özbegistandaky oglan. Näme? Kim Cuma Sapar Dadabaýew. 2,5 ýyl üstüne goşdular. İnternetde ses çıkan üçün. Düýeje kanalynda goýan üçün. Karşı şäherinde oturýardy, Özbegistanyň karşı şäherinde bir normalnyrak uslowiýada. Alyp gitdiler Nowaý diýen şäherine. Boli stroge. Kıyın yere. Prosmotr bolsun diýip şu izlizine koydu durdu. Ana kahraman ýigidimiz türmeden ses ugura diýe. Kahraman ýigidimiz türmeden ses ugura diýe. Indi näme üçin goýanak? 2,5 ýyl üstüne berdiler. Administrativ zakonu bozan üçin, türmäniň kanunyny bozan üçin. 2,5 ýyl lişine oturmaly indi şol oglan. Bir düýejiniň prosmotry diýip kanaldan. Aýtsaň aýda bermeli. Az düýeje sen şuňa iş etdiň diýip, helike muňa hüküm berdi hökümet. Bul şonu ýerine ýetirýär. Onu dinlemäň. Ol agentdir. Hine? Onuň ýanlarym tapylýar. Olam ýöne halkyň ruhuny galkandyrjak bolubam diýse diýenler bolýan ýöne.
Ay o türmedäki uslowiýasyny Hasan Meter meňe pikirimçe bara Türkmenistan hökümeti birin türmede düşen siyasi aktivist olanlarymyň daşynda soragy toranyda çykarar ödemek mene şoň üçin Näme çykdy? Diňe öňe çykmaly we çaltyrak çykmaly şol olanlaryň hatyrasy üçin bara. Allah verdi çıktı. Allah verdi. Kim Allah verdi faýsy? Balkanda jurist vardı. Ol çıktı, ol edil bizim aktivistlerle diýaly çykyş edip daat edip ýörenem diýaly da ýurdun içinde birazjyk hereket etjek ýalak. Näme girdi zat ol onur berdi Halikowam çykarypdyrlar. Halikowam çykan o Korhanow mu näme ol galdy, soň Düşemow galdy, Mengelow galdy. Bayram näme wa go daş goýdy, boş gokan, onam çykaran oklar gerek. Yok, onam çykaran oklar. Şonuň da muny alalanda bir kendir etmişem yok. Aýtmasana şonuň ara bir ütköç bir etmişem ýok, şo görgüliň bir boş gokka da oşallaýna. Ahir. Ama bir ütköç Başmaly kene lewaplar öldürün diýip ýan baş ýatyp gürlän bar tabii. Oraz nemismi? Ol basmaly keler oň ýerine. Nämäni? Onu çıkarmadık kozalar. Bana de satavay bastılar mı kara onu? Basmadılar mı kara? Şartlık şimdi konstitüsyon aldığına näme deýnidi onu basmadılar ha? Basmadıklar, sanalyňla basılmadıkları. Basılmaly ona göre de daşynda geçip görünür sanalyň. Suudu boljak ulan zat ýa-da. Doğru. Serdarım, sen ölen günüň menem ölerin diýip 2006-da ölüp topakyl bul äli ýaşap ýör. O öler mi elit kallonasın? Elit geçti ondan. Az kovuna geçti. Serdar madar yüvertti öde elit geçti. Ya yurdun içindäki edenetliklerde we bir kanunçylyklarda geçip görenler basylan okwana maňa habar gelip otýar. Lewap belatyň haýat etrawyna bolan waka. Ya o nimedäki beherden etrawynyň awuryň başlygy. Ya şo beherden etrawyň milli hopsuzlyk müdürlüğüň başlygy. Şoň arkasyna baýyrlyk edip gör. Bu zatlary görüp dursa basylan o. Şoň urlu öldürülen göreş şol çağa çıkar ha. Süleyman Tursunbaýew. 12 monç ýaşynda çağa ola nerden ülsün ýeňip ýeňmejegini. Aýtmasana çağa şo daýno siyasat. Bir siyasatçy bolamsoň bilýärse häzir meni bir 40 ýaşyma gelip görün boksör bolan bolsam, karşymda kam ýegenden nemesi bolan bolsam, yeňilmeli zat diýse, do ýurt bolan elinde zat borla yeňilen kişi bolaýyn, häzir wagty däl ýerdim belki. Ýöne ol ýaly çağa ola. Sen siyasatyňa da onyňa da düşünen bar o. Ýeňen onu äkidip urup eşon şu çağazyny ýadyp urup bilýärler oň içinden. İç kanama bilen öldü şo bilýäňizmi? İç kanama. İç kanama diýýär. Ballisa barsa seretmendirler ama. Bunu türüne kravat içenýär diýip hataplanýar şo. Urulýar da adetçe içinde nemeler üzülýärdi. Jalka. Şatlyk efir geçdi. Kim Gülşat Oraz berdiýe diýdim näme? Diýişini sogurtdy, gany gitdi, şondan öldü diýip. Şatlyk şeýif haramlady. Şo haramlady da şoň ölenligini ýalňyş ýalan näme berýäňiz, näme etýäňiz diýip bir giden videolar çekip boldy. Şu Süleyman Tursunbaýewiň, seredin Süleyman Tursunbaýewiň ölmegini jenaýatçylykly öldürilmegini näme aklajak bolup ýalňyş işler edip gören haramlady anam reklama berişip şoňa hormat goýýaňyzda şo paçanyň gany siziň emeliňizde endi aýdyn. Şo paçanyň gany siziň emeliňizde o dünýede ýakasyny. Şo haramladan, şolary haramladalary hormat goýýan bolsaň, barýan bolsaň, näme dinimizde bara sebep olan yapan gibidir diýe. Sebep bolan eden ýalak. Sebep boldymy şo? Şo öldüren adamlaryň ýanyna durup şolaňa işini ýapyşdyrdy dämi? Boldy, seni şol adamyň gollaýanmy? Şu tarapyňyz gaty wajyp o watandaşlar men daýdan nirde durýanyňyz gaty wajyp. Birden oturan ýeriňizden o dünýede hasap bermeli bolaýma o.
Ay men edem o diýip bilmeýäňiz şonu. Çünki siz ýanyna durup bolladynız şol adamlara. Bular adı bilderler, o adı bilmedik yurdu içinde näçesi var. Niýe durýanyňyz? Biliň o watandaşlar zalim ýanyna durýanyzmy ýa zalimlaryň garşysynda durýanyzmy? Bir sözüňiz bilen hem şo zalimyň ýanyna durup bolýandyr men size aýdaýyn. Sana aýdy bermel çärede prezidentiň akranaty kakak gidip ölen çağajyklar diýjekmi bayram aldy. Çäräki dilende bir tane bomba tapylyp atylyp ölen bayram aly etrap dolan 5 tane çağa öldü olar aýtjakmy? Sana vermeli ýa-ni. Ay şu taýda da özüne hem iki akranasy öldü. Türkiýede awariýa düşüp. Türmede urulyp ýenjilenler aýtjakmy? Bergiden pro geçenden soňra ýene uzolduryp ýene ýatyrylanlar aýtjakmy? Otomobil pro berilen soňra ýene uzolduryp türmeden bir kanun ýagdaýda çykarylmaýanlar aýtjakmy? Olar diýir görkezin kampaniýasynda bergiden adamlar otyr. Siyasi tutsalar pikir üçin, düşünjesi üçin. Şolaryň hemmesiniň hem günäsi siziň eliňizde watandaşlar. Öýdem şolar türmäň içinde ahy arşa ýetýändir şolaryň men size aýdaýyn. Edýän ahyny alasy. Onuň mena durup biljek gal o hudaý bar. Mena durup 2017'de çerçeve. Tak ölenler ana mazar. Emesi bu kimeli? Boynuzun müdden olmuş o tarafın hakimi özü nasıl öldürdü? Mesela ben diri tutulacak yaş olan elde deyip özü nasıl öldürdü? O oldu 20 yıl bastılar. 23 yaşındaki oldu. 20 yıl bastılar şurada. Sebebi biliyor musun ne biçim? Karoçı azatlığa da çıkardılar şunu. Neme deyip. Karoçı adam oğluna pul veriyor. Pul veriyor yurt dışına çık diye İstanbul'daki Türkmenlere diye finansiyetleri ayaklandır diye. Bolondur diye adayımız diye. Bunca çekenimiz diye. Oğulda bir yolda tarpa paket ediyorlar mı? Yolda tutuyorlar oğlu bu arada. Azatlığa çıkardı o 5 milyon deyip çıkarıyorlar. Aslında 23 milyon dolar pul oluyor. O tane 8 milyonu indiraganda diye polisler tutarlar. MKM artık. Ama anlarsan hakime maydiya karoçuma diye dir tutulacak gel diye sebebi diye bulan elde dir düşenler ölürü gov diye de öz ras yaşadı. Şu bir bağda bilyam olsa çerçöde vağzalın yanında ças yandı. Farab şäheriniň hakimi bolýar. Farab bu şu tarapları karoçı. Vağzalın yanında ças yandı. O çasam aslında şu taýdak siledi şu vağzalın yanındaki yanan ças var ya şonda hem ofisier basılandır şonda. Ya bir ikisi galadır. Sebebi şu hakim bilen işbirliği içinde şu demeli ofisierler bilen çasam özleri yaktırıyorlar saldatları da şonu edip ayaklama planları vardı. Son ofisierler hep gitti yine şonu alıp. Yine on yalı kem bankalar var yurdu içinde. Proste internet yok, havarlaşma nemeleri yok da halkın havarı yok. Ay mena şu metotlaryň içinde iň dogry metot diýip hasaplaýanym halka ýetirilip durulmaly, halk bilen iş çalışmaly we daşary ýurtlarda diasporaňyz bilen lobby faaliýetlerimizi güýçlendirip kanun boýunça görüşjek bolsak kanun esasynda da şulary edip oturulan edeletçilikleri Türkmenistanyň içinden faktlary bilen alyp öňüne goýmalyny ha watandaşlar diýip biz halka yetirip durmaly. Ve yurdun içinden fakt tapmaly yani bize maglumat tawar berebilecek derecede. Ay iş edip başlamak. Var onu berden del onu aýraty gürleşez galkyş var bir iki saat yollar var. Başka nemeler hem var. Ya da çattı neme ders. Yaman ansat yolu var. Hiç kim pikir etmedik yolu var özem. 4 ol geliyor saat ertir işe gitmeli. Mene çıkken efirden. Ol ya. Sağlığınız köp sağ olun. Yetip gitmen görüşüp duralım. Sağ olun vatandaşlar. Sağ ol minnettar gelin. Sağ olasın. Benim efir yapsam diýen oglanlar vatandaşlar. Baki sen otur ver. Kali bir çıkalı sen otur ver. El çıkacaktın. Sen otur ben sana moderatörlük berýän dowam et dostum. Men fakir gece gündüz hizmetde işgär bolasa kerpiç taşasy diýär. Boş görüňdiňe mesele çözýäniň ýok dogrymy diýär.
Şöyle boş rolumuz ne tip olsa dolu neme yeter say. Boş diýäňi da 30 ýyllap elindäki hadynasy bilen halka hiç zat edilmedikleri aýdyp onu. 30 ýyllap halky şunu getirenler ödem elinde Merkezi Bank var. Türkmeniň milli hadynasy var. Yerasty baýyklarymyz var. Galkırış. Boş versene Nur, olay boş ver. Ne şuna okuma aşağıda. Neme yazımı boş ver. Dinleme seni özleri ya. İki söz lay meňe söýleýär. Galkırış. İnternetten arama göz tapma nemen var mı? Arama bulma. Boş wagtlaryň var mı? Bir zatym. Bar. Bar. Boldy Nur. Yaman kendi informasiýa berende. Özem var ya, priyamo Galkınışy eskiden gelir. Biziň nemedäki TikTok'ta grupamyzda da alsana berik. Gruppa geçsene bu galkınış. Biziň bir oğlanlar oturup dememiz var. Şoňa bir gelsene. Otay men sen şu wagt Yo TikTok'ta da nemeden gürleşersin WhatsApp'tan zaten ertesi. Yo oňa geçirerse ýöne paka şoňa bir al ýa toň telefon numarda alşar ýaly. He. Boldy. Soňam çıkyberse iýleşlenmez şonu ilki TikTok grupamyza soň beýlek eýlek gruppa alybereli. Yo. Öz oğlundan çıkış ediyor. Hatta mende videosam barla şonun var ha, videosunu paylaşıptım öýde. Başka da bir iki kişiye verdim onu men informasiýa şeklinde ulansın diýip. Gönlümdäki ýaly ulanyp bilmediler de. Jalka. Bolly. Borana ulunlar, vatandaşlar, azamçyk aýtjaklaryň barmy? Yok, gönümdäki ýaly boldy. Bugün. Ýalrak gelmi kakdy, ýani mene dogry aýtsam, o manipulasiýa edip gep düşündirjek bolup oturma. Goý halkymyzam bunu ýaly uzaga aýtmaz, indi kefirlerem de ýöne inni iş edip başlasak 15 mund, 20 mund, 10 mund şol edilýän işler bolan wakalar tagam TikTok'a video goýup witkaja düşündirýän, aňardan bolýar maňa ýazylan hatlara. YouTube, TikTok, Instagram. Boldy. Ýanky ýaly boş diýile diýenleri watandaşlar indi sizler düşündirýän, hany bizler düşündirip ýadadyk dogrymy. Gerek bolsa onuň belki 2 aýda bir tapar, 3 aýda bir tapar eders bolmaz. Juda gerek diýse, hany haksim düşündirip bilemmäý diýseňiz, bir gün aýdar şunu 2 günden efir atjak, gelin bir ýerde soraňyz wagta soraňyza jogap berjekdir diýip şunu alyp patradyp çykar. Bolmasa. Mehmemäge çyksar diýem al. Hemen kim tutmadı? Yok, bu efire gelip gürleyenlere aylık çıkartmalıyla olur da aylık verýärler. Goý olurum az kalsın neydi o? Aylık verýärler. Olurum balağını sıyırsın diýen Nuri. Конечно, balağını çıkartın da TikTok'ta pek ayaş etsin diýersinler de o. Näme ony? Anfatça eklenç şulara garşy görüşýän diýip aylyk alýan almasynlar da o. Pul berýär diýse näme etýän diýer da. Hani olaryň efirine giri bilen gowunny. Näme üçin bereýin diýerde. Bolly şoň üçin aç goýarlar, goý olaram gitsinler de bir guruluşda da işläp galansınlar bar. Ankadekden jetmesinler. Bolýa. Mehmeleri iş görecek därler ya, o goý malyňla goý. Geçen Halliş baryňyzy soňuna ýetýär diýe halliş ağlamandan diýsin de. Ağlamandan diýsin. Ol kim aýol? Floki. Orla hani goýulun biri. Öňem biri aýdypdy, meni sorapdyr da biri. Soň aýdypdyr, 50 kilolyk jygyz bir zat diýipdir, boyu 1.60 zat diýipdir. Soň gören adam aýtdy, sen diýe garaşanym ýaly adam da lekeniň zat. Karuç hallişin ýanyna ýörep gitsem şemalda ýykylja oğlan da şol ýaly. Bolýar. Awa. Yani bizim derdimiz ne var? Umum halk meselesinde edilmeli işler ve şonu birinci yere koymalı. Halkın içinden tapağı yok.
Yani bunun ýaly nemelerem tanamalysyňyz urgan ýana. Hemme kişem düşün ya. Ýöne kimsi gepler bilen okda. Olam näme onuň wybary. Hekim özüniň wybaryna görä netijesini alar. Orunna oğlanlar vatandaşlar. Mene Nuri şonu aýdaýyna, näme bolsa bolsun da halka polny şo neme aktivistlaryň arkasında. Menem şeýle pikir edýänler bolmanam, bolmanam 20-50 adam karşı tarapda da bolmalylar ha. Orada. Neyse Nuri ben çıktım ben garajda oturuyorum da. Daha gitti gel. Öydek urya bizi olmasa. Bizimki yalda bizimki kickbox yok ama. Ona göre. Davay. Davay. Sağ olun. Eyvallah. Ay halk aktivistlerin yanında bolman var ha. Biz aktivist diýäsler, soňra diaspora bolup da dedik ders bolunýar opşy. Biziň aýdýan zatlarymyz yalan zatlar değil ki yani durmaly zatlar değil ki. Doğrudan aýdyp oturan zatlar bizim güýjümizem şu hakykatda bolmanam. Bizi edýänem Mawtumul eden zat näme bilýän vatandaşlar? Mawtumul eden zat Mawtumulyň aýdýan hakykatlary. Ol hakykatlaryň Burhan Kerimden alýar. Burhan Kerim ýorumlaýar aslynda tersten Mawtumuly. Burhan Kerim'i goşka uğraya diyen yazat biraz. Goşku bile düşündürüyor diyen yazat. Yani senin elinde hakikat olsun o istese var ha. Kur'an-ı Kerim'in tesvirini yazık giden adam da Mawtumulu. Hani işte son tesvirini yazan Mawtumulu oluyor. Yani bizi edecek adam hakikat olur var ha. Hakikati yoyman, hakikati gizlemen, halk için görüş. Kış gelsin, yaz gelsin, soğuk gelsin, şemal gelsin, ütgömen, gorak bilmek, ol her wagt anhat däl işte içinde. Ben şonu aýdýar, bermejek zatny arzu ettirmez diýe. Owa. Ona bir de adam ýalňyş biler, ýa-ni ýalňyşmajak bolalım. Hudaýa şükür pozisiýamyz gorajak bolýar, elimizden gelen etdik şunu çenni. Yani içimizden çıkıp namartlanlar bolly, yani ziyany yok, olan bolmaly. Bu yol, söwüş, görüş bir näme. Tarihte de bolupdyr. Gully hanlar, Eýil hanlar tarihte de bolupdyr. Häzirem bolaýmaly ol. Gitjek ýeriň ýok. Nemäni görüň berýär, Mawtumulyň goşgusyny kadalar para üçin diýdi çöke başlady diýär. Yani sen 200 ýyl öňkü goşga oşalaw. 200 ýyl öňem ba. Onuň şu adam ba. Bolmaly şu. Geljekde de bolar. Yani geljekki Türkmenistanyňda da bolar para üçin egiljekler tapylar. Ýöne şolary biz halk bolup öňüne geçmeli nesip bolsa. Ýöne men bir zady bilýän şu wagtky ýaly insan korunlarda bolmaz. İnsan korunlarda bolmaz. Öňüräklerde bolar. Hükmani surat. Birinji bolmasam Yanlış mı? 180 yurdun içinde indekste sadece internette 179. öýdýän Kuzey Kore'den öňde. Kalan da Kuzey Kore'den miydi yani? O Kuzey Severni Kore'de bizden öňe geçip urut käwirdatlardy. Bir internette şondan öňde bar ýa. Onuň sen pikir edip oturup vatandaşlar şular ýalyk derejeden ýurdu gallyryp häzir bir 80'e 90'a getirip bilsek näme armanymyz bar? Etip bolsa 20'e 10'a da getirsin. Ýöne ol bize bagly. Halka bagly ol. İnşallah. Aralarda bir yere gurlaşıp durdum işte Türkmenistan'dan şolaydı. Yahu diye bu hükümet bana da bize da verse de bolýar da şu ingaddan şu aeroportda açıp barsaramata diye halk bahir Türkiye gidip bir işläpdi. Her 6 aýdyr maşgalasyny bile görmäýän rady diye. Gırgızlaryň derejesine gelsek rady diýip ýazan. Ay maksadymyz beýikden tutulýanlaý watandaşlar. Şu beýikden tutulýanlaý şu beýikden tut diýe bärakdan gaýdanda da häzir biz maksadymyz Gırgızlan kawoýsak biz Gırgızlan kiň bärägine de ýetmeýär. Maksadymyz beýikden tutulýan. Belki şonu dogry bolar. Beýikden tutulýan bäräginden gaýtsagam biz
Diýene. Ne olunur? Efir yapayın soň YouTube goýan bolýan. Populär dinlemek diýenler we onuň işte aktörler var. İki ağız sözüm var şu tayda Yakuba. Yakup sen goğolun bolmalysan bilýärmi? Aňyrda muňal ağzyň hapa däldi sen. Ağzyň bozma. Yakup özüňe gel. Aslında goğolun sen. Yani yoklay olu manipülasyon goýulyň diýse. Yok manipülasyon däl o neme o? O hiç kim neme tarapdan da prosto. Tanıyan mı sen onu? Ey uzaktan diyen ýaly. Ýöne goğulun öze. Doğrudur. Güzel olay. Käbirleri seret ine menem badyr menem okusunlar diýip aşakdan ýürütdi. Şolar ýaly kommentariýalar ýazýarlar. Sen şonu okudun. Yok olar ýaly nemede o seriozno o on kellesinde o aňyrdaky neme kelle ýok onda. Düşünjesinde. Onu biraz gittiğinde var ha. Peydalı siyasi diskussiyalar, gurumlar dinletinde anın düşüncesini öyle östüraysın. Doğru olunur vatandaşlar meni efir yapacak. Tamam anca gelin. Bir alt varlar diye o iyileştir, işe gitmeli köpsünü işten mal kalıyor. Onda böyle sağman yapıp durun. Özünde olsun. Sağlıkta görüşelim. Allah'a emanet. Allah'a can. Niye de geçseniz sağ edin. Sağman maşkalarına da boğuşun. Allah'a can. Yurdum budum. Ağzı birlik bilen düğe dölün inşallah. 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 Baba, yaşı. Sağlıkta görüşelim.